Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Murat Rahimov. Bugün 2026 ýylyň 22 apreli Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Namaňa käbir dinleyijilerimiz ýazypdyrda tanyş bilişlemem maçynny Talip Abbasow inni çykyş etmeň betejek diýip çykyş etdi diýerler. Allamra da näil garaýan şoňa begenýärmi gynanýarmy näil pikirin var şu arada diýdiler. Menim dinläp gördüm hakykatdanam. Na 3 gün mundan ol 19 aprelde çykyş edipdir Talip şolar ýaly beýan etdilen. Ana şondan bir bölük eşitdireýin, soňra gurrun dowam etdireriz. Men şunu özüm için bir karar aldım. Aktivistlik işimi dolu goýan, şunun beýlek, hiç gelek politika, siyasata goşuljak gel. Gaýral edin maňa da Telegramdan da atdan hiç yerden ýazmaň wize çekip ber diýip ne boldy men hiç daha da goşuljak gel. Belki başka videolar çekerim. Olam keyfime göre berde hüwäsim bolsa. Onun belli bir sebäpleri var. Esas sebäbi maral doganmadan Dubaydan alyp gidilmegi. Arda men video çekdim. Maral doganmada kömek edeliň diýip. Dorymaýsam, ýene öz aramyzda pul jemledik. Pul guraçak bolup, onuň öňüne ýapdylar. Herhili dürli ýollar bilen ýaman elbet kynlaşdyrdylar. Halkdan garaşlan kömek gelmedi. Gynandy vatandaşlar. Türkmenistan häkimetiniň dama artdygyny görüp, aýallar bilen çagalar bilen görüşýäni görüp, hiç hili biz prinsipni bir hökümet de vatandaşlar, prinsipi kanuny ýok. İn berkisi dünýäde belli bir mafia klanlary var. Şo mafia klanlarynyň öz bir kanunlary var. Çagalar, aýallara degen oklar ýöne görýäsvelin döwlet diýen, ýani bir hökümet aýallar, çagalar hiç tatsyjy görenok, öz maksadyny ýetmek üçin gerek bolsa aýalam, çagalarym ezip geçmäge taýýardyr. Men bu ýazatlar taýýar däl vatandaşlar, men wyjdanym el berenok. Maral asliýetini de men efire çağırıp, gel maral efire gel zat diýip hiç için çağırmadım. Maralyň özü gelýärdi. Onuň jany alyp gelýärdi. Tebe adalatsyzlyk bilen ýüzbeýiz galy Türkmenistanyň. Onu da düşünýän. Näme diýin başga? Allah kömek etsin. Ondan da şerik. Maral bilen meni şantaj etdiler. Erde onu etmeseň maralar gider, onu etmeseň maral gider diýip. Bularyň esasy maksady maral däl, bularyň esasy maksady meni düzürmek. Ýöne maksatlaryny ýetdiler. Şu taýda Talip ýanky ýerde tezeniň soňuny bolan maksady ýagny bir rejimiň, diktator rejimiň hem şoň itleriniň maksady maralläle men sesimi temetdirmek diýär-de, men çykyşlamy togtotdurmak diýär. Men durulmak diýär, ana maksatlaryna da ýetdi diýär-de. Ýani şu taýda bir hili açyk bolmagan galya maksatlaryna nädip ýetipdirler. Ýagny şol maraly deport edipdirler. Maral Anaýewa diýip bir aýal maşgala biziň bir watandaşymyz soňky wagtlar ine soňky bir ýyl bolandyr. Men özüm bilişime görä, belki köp bolan bolmagy mümkin. Şol Nuru Anaýew bilen Talibiň ýanyna oturup şolaň çykyşlaryna goşulýar-da. Umuman şu halkın kıyınçılıkları bilen bağlanışık meseleler goýulanyny TikTok'da ýesanam şolaň ýany bilen çykyş edýär. Şu marally biri. Oň familiýasy Maral Anaýewa. Ana şonu şu Talibiň edil çykyşynyň öňýany aýyň 10 aprelde deport edipdirler. O arada da Türkmenlik saýtam berdi, şu arada maglumat tasdiklap Türkmenlik saýtynyň çeşmeleri var Türkmenistanyň içinde. Ondan daşary Maralyň öýde gidip barýakada aktivistlerden bir kantyna jaň edip ýetişipdir. Meni uradýarlar, meni samolyota mindirip durlar. Dubayda gedip ýördi Maral. Türkiýede däl, Dubayda gedip ýördi. Dubayda näme şabat bolany bilenmek, şu taýdaky maglumatda da ilki Eýrana baranlygy aýdylýar, Türkmenistanyň gaýdyp, soň Eýrandan hem Dubaýa barypdyr. Oň sebäbim Türkmenistanyň buny wara öňkü ýan ýollaşy äri gaty erwet urup ýenjip, buňa gaty erwet adar beripdir. Äriniň, odalyky äriniň aýally onlarym gaty erwet adar beripdirler. Onuň bu barada bu öýdem aýtdy, aktivistlere da ýa-da çykyşlaryna da men baradyrak eşitdim äriniň özüne adar berenligi hakynda. Ne şoň ady familiýasy ma äriniň kimdigi hakynda. Maralyň öýdi 30 ýaşynda.
şoň ärem ozal kär Ferhat Oradow diýilýär. Walla ýöne kaýbyr adam däl ol. Ahal welaýatynyň polisiýa müdürlüginiň ara gatnaşyklary boýunça injeneri diýär-de. Şo telekommunikasiýa ara gatnaşygy boýunça müdiri bolmaly, bir ýokary wezipe bol. Tutuş welaýat boýunça polisiýa müdürlüginiň ara gatnaşyk boýunça telekommunikasiýa ara gatnaşygy boýunça müdiri bolsa, walla gaty uly wezipe. Bu şolun tek durmuşda bir durmuş çıkandan soň ýanky şolun bile ýaşaşyp ýörkä, alar berip başlapdyr. Ondan soň bir aýrylşýar näme diýen bu adyna da öz firmasy bar eken. Maralan naýban. Telekeçilik bilen birazjyk meşgullanýan eken, bolýan şoň telekeçiligini elinden aljak bolup şoň biznesini ýanky elinden aljak bolup kän adar beripdir. Bu ýanky aýallygonlara mine şoň ýanky Ferhat Oradowyň aýallygonlara ödem ýençýän eken, çağalaryny murýan eken soň hemme suwtnamalary bilen beý suwda ýututýar, prokuratura ýututýar, polisiýa ýututýar, soň prokuratura soň suwda ýututýar. Bu ýututmadyk ýeri galmandyr. Hemme suwtnamalarym elimde bar diýär-de. Şoň meni uronlygy, şoň aýallygonlaryňa meni urup ýenjenlikleri hakynda, hatda buňa bara bir hili özüne bildirmän narkotiki, bir hili himiki, psihologaňa, teň psihikaňa täsir edýän maddalaryň beripdirler da. Şoň arada da meň elimde suwtnama bar diýär-de, bilen moknaýa suwtnama toplapdyr. Ýöne şoň arzularynyň hiç birine hiç bir organ, hiç il başgaldyrmandyr. Oňa sebäp düşünükli zaten ýankaýdyşym ýaly bu äri ýönemeýän adam däl. Ahal welaýaty boýunça polisiýa müdürlüginiň şoň ýaly ýokary wezipesine eýleýän bir adam bolsa, oň toguny tok diýmeýärler. Düşünükli Türkmenistanda şu gün iki tane klan, iki tane gatlak emele geldiler. Ýagny ediciler gatnagy, ýagny wezipeler gatnagy, biram garamaýaklar gatnagy. Wezipesi bolmady, adaty garamaýak. Sen garamaýak bolup bir wezipeli adama garşy sen suwda ýututsaň, bir organlara ýututsaň, sen işiň hiç açan geçmeýär. Aýdaýyn, 99% geçen opdiýden menki ýalňyş bolmaz. Ödem şol ýanky wezipeler diýilýänler. Günäkaram bolsa, günä suwt edilip bilinýänem bolsa, sen haýsy organa baray, sen arkaňda şolardan ýokarak, şolar bilen deňeşerek bir arkaň bolmasa, sen işiňe teredilen o adamlar. Tak men onu wara adamdan öz hatlarynyň ýüllenmelerini men görkezärin häzir şu gepleşiň dowamyny. Şu görgülem şon ýaly bolanja ärinden aýrylşandan soň aýrylşmak entek urulyp ýenjilik börkä arz edýär oňa baryp hiç il arzyna teredilen bolan näme etmeli bolýar? O taýda ýaşar ýaly bolan bu heme şol Ferhat Oradowyň görkezýän nimeleri ejirler sebäpli hem bu aýallygonlarynyň görkezýän ejirler sebäpli Türkmenistanda ýaşar ýaly bolan bu görgülüşiň. Şoň üçin hem çykyk gaýdýar. Çykyk gaýdan soň şol aktivistlerin çykyşlaryna goşulyp, şo taýda bar zatlar aýdýar, ýok zadaýdan ama hem öz başyndan geçiren zatlaryny aýdýar, hem öz bilýän zatlaryny aýdýar. Sebäp eğer şon ýaly organ işgär bolup durka ýokary wezipeli başga da şo organ işgärlerini edýän zat passapyjyryklarynyň hem köp içine girip bara şo zatlary gören aýal bu. Şo zatlary gören aýal köp da şaýat bolan aýal, öz bilýän zatlaryny aýdýar, tohlawaýdan o. Ondan indi bu taýda talip aýdýar-da şo maňa diýär şol neme bilen baglanşykly basyş görkezler diýär-da. Bir tarapdan talip özüni günäkär hasaplaýanam ýaly görünýär, ýagny meni şantaj etdiler diýär. Aňardan organ işgärleri sen çykyşyňy bethetmeden sen sebäpli maral gidýär, biz maral äkiders diýerler diýdiler diýip basyş görkezýärler. Görýän basyş görkezdirler. Görýän bu haram rejim mara şun ýaly karam oýun oýnaýar-da. Sen wara bir nirde bir ejirýäňe neme diýär-da. Görýän şu şeýle dostlaşan soňlar Maral bilen Abbas Talip bile çykyş edip ýören soňlar bular wara näýlem bolsa bir ara gatnaşyk haklap ýören adamlar da. Bular näme diýär? Alyp bara Talip Abbasyň garyndaşlaryna da beren nokta inni şuň bilen gatnaşyk haklap bermiň bolýar. Birini şunu türmäge batar. Sen çykyşyňy bethetmese biz şuňa jeza berersip, bu duýgusyny oýnap gurýarlar. Onda da talip durunu, bin soňunda da şey deport boldy, inni şu taýdym bilenmegni şu talibiň men içki duýgusyna girip göremmek, talip şu meselede
bir hili özünen belli bir derecede günäli duýany ýaldyrak görýän ödem içinde ýaňdyt ya da men ýüregim bolanok şunu ýalda diýär-de görgüli. Şoň üçin wara men talip ýalňyş etdi diýiljek däl-de. Ýalňyş etdi diýiljek däl adamlar. Sebäbi her hil şahsy ýagdaý bolup bilýär. Şoň üçin sizem mara talibiň ýagdaýyny düşünmän bir neme diýip oturmaň da ay götledi, bagyşlan bolýan naray. Ay orta ýolda ejirledi, ay eýle boldy, beýle boldy. Şonu diýmeden ozal ödüňiz talibiň ýerine ödüňizi goýup görüň. Talibiň ýerine ödüňizi goýup görüň-de şunu ýaly talip adamdan soňky 2 ýyl ýar çykyş edip gelýär-de. Şonky ýaly edip çykyş edip görüň. Halkyň derdini gowlap şu aňyrdan ýurdun içinden gelýän ýetirilýän habarlar bilen çykyş edip bara üstüne de sawolsynyň ýerine aglaba aktivistler alýan zady näme? Aglaba alýan zady almaty. Siz watan döňüňi, siz haýynlar, siz haramzadalar, halk düşmanlary, siz ay watanny satanlar, siz şoda aglaba 99% ýagdaýda diýen ýaly. Iki ýaka adamlar ba elbetde gollaýanlar, ýa hesin çykarman diňleýänler bar. Sol şeýdip bara şu öz janyny ortaga goýup diýen ýaly öz janyny riske goýýar da hakykatdan hem talibiň özi. İnsanlar da bara iýdi giderli ýagdaýda da bara halkdan öýdem köseýän halk goýjy, köseýän halkdan sawwasyn aýtmagy, almagyň ýerine saňa şunu ýaly neme gelýän bolsa da reaksiýa so halk tarapyndan. Bir gün çydarsyň, 2 gün çydarsyň, 1 ýyl çydarsyň. O 2 ýyl çydarsyň, ýöne hemmek şeň beýnisi çydama ýaçydany. Ödüňiz şoň ýerine, şoň şunu aýdýan ilki ýerine goýup görüň, şonu ýaly kötegip görüň, halkyň özünden, sawolsynyň ýerine şonu ýaly kötegip görüň. Ondan belki düşünýärsiňiz. Belki düşünýärsiňiz şondan soň. Şoň üçin men talib ýadygarym, men gynannym. Käbirler pikir edýär, men käbir taryhy tanqid edipdim, tanqid edýärdim. Ona men diňe 2 tane ýagdaýda, men 2 tane ýagdaý gödüňini tutup tanqid edip geldim men talibi. Tanqid edenem bolsam. Çykyş etmedin diýen nälerin hiç ýerde men diýenlaryň birinjiden talibiň maksady Türkmenistana geljekde häkimiýet agdarlyşy bolsa, oň maksady İslam halifaty ýaly bir zat öğretmek, onu gizlän ol tarip. Ve çykyşlaryna da üns berýän bolsaňyz, her iki sözüniň biri Allah'dır, her iki sözüniň biri İslam'dır, her iki sözüniň biri şeriatdır. Tamam, içinde de ýaňda diýär, geljekde inşallah diýär, Türkmenistanda diýär, İslam döwleti bolar. Ýa-ni musulmanlar dolandyrır eýle beýle şon ýalda atlar aýdýar, hem aktivistler öz içinde dol gizlän ok. Özüniň gülençilere degişlidigine mol gizlän okdy. Bir kere göni efirinde de aýtdy onu. Özüniň şol Fethullah Güleniň toporuna degişlidigini gizlän ok. O Fethullah Gülen diýmegem salafiler diýmek. O ýurty insanlar da geljekde de bar salafiler dolandyrjak bolsa, ol häzirki denen bu bolmajakdy. Düşünipmi? Ýöne şol özüni aldyrypdyr da, şol ýanky dini propaganda aldyrypdyr özüni. Men gorkudýan zat şo tarapy da talibim. Ýöne halkyň derdini gowlap edýän çykyşlaryny men ýadgaram, men nädip ýadgarym. İkinji tarapam özüni oýnadýardy, käwir ýagdaýda oňa belli bir derejede suwda medilli özüni kime oýnadýar? Şol Türkmenistanyň içinden bunu emellarlar oýnaýardy. Yani biri-biriniň aýagyny kögleýän, sırtyny kögleýän adamlar buna hat ýazýarlar. Ödem gizlän ok, ýol başlardan şunu ýaly hökümet idaralaryndan geldi diýär, hökümet işgärlerinden geldi diýär. Teýär köp adat adamyň bilmejek zatlary bar da o taýda. Bölgeden adat adamyň bilmejek zatlary bar, ministrlikleriň içine, hukuk gulluklyklaryň içine degişli zatlary bar. Şo zatlary bar, dörjülep zat edip bara kimdir birler buna hat ýazýar. Bolýan bir tarapdan kimçilik açýan ýaly, ýöne ikinji tarapdan oň aňyrsyn dernäp bolanok. Aňyrsyn dernäp bolanok, ýani bir bankyň işgärini ýere sokýar. Ýöne köýrak bir emellary ýere sokýar. Menim aýdýanlar şoň talibiňe dil ýüzüne daýdyp bir talip men bilen ara gatnaşyň kesse bir küçükdek men tanqid edemden soň şo meselede öýde kesdi men bilen arasyny. Blog etdi meni TikTok'da. TikTok'da diýen WhatsApp'da. Şoň üçin tanqid etdim. Men diýdim, aňarsyn derňe men näme üçin berip oturýarsyň aý diýip hem çykyşlamda da aýtdym da.
O aňyrtynam deriň ýap boljak ýagda ýok, şoň üçin häzir bol menem bizem oýnajak bolan adamlar boldy, ödem hökümet işgärlerine, polisiýanyň işgärlerine, hatda mehmeň adamlaryň biz oýnajak bolup herdal edip boldy şol hatda. Olar näme diýär şol ýokardaky emellerlerden, çinowniklerden, esasan organ işgärlerinden şon ýaly hat gelse, bular näme diýär? Şol efiriň üstü bilen sen üstün bilen ýokardaklara ýanky ol gurban bilen oğuluna serdara yetirjek bolýar. Belki dinleýänler, belki o maslahatçylar dinläp oňa yetirip duranlar olara, ol açaly oğlu. Şolara yetirip bara şolun gözünü belli emellerleri, hökümet işgärlerini gözden düşürüp şolun ýerine onu başga öýde adamlary geçirmek näme oýunlaryna oýnap bilýär bu taýda. Şoň üçin aýdýan bu aňyrtyn deriňe ýap bolany. Ondan hem hökümet işgär bolup halkyň derdini golga jok bolsa, mysal şunýanna näçe siz durmuşda kän gördüňizmi öz ellerine wedipe bolup, bu lokan wedipe bolup halkyň aladasyny edip bir sana bir rehimdarlyk edip sen işiňi bitirip balalyk ap beren adama duşdyňyzmy? Men şoň üçin şüpheli garaýanna, şu Türkmenistanyň emellerlerine, çinowniklerine gerek gelenine men şüpheli garaýan. Şolar alan etdiğini häzir biriniň üstünden düşüp hat ýatsa, şol adam garaçyny bilen bir haramzadan ýok etmek, şu aradan aýryp bir dogrusul birini getirmek üçin edýärmi şu? Ýa-da şoň aýagyny kögläp, şonu ýok edip ýerine öýde geçjek bolup edýärmi? Ýa öýde ýakynlarynyň birini, klanlarynyň birini geçirjek bolup edýärmi? Şunu ýaly bir çyrylşyrly mesele bar bu taýda. Şoň üçin şoňa üns bermegini men näme diýänler? Ünfer şoňa diýänler, şoňa ünfer diýip tutanym üçin ol men halamady, men bilen arasyny üzdi, zat etdi. Ýöne men heninem şo pikirimde galýan. Şu emelleriniň oýunjugyny öwrülmejek bolmaly. Olar seni wara halkyň bäkbidi üçin näl? Seni öz bäkbidi üçin ulany bilýär. Ulany bam geldiler käbir meselede görünüp dur. Men onu öňkü gepleşiklemde de belläp geçdim. Nähil meselelerde şu zadyň ýüze çykandygyny, şu iminne talibiň çykyşlary bilen baglanyşyk. Indi ýöne adat halka gerek gelendi. Adat raýatlardan indi garamaýak diýmeli bolýar. Hakykatdan hem biziň türkmenlerimiň biziň aglawaty garamaýak öwrüldi. Garamaýak öwrüldi. Şu garamaýak bölegine degişli halk näme wekillerden gelse hat. O taýda görünüp dur hakykatdan hem adamyň wara ýöne köýbir maşgaladan çykandygy, öz durmuşlaryny ýadandan näil kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolandyklary. Ana onu sen ýetirip bilersiň adamyň daty periadyny. Sesinem beri bilersiň. Olar sana sesini uradýarmy? Anyk faktlar getirýärmi? Näil kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolupdyr, näil adalatsızlyklar bilen ýüzbe-ýüz bolupdyr. Ana talip o meselede halkyň sesini dünýä jar etmekde, efiriň üstü bilen jemgyýetçilige ýetirmekde uly iş etdi, gaty iş etdi. Degenýär, şolar ýaly adam bolmaly. Ýöne ikinji tarapdan men näme garşy talip ýaly adamdan mysal üçin haýsydyr sekta bir kellesin, beýnesini ýugduryp geljekde islam halifaty bolmaly, ýa eýle bolmaly, beýle bolmaly diýen adamlar häkimet başyna gelmeliler. Tankyd etmelim, etsin tankyd etsin. Halkyň sesini ýetirmelim, ýetirdin jemgyýetçilige. Ýöne ertek gün şolar ýaly adamlar özüniň häkimet başyna gelmegini isläp. Ya menin ha saparlyklymam tankyd edýän halymra söýlem, olaň toporuna men tankyd edýändir. Näme üçin? Sebäbi käte özlerine garşy gelýär. Ýöne koýdatda adam hukuklaryny hormat goýmakda, biziň hukumyda hormat goýmakda. Ýöne koýdatlarda adamlar kimse diýerler, watan dönüp ýataýarlar öz aralaryna birek beren arasynda. Hökümet atýarlar. Şol beýlekini baskylap özlerini has ýokary edip görkezjek bolup bir halkyň gözüniň öňünde bara hökümet atmakdan hem çekinen oklar o ýurdun içinde edilýän zatlar edip otýarlar da. Menem alýanlar olar tankyd edýänler. Şu minni siziň demokrat bolşuňyz. Şu minni siz adamdan hukukyny gorajak bolşuňyz. Hiç il suud etmeýän, hiç da suud etmeýän hökümet atyp otýarlar. Birinden halk düşmany ýataýap otýar, ondan agent ýasadyňyz. Bundan jelep ýasadyňyz, bundan künti ýasadyňyz. Maksatlarym näme? Diňe biz akça jüýje beýlekler hemme gap bara. Şol ýaly edip görkezmek. Ýöne şol roltyň gözünde de ýurdun içinde bolýan adalatsızlyklar hem häwet görkezip çykyş edýärler da. Ana men o tarapyny gollaýan. O öýler hapamy o düýün kugün iki temene halyň rasyny ödem taparyp diýmek ödem düýün kugün ene
Türkmenistanyň rejiminde sistematynda işläp şo taýdaky şol awtoritar rejim ýa-ni diktaturan döredilmegine de öýlerini goşan adamlar. Wezipelerde işläp soňra öýdi ýagdaýlar kynlaşan, soňlar gaçyp gaýdy we oppozisioner bolan, aktivist ýa oppozisioner bolan adamlar. O tarapyndan biz gözden düşürmeliler. Şoň üçin hem bular ýöne tanqid edýärmi? Öýlerini eden jenaýatçylyklar ýa öýlerini eden hapalyklar alýarlar da görkezýärler. Ne bular edýär, bular bolýar. O tarapyny görkezýärler. Ýöne ertek gün şular barmalymy? Eger birden güpür tapar bolsa, agardyň dörilişip bolsa, şol adamdan öýleri bar, häkimiyeti eýelär, ýurda halka ýol başçylyk etmäge şolaň moral hukugy barmy? Men pikirimçe ýok. Emma tanqid şo ýurtdaky hemçilikler halkyň derdini adyny gowgama haklary barmy? Islendik adamyň haky bar. Gowgudsunlar. Gowgudsunlar ýygy derli gowgudsunlar. Şoň ýaly adamlar gerek. Şoň ýaly adamlar gerek. Soň olaň moral hukugy barmy ýokmy onu halkyň özi geljekde kesitler. Soň üçin meni gynandyranda şol talibiň gitmegi meni gynandyrdy. Gaty gynandyrdy. Gaty gynandyrdy. Men şunu gatyçynym bilen aýdýan. Talip ýaly ulanlar, talip ýaly adamlar gerek. Sebäbi halkyň sesi ýurduň içinde eşitdirilen ok. Garamaýan adamlaryň kösençleri baradaky maglumat jemgyýetçilige ýetirilen ok. Ýurduň öz habar terişdeler arkaly. Hiç zat jinnek ýalat berilen ok halkyň derdine, halkyň agyrsyna degişdi dat. Hiç. Sebäbi adat media ýok. Onuň talip ýaly adamlaryň halkyň sesini jemgyýetçilige ýetirýän bir arada duran bir guruh bolýar da. Ol islenlik jemgyýetde gerek. Islenlik adamlar, islenlik jemgyýet, islenlik ýurtda gerek zat ol. Ol bar zat. Hemen bolmaly zat. Ýöne talibi ýadadan da adamlar diýe öz derdini özler aýdaýmaly bolýar. Köplençde şondan hem şekinen bolup men üstün bilen ýetirjek bolan bolup diýe. Meni bir hili ulanýan ýaly hereket edip başladylar diýip, bana o barada da şey diýip, onuň dinleýän, ýani özüniň şo meselede de ýadanlygynyň boyun alýar da. Başka da aýçak adatlarym bar. Köp bir adamlar maňa gelip ýa talip plan datlarda wiza çek. Anan ýalyn vatandaşlar, şeýle bir gynanýan tarabym bar. Olam öz hak üçin meselem, öz bir problemimiz üçin, öz hojalygyny, problemlerden maňa aýdyp wiza çekip beräýdi diýe. Menim oturýanly pikirlenýänne. Eýdýän şol adam öz jany üçin, öz maly mülk üçin wiza çekmän maňa gelip wiza çekdirýärdi. Men ýa şol adam üçin çykyp himme kimiň öňüne elbetde bolýan. Tamam meni şu düşman şu wagt Türkmenistanyň iň köp düşman mennedir ýani. Menden köp düşman adam ýokdur hiç kim. Onu hemme adam bilýär. Ve pikirlenýän, şol adam diýen öz erkinlik üçin göreşmeýän bolsa, men şu erkinlik üçin näme üçin göreşeýin diýen. Şonuň öndelikde bir karara geldim. Umid edýän siz men kararymy sylarsyňyz. İnşallah Allah ýol berse öňkü fiýala haýr sagabat işlerime dowam etjek. Onu hökman hiç açan goýjak. Gel inşallah. Başka da Amerika vardı vizalar çekerin. Ona da aýtdy ýa ýerde höwäsim bolsa, höwäsim bolmasa ýetmerdin. İşlemeli, birazjyk derilerim bar, olar üzmeli. Janyňyz sag bolsun. Hemmeňize minnetdarlygymy aýtmasly, madamy meni ýatlan, dua dilek edeniňize, çünkü men sizi garşylyksız Allah hak üçin söýdüm. Ha, onu görünüp dur talip bir tarapdan ýadan adam meňdeş bir ýadan ogluny meňdeş şol öýlerini öz sesleri bilen ýetiräýmeli zatlaryny şoň üstü bilen ýetirjek bolup durlar da köplenç adamlar. Oňa da düşünýär ýalylar. Sen bary bir öz adyň aýdýanmy? Öz derdiň aýdýanmy? Talybyň üstü bilen aýtsaň, ol bary bir onuň ýokardaklara ýetýär, sen ýetireniň hem görünüp durra. Köplenç adamlar şonu bar öz sesleri bilen eşitdirmän, talybyň sesi bilen talybyň üstü bilen eşitdiren bolýarlar. Özlerini biz ýüzlerini gizlän bolup şey diýip berler. Olan bir düşünükde, olan bir gorkaklygyň bir görnüşi. Heme dertlerini ýetirjek, hewat çydar ýalylar käbir ýagdaýlarda. Heme öz ýüzlerini görkezjek dälle, talybyň üstü bilen atlaryna maýtjak, problemlaryna maýtjak, ýöne ýüzlerini görkezip çykyşetjekler. Bu näme bilen maňlanşykdy? Düşünýär ýalylar. Bu türkmeniň edil şu wagtdaky psihologiýasyna da düşünýär ýalylar. Indi talybyň gitmegine heşelle kakıp ýörenler, amma ýa men eşitip otyryn.
Ay berekelle dogry etdiň diýip ana o bir güt diýämi öýden bir güt diýen lakam bilen tanıştyryp berýän bir samsyk goýan hakykady anna durdy, juma durdy diýip bilip goýan adamlar şol bir güt lakam bilen çykyş eden bolup berýän bir ýaşok wady nemeden Hitrovkadan. Hemme mesela burunlu sokkan bolup bara bir mesele şöýdýän boljak bolup gördi. Ilki Türkiýede boljak bolup gördi. Hiç ýerde öýden görkezdi bilmedi. Sebäbi ol näme bu? Emeli bir halkyň derdine çyny bilen yarajak bolýan adam däl bara halkyň derdine gyýylyp hereket edýän näle rola girer. Mesele çöýdýän şu bolan bolup hem halka peýda edýän bolan boljak görünjek bolýanda onuň başarana o görgüli bara. Sartaçylar ýa-da sen oyun oýnaýan bolýan, şu oyunçudyň görnäýä, bir gün görünmese ertek gün görnäýä, ýürek bilen etmesen wa şol işi. Hakykatdan janyň teniň bilen şol bolup berýän zatlara, halkyň kynçylyklaryna gyýylyp, şolara hakykatdan şo halka bir bolsun diýip algamasaň, ýüregiň bilen ol artifiýal bolup bir rola girip etjek bolsaň, bir gün bolmasa bir gün sartyň açylýar sen. Maskara barlygyň görünýär, ol ýanky şol anna durdy, juma durdy fatly hakyky ady şol. Wa Murat lakamynda 40 gördü, Bürgüt lakamynda 40 görýär görgüli. Ödem ýaşy 50'den geçen bolyn agtyk çoğluklarına agtyk çoğluklarına gowunyp oturmaly adam da endi öýünde bolan Türkmenistan ýagdaý gowy bolsa. Gowy diýär. Sizem diýip tankit etmeýän hiç bir meseleni ben bize de garşy çykyş edýärdi. Bize watan dönükleri edip goýdy. Onda sen Türkden näme işläp berýärsiň diýip o bir gede köhbet ýaşlyk geçirem dedi. Ýüzüne masy ýanyny güm samp edip durdy. Indi bir ýaşdan soň diýen agtyk çoğuluklan, agtyklan, ýoğurlan, çağalan arasynda oturmaly diýip. Aýdan onjony düşündir bilen okda. Soň dokumenti götürüp gidipdir Türkmenistana. Türkmenistandan bolan bolsa 6 ay bolandyr da eýdip o taýp burunda sokup berdi. Eýdip bir ýerden bir zat etjek bolýardy. Internetde de TikTok'da goýup otyr bolan şo taýda közenip berýän, görünüp berýän boyun alan o. Bari bir bir zatdan bir girde jetjek bolýar-da. İşe ýok o taýda. Ondan öýle bir şirket açjak boldymy, olan bolmady, bolar ýaly. Bolar ýaly. Sen goruň bolmasa, sen arkaň bolmasa, öýüň arkasynda ýokdugam görünipdi. Inde mana häzirim orsiýetde gelip berdi. Düýnüň ana talibiň çykyşyny ýa-anam. Ay berekella talib, men sana öň aýtdyma. O şakyp sen akylly iş etdiň, çekilip dogry edýän diýär-de. Şol adam, şon ýaly adam bar, hakykatdan men halkyň derdi üçin ýüregini gyýan, halkyň derdi üçin bir jan edýän adamyň aýtjak söýdimi şol ýanky adamyň aýdýan söýdi, şol söýdi. Talip näme ýamanlyk edipdir halka. Halkyň derdini ýanky aýdyşmaýar, kynçylyklaryny jemgyýetçilige ýetirmek bilen, köpçülige ýetirmek bilen. Indi şol talip şekilde gowy bolýarmy, halkyň ýagdaýy düzelýärmi? Elbette talibin öte geçen yerleri bardır, öýüň oýnap duran yerlerim bardır. Ýöne sizin öýüňizi dinläp gelýäňizde oň aýdýan köp zatlary hakyky bolup duran hakyky ýanky bir garamaýa adamdan, hakyky bir adaty halkyň wekilleriniň başyndan geçirýän kynçylyklary, at familiýa bilen, bolan waka bilen, bolan waka görkezlip nirde boldy, kimler gatnaşdy, şol zatlar görkezlip berilip durda. Indi talip bermese, bolýa nur şagal bermesin. Men nuryňam çyn ýürek bilen şu zatlary etmeýänim görüp durunna. Onu men aýdyp geçdim näme üçin nura ananmaýandymy. Ýöne nur bermese, talip bermese, men bermeýin. Beýleklerim bermesin. Taparklyň toparam bermesin. Gellik häredem bermesin. Bu diriliş bermesin. Dur sultan bermesin. Beýlekler berim hemmesi sesini semessinne damsynlar şu meselede. Damsan halkyň derdini hiç kime ýetirmesin. Jemgyýetçilige, o köpçülige ýetirmesin. Diňe adamlar öz işini öz ýokýan bolsa ýoksunlar, TikTok'un üstü bilen başga da adam üstü bilen. Şondan mesele bitdiýärmi? Şonda mesele bitdiýärmi? Şonda günüňiz gelýärmi? Indi siz ýanky çapakçylar bara. Men ol adamlary näme diýip atlandyrýan? Olar watan söýür däl, olar han söýürler. Men şolar ýalan adamlara han söýür diýen. Olar watan söýüp edýän ok. Olar han söýýän adamlar. Olar geçmişde de bolan. Şu han adalatlymy, adalatsızmy, han gan öýjokmy, han öz halkyna gan ýutdurýarmy? Adalatsızlyk etýärmi? Şu han ýalançymy, kezzapmy?
Oňa seyretmeýän ýöne hanyň sırtyny ýalap ýörenler mydamada bolupdyr, türkmeniň içinde de bolupdyr. Hanyň daşynda şey kögüjekläp ýören tilkiler ýaly şagallar ýaly adamlar türkmeniň içinde de bolupdyr. Olary men han söýürler diýen. Şolar ýaly adamlaryň sany soňky wagtlar ine biziň döwrümizde şu han söýürlerin sany gaty köpeldi. Geçmişde olar ýaly adamlar türkmeniň içinde ýani bolupdyr diýip mene ukapda taryhy öwrenýän bolyn gaty köp bolanyň hiç ili şo faktlary ýok. İki ýaka bolupdyr. Olary kendi hala manyrlar. Gerek bolsa hanyň ýüzüne aýdyp bilipdirler. Ýaşullara aýdyp bilipdirler. Ýaş kişilere aýdyp bilipdirler. Ýöne men diýjek bolýan adam soňky wagtlar şo han söýürlük wa han söýürlük, watan söýürlügiň ýerine goýurylyny. Köp adamlar şoňa düşünýän, oňa öýlerini edip beren ladyny, öýleriniň han söýürlügini, watan söýürlügi edip görkezjek bolýar. Şolaň birem ýa-da şo bürgüt lakamdy, şo haramlady, anydyrdy, jumadyrdy diýip. Halkyň hakyky derdini ýetirmege beýlede dursun, şonu ýetirýän, şonu jemgyýete çykaryp oturan adamdan indi çykyşyny öňüne aljak bolýar-da, bolup şeydik geldi-de. Indi şolaň biri çekillen, muny şoňa begen ýa tügelemi goýuş etdiň diýär. Bolýan şoň şol adamyň şol talibiň etjegi işin edýän işin seni öýdüň edebiljekmi? Edebilmeýär. Edebilmeýär. Ya maral görgüliň eden işini edebiljekmi? Edebilmeýär. Ya maral yalanla adaydyk geldimi? Şolaň gurruna goşulanda yalanla adaýdy. Na maralam diňleň o görgüliň şoň aýdýan adynam diňleň halkyň derdini goýdy. Olam doguldyk ak geldi. Şondan ine şol soňky wagtlar eden çykışlaryna bir böylece geçtirýär. Şonu diňleň öýdüňiz baka berin. Noklar. Men hayran galýan şu prokuraturaň işgärlerine, polisiýanklara, suduňkylara, ýene kim şu pagon nakýan wagdalankylar bolsun, aeroport bolsun, bir minimum 5000 mana daýly galýar diýeli. Nädip 23-nji, 24-nji, 25-nji ýylyň maşynany sürýärler. Ellerine şu iPhone 17 çykdy, 17, 16 çykdy, 16 oýnaşlary bilen bile alyp berýärler. Nädip sürýärler şu maşyny? Iň soňky elitkada ýaşaýarlar. Elitka edaradan berilmedik. Elitkalaň bahasyny göresiňiz gelse, girin tuma karşı. Iň pesi $100,000. Iň soňky elitkada kasajda ýaşaýarlar. Nädip? Nädip alýandan habaryň ýokmy lady bos? Soýa halky. Yo, men habarym babot, iminne habarym bolan üçin biri-birini derňesinä, näme üçin şey diýerler. Allalar Mulikov işden çykanna, barmant Mulikov işden çykanna Mulikowyň götüni açdylar. Mulikov çykmanka götüni açmalakenne. Mulikov çykmanka açmalakenler götüni. Şuma etsinne prezident çoňa näme üçin seredenok? Prezidentin gözü körmi? Bilen ogo, kabminniň näýli maşynda ýaşap, nirde ýaşaýanlaryny. Kabmin budjetden aýlyk alanna näme 20,000 mana da aýlyk alýarmy? 20,000 mana da aýlyk alanna şon ýaly jaý alyp bolýarmy? Kalkulasiýa ýaşaýyş damaşyny öýde bir hojalygyň kalkulasiýasyny düzeni? Kalkulasiýa düzeni şampun näçeden, nahar näçeden, un näçeden, et näçeden, näçeden çağa we çağalar mektebe ugratmaly awtobusa çykaray puly maşyna del awtobusa gününe 50 teňeden. Samsyk görýär bular adamlar, bilýärmi? Ýene gurla diýsen bular gurlap oturýar maliýalyk. Nerden düzü hökümetmi bular? Tryapka hökümet. Bärik gelimdik gurlaýanlar. Tryapkalar sidaý diýen, şo tak baryp gurlaşmaýan adam tapmadyk düşünýärmi? Gurlaşmaýan adam tapmadyk. Zaýbal bollyk baryp erkek bolýan hökümet bolsa gelsin näýsin haýç. Nirek gelin, haçan gelin diýsin ani? Ýazan hatlamyň kıftançasyna çenli var ýanymda. Gurla gelip paýsyn gurlaýan bolsaň. Näme üçin ýurda baryp gurlamaly? Ýurtda gurladyk-da, näme üçin kabul etmediňiz? Ýurtda gurladyk, näme üçin kabul etmediňiz? Han diliňiz. Şonda diliňiz nerede? Gelmeýän gapymdan nip çağırmadyňyz-da. Ne gorkuzy billiňiz, ne de gurlaşyp billiňiz, ne basy billiňiz, ne ýygnap billiňiz. Erkiňizem bolmady eliňizde tryapkalar. Yine de berik gelip ýazýaňyz aşakdan gelin gurlaýan mundan meter nirek baralo biz zaýbal etdiňiz gelleyip. Berin pasport barali. Näme üçin beriňiz ok pasport? Özbegistan berip dur, Eýran berip dur, Owan berip dur, pasolstwa näme işleýär daşary ýurtda? Ölüýüňi ýygnamasa, deýriňe seretmese, näme işleýär pasolstwa? Götün berýärmi? Gerek değil, yapın pasolstwa halka hyzmat eden ok. Yapın kime gerek ol? Näme hasabyna pasolstwa?
Anem üçün yurt gowalsa 50-60 ýaşyndaky adamlar ýurdaýdan ogay. Bukulup kaçıp gedýärler işlejek bolup. Gitsene yurda, götürmerýän daşar yurtda. 3 milyon, 4 milyon halk götürmerýän daşar yurtda. Ine şu maral görülen şu aýdan zatlarynyň haýsysy ýalan. Haýsysy hakykata laýyk geleni. Şu taýda bir näçe meselelerini gozap geçdiň. Eň esasy gozgan zady organ işgärleriniň diýe hem beýlik emelleriniň diýe girdecileri diýe şol elitka jaýlar alar ýaly girdeciler barmy diýe de aýlyk haklar şoňa ýeter ýaly aýlyklar barmy diýe. Ýa-da şolaň alýan gymmatly maşynlary we daşary ýurt maşynlary, ine markalar. Ödem täzesini alýarlar. Şolaň aýlyklaryny hasaplap görseň, hemem öz maşgalaryny edýän çykdajasyna ondan aýryp hasaplap görseň, şol adamlar şol aýlyklaryndan şonça tygyşytlap hem gymmat maşynalary ýaly, hem gymmat jaýalary ýaly şolaň ýagdaýy barmy? Ýagdaýy ýok. Hemmekşen bilip otyr şonu. Hemmekşen bilýär şonu. Han töýürlerem bilýär, ýalaýjylarem bilýär, ıştangaçy götürjülerem hem bilýär. Şu uğurluk çümürlük bilen şonu şu pullu şu haram pulu toplamasan sen şonu ýaly gymmat jaýlar aly bilen, o gymmat maşynlar alyp bilen ok sen. Ýalyn da diýýär. O pullar kimden? Kimin hamy sogurlyp, hamy sapyrlyp alynýar şu pullar, şu haram pullar näde toplanýar? Garamaýagyň iň soňgujo köpüjügi alynýar elinden. Hamy sapyrlyar garamaýa halkyň hamy sapyrlyp alynýar şu zatlar toplanýar. Haramdan toplanýar. Ondan soň şonu bürgütdiýdi, kepdirdiýdi, eýlekler, beýlekler we götürjiler, ýalaýjylar. Öýlere bunaýdan okşadatlar. Ömrüm aýtmaýan şo zat. Şo zat göze dürtülüp dur bolmady, halkam bilýär. Emma şonu aýdýan adamyň hem sesini hemetdirjek bolýar. Şu watan töýürlük bolýarmy? Watan töýürlük de ine şu han töýürlük. Han töýürlük sebäbi şu hanyň saýasynda bolup duranda şu hanyň özi ýol berýär. Hanyň ýol başçylyk edýän ýa-da bilen hanymyz, handan. Şolaň döreden sistemada şoňa işleýär. Şu sebäpli bolýan şo zatlar. Ol watan töýürlük däl ol. O näme üçin şo zatyň özüni siz watan töýürlük hökmünde görkezjek bolýar. Ya maralyň eýlek gozgaýan nemesi? Meselesi. Barıp an geldi ya yurdun içinde tankit etti diýerler da şo maraly da maňa diýişleri ýaly ya beýlekleri diýişleri ýaly. Maral aýdym otyra men yurdun içinde kam men barmadyk gapym galmady. Men depmedik kim galmady. Arz etmedik yerim galmady. Menden çekinýärdiler gaýta diýär. Men olardan men çekinmelimi diýär. Men bilen gürleşmekden gorkýardylar. Şoň üçin arzyma da seredip meni ýanlarynça çagyrmakdan gorkýardylar diýär. Ha onuň ýurdun içine baryp diýýär da, ana suud etdi şon, maralyň özi suud etdi. Biz diýdik, men diýdim diýär. Men barmadyk gapym galmady diýär elimdäki suudnamalar bilen. Ýöne bizim men ýüzüme sereden oklar diýär. Men arzymy dinlemeseler ondan men näme etmeli diýär. Ha onu bilen bardyk da, bardyk. Näme meni men ýaldary başga birini gujak açyp garşalyp men arzymy dinlejek bolup duran adam barmy şo taýda? Ýokurdy. Sizin haram gülüňiz men derdim, men arzymy dinlermi? Men barsam men öz derdim bilen barman. Hudaýa şükür. Men şikaýet eder ýaly meňne mesele ýok. Men halkyň ýagdaýyna ýüregim goýulýar. Men halkyň ýagdaýyna ýüregim goýulýar garaçynym bilen. Men oýun oýnap, spektakl oýnamak üçin gelenmek bu taýda bürgütler ýa kepderler ýaly bol. Men janym tenim bilen şu halkyň ýagdaýyna goýulýanyň üçin şu meseleleri gozgap durýan, şoňa girmeli bolýan. Çydaman. Emma han töýürler düşünmeýär bunu. Ha men bardymam da, men barmam gozgajak meselem öz meselem däl ho. Yine de halkyň meselesi. Yine de halkyň meselesi. Ondan men barsam men bilen duşuk geçirer öýdýäňizmi? Haram bolýarys. Näme senin milli lideriňiz gelip gujak açyp durmy sen arzyňy dinläýin diýip. Töweregine bir ertýärmi? Ya oğlunyň ýanyna baryp bolýarmy? Gelle diýär. Ha bardymam da men baryp bir ýerde gyýyryp oturanym bilen bir Maryň bir ýerinde, Aşgabatyň bir ýerinde.
Eçek dadını aydayın mı? İtlere gelir, muhturları, milisiyaları, polisiyaları gelir de yığına vakitlerler mi? Şogunun özünde men yığına türmeden gözüm açarlar. Hiç il bahanasız, hiç il bahanasız bana bildirce ayıplama yok, Hudaya şükür. Men fırtım arassa, men hükümetde işlemedim, men käbir adamdan gece şeyal öz döwründe pul uğurlap da edip son gaçık kaytmadım. Men adat yönü koy işler, men muallım. Men gadiyetin ur havaçatı ol bir işledim. O taýda uğurlajak diýsen uğurlap pul uğurlap bolany, hiç de adam edip bolany. Şoň üçin men wyjdanymyň onu arassa men baryp burlaşyp biljek, emma olaň wyjdan çatmaýar. Olaň wyjdany çatmaýar. Ondan men näme üçin ya beýlekler näme üçin baryp özüni bir haramzadan penjetine atmaly. Bir haramzada gan horuň penjetini özüne bermeli. Oňa özü gelip öz penjeti bilen basany ok endi. İtlerine ýygnatdyrýar, baryň şonu ýygnan. Antidim kelleňden şo tora bereňizde bar, marala bereňizde şo tora gelýärde. An öz döwründe şoýal aýalam diýip gaýtdy. Beýlekleňem köpüz diýip gaýtdy. Menem öz döwrümde diýdim bolmady. Insan onu türmäge atjak bollar, hiç bahana ýok ýerinden. Yani Hudaýa şükür maňa rehimdar adamlar ýetirdi. Teň ýygyňda ýörler, teň ýygyňda ýörüs. Adam seni bil ýygnamaly, neşe taşlap ýygnamaly, barhad etmeli. Seni bir ýerden uruşturmaly, zat etmeli, biz ýygnamaly. Ýani ýadyr bitmesen bu ýakyn wagtlarda diýip rehim edip maňa wagtynda aýtdylar. Şoň üçin men wagtynda çykyp gaýtdym. Yani o taýda oturanyň peýdasy ýok, ondan sen hiç il gadanýan zadyň ýok, diňe ömrüň pida edýän. Ana Murat düşýän soň çüýräp oturşýar türmede. Türmeden ömrüm çykarmaýardylar meni. Ana Murat düşýän soň ýekece günäti ýok, şo taýda öýler ana uruşturýarlar, öýleri hatta suwdam ýapyk kapynyň aňyrtynda geçirýär. Ho, şo taýda şoň näme dilenen belli däl, şoňa näme günä bildirilýänem belli däl. Ana siziň goraýan sistemaňyz şo watandaýarlykmy? Siz şo zady gorap oturýarsyňyz. Siz şo zady hanty ýörler, siz şo zady gorap oturýarsyňyz. Şo hanyň döreden sistemasy şo. Şo döredip şolam gorap oturýar ýokurdy. Şo çüýrük sistemany. Şoň üçin hem işleýän, ondan işlemeýän üçin näme diýär adam pakyrlar. Şo hana ýokardaka ýüz tutýar, ya haram bolýanyň özüne ýüz tutýar, ya ogluny ýüz tutýarlar. Tebäbi sistema işleýän o. Men şolardan käbirlerini topladym da şol TikTok'ta çykyş edip arz edip görgüller bar, olaňa köpüsi bar enda seredin. Öýlerini riske goýup edýärler şonu. Gorkman bar, sebäbi köp şu derden aýjajaklan köpüsi aýdygan bilen ok. Ine şolardan käbirleri bar. Näme bolsa bolsun diýip çykyş edip öz dertlerini ýetirýärler TikTok'un üstü bilen. Şolary ne diňleň nähili meseleler bar. Nähili bu marat ödem akyanlar bir damja şu deňizden bir damja. Şo problema, şo bar bolan problemadan käbir damjajyklar ödüňden bilýän töwereňde Türkmenistana baryp töwereňde seretseňiz bar. Şol aýdylýan zadyň bar, müňesse köpdigini ödüňiz görýäňiz. Her bir ädimde bar, şu görgülen ädim meni eşitdireýin. Men şolardan käbirlerini topladym, ýa-da size eşitdireýin diýip. Ana şo ýurduň içinden şol ine watanyň azasy şu. Şulan adamlaryň sesi bar, ine şulan adamlaryň sesi. Ana hakyky watanyň azasy. Te watan diýilýän zat halkdan durýar. Ine halkam şeýle bir ziyarynda ýa, şeýle bir zeyren ýa ýöne halkyň üstünden ana hökümdarlyk edip oturan adamlara ýetirip bilen oklar. Şo sistemaň çüýrükligini görkezenen bir sistema işleýän bolsa şolar gönnen göri Serdar Berdimuhammedow ýüzlenmeli şolar, ha? Seniň ol milli lider diýäniňiz Gurbanly Berdimuhammedow ýüzlenmeli şo görgüller. Hanyň olaň saýasyndaky organlar näme diýär onu? Hani polisiýa etmeli işini näme üçin eden ok? Prokuratura näme üçin etmeli işini eden ok? Sud näme üçin etmeli işini eden ok? Ha? Arçynlyklar näme üçin, geňeşlikler näme üçin etmeli işini eden ok? Iň soňunda adamlar o görgüller hana ýüz tutmaly, padşa ýüz tutmaly bolýarlar. Şoňa görkezenen şo sistemaň özüniň çüýrükligini görkezenokmy? Ine diňleň. Şu halkyň sesi, şu wara şu watanyň sesi ine. Siz şunun tarapyndan ýa-da şu jebri jepany döreden haramzadalaryň tarapyndan. Ha? Siz kimden tarapyndan? Men size ýüzlenýän. Ýanky bizi watan öňükligini aýplaýanlar bar.
Siz kimin tarapynda häzir şu taýda özüňiz hani pikirleriňizde kesgitlen we tarapyňyzy. Şu görgüli ejir çekýän adamlaryň derdine düşünüp siz şulaň tarapyndanmy? Şuna da bolmaly lälok diýbilýäňizmi? Ýa-da garaklar aksyn şu dowam etsin. Goý kösensinler diýäňizmi? Ýokarkylaň edýänlerde dogry diýäňizmi? Şonam watanperwerlik, watançylyk diýip atlandyrýaňyzmy? Diňläň. Hormatly prezidentimiz, hormatly arkadaşlarımız, meniň ýazýan arzularym var. İçkin bir seredilip, bir öwrenilip, bir kanuna laýyk seredilmegini sizden haýyş etýärin. Men size ýüzlenmedim dönýän dogry TikTok'ta da var. Käbir videolary çekdim. Daha da meştirjek boldum. Belki de şu kezaplar men zadymy ýyna gaýtararlar öýtdim. Ýöne barsy puç boldy. Bir dälremäň bärsi bolup otyryn. Indi bu edilip duran zatlar ondanam agyr bolup otyrmaň, agyr bolup dur. Men kime ýüzlenjegimi bilemägindi. Bir Allah, bir siz prezident. Siz kömek etmeseňiz men hiç kimden kömege garaşamak. Daha şu şäheriniň işgärleri, şäher häkimligi, notariusy, şäher sudy, şäher prokuraturasy yüz tutmadyk yerim ýok meniň. Hiç haýsy maňa kömek edip bilenak şu meselede. Prezidentimiz haýyş özüňiz kömek edip men ata-baba miras jaýyny maňa gaýtaryp alyp bermekligi haýyş edýän kömek edin. 4 çağa ayalım hiç yerde işleyen yok. Toğumuzu gazımızı kestiler. Hükümet taraftan hiç şeyli kömek yokmuş. Şu sebepten toğu gazı kestiler. Yine velayet hakimliğin önünde de dururuz. Yine velayet hakimlikte yine hakimin önünde de dururuz. Yani çözüyen adam yok. Hormatlı prezidentimizin yanından geçiren yoklar. Ne etmeliydi? Da şurada çıkma mı? Kimin de kömek etti? Bunu açar 4 çağa ayalıma bize de kim kömek etti? Aydın anı. Hormatlı prezidentimiz halkın aladası diye yine hakimlik hiç sahada garan yok. Yine bizim leba velayeti hakimliği şol. Etrap şäher welayet qadiýetlerini çykaran bir kanun galyp çözüt kesgitnamasyndan nägile bolup Türkmenistanyň ýokary qadiýetyne arza bilen ýüz tutsak raýat işi talap etmekden ýüzlendirmek hakynda kesgitnama çykaryp raýatlaryň hal ýagdaýyny gowlandyrmak ýerine agyrlaşmagyna sebäp bolýarlar. Türkmenistanyň ýokary qadiýeti size degişli Türkmenistanyň raýatlary siziň hususy emläňiz däl islan hereketiňizi ederýäli. Raýatlaryň ardasyna seretmeli öňküligine goýup ýüz tutan adamlaryň ykbaly bilen oýnaýaňyz. Şu videomam gowja görüň. Birinji tapar maýyp adamma, muňam kanun hukuky podully nämesi dogry, siz näme etýäniňizi bileňiz, özüňiz düşüneňiz. Siz bizmeýin etrap qadiýetiň, bizmeýin etrap notariusyň, bizmeýin etrap häkimligiň gozgalmaýan emlek ýalqymarçynlyk ýene-de haýsy edaralar biziň işimizde baý bolsa, şolaň eden haram işleriniň üstüni açmajak bolup işimize garaňyz. Näme üçin şu maşinistwa karşı bir hissa edip bolanok. Mysal üçin arada bir situasiýa boldy. 8.000 manat, 10.000 manat summa gadyklar. Näme oýnadýan ekenler? Arazyk summa görkezýär, berýärler. Orta halka, garyp halk üçin bar ýa-da şu maşin aljak diýe kirjet ordan nariçi kirjet diýe. Näme 2 manat ýetmedik, 2 kaý berjek. Bu näme diýmen, işne şoý bolup duran situasiýa şol. Arada tejene bir 7 aldım. Puldan berdim. Indi bilgeçseň diýibine 200 manat goýdum. Bilgeçseň 200 manat goýdum. Şoby ahdan çykaramda baramda nämedeýin idi. Bu näme diýe SMS-lerim näme diýip goýasym belýär, bolan şu montaj edip näşe edip beýle goýýaňar, şonu edip bilemok men. Görkezip agdyň açardyň owurlak giden maşynyň getirdiýär o. Bu nire terediýärler bu polisiýa inşgärleri. Onu ýa maşinistwa garşy hereket ba bolsa aýdyn kömek edin ýa bolmasa maşinistwany kulun çykaryn realna ene maşinistwa ba. Näme edip bolýarmy da kömek edin o? Arkan ýok, ejen pula kelläge ediler, dowanyň mülkini getirýärler pul maşyny, ogurlak eden maşyny. Hany kanun. Men ýere ýetjegim näme onu şu meselede. İşimizi yapıp koydular. Yaylanıp Serdar'ın
yanına 6 gezek vardım, kabul etmedi. Türkmenabaş şehir polisiye bölümünün başlığı kabul etmedi. Kabul edilen gülleri kim kabul etmedi. Türkmenabaş şehrinin baş prokuroru Sultanov İlham bir neçe gezek vardım, kabul etmedi. Lebap Velayet Prokuraturasına baş prokuroru kim kabul edeni yok. Bizim ogurluk işimizi hiç kimse edeni yok. Hormatlı arkadağlı serdarım, bana kömek etmeginizi xahiş ediyorum. Doğru zat aydınım üçün korkamak, doğrusunu aytacak. Şu doğru zat menin arkamda birinci bilene Allah Taala dur, ikinci bilene hormatlı arkadağımız dur. Onan yan, ak yüreğimden onan yan. Menin size nekaje etcek xahiştim. Şol üç oğlun günahsız. Beşimov Mergen, Polotov Kadırdan ve Kirov Miras. Şol üç oğlun günahsızlığını men şayat ettim, dakazat ettim. Yöne dinlemediniz, men hiç yıl dinlemediniz. Täzeden sud edilmegin isleyen. Men yalan zat üçün yortamak, yalan zat üçün hiç yıl yortamagam, yalan zat gurlamagam. Türkmenistan'da adalet yok diyen adamlara da adaletin bağırdığını men sud edesim gele. Dinledik yaşatıyoruz. İyice namım, çölüm, arası iyiyim, çölümünü sürüp yaşıyor. Gayrat eder kadarın yetimleri, kol yapkınları. Bağırlan mutlu görsüne seyret, bize seyret. Horluk. Gahrman arkadağlı serdarymyz. Bize kömek etmeňizi haýyş etýän bizmeň qadiýeti, bir kanunçylygy edenetdiligi ennig edipdir. Men elimde sutnamalamamma bizmeň notarus bize habar vermeden siz ne edip jaý bölüp garşy tarafa berip bilýäňiz. Yerli wekilmez. Men arçynlyga bardym. Habarym ýok bolan zatlardan niýe? Diýmek bärde ýalkym arçynlyk galýa, ýalkym arçynlykda garşy tarabyň bir dosaglany işleýär. Aşgabat şäher qadiýetem etrabyň çözgüdüni söküp bilenok. Gahrman arkadağly serdarymyz. Size arza ýazdym. Ine bir giden arzalar ýazdym. Ýokary qadiýet muňa jogap berýär. Şey diýär ol. Arzada diýär görkezlen ähli delilleňiz diýär hemme taraplaryň barlanjakdyr diýär. Ýöne hiç şeýle hiç zat barlananok. Garşy taraba yankı jaýy bitindigine biziň ýaşap oturan öýümüzi garşy taraba bitindigine eýeçilik hukugyny berýärler. Bizden bidin, bizden soraman. Ştaýda men birinji tapar maýyp jigemmada, ine çağalykdan maýyp. Biz şu çağa hoslar bellemek barada biz meň etraf qadiýetine arda bilen ýüz tutduk. Şonda 8 aprelde bu çağa hoslar bellemek barada qadiýet mejlisi geçirilipdir. Ýöne näme üçindir bize habar bermän, şul çözgüdi çykardylar. Şul raýat işe seredenne ýanky jigime şul qadiýet mejlisi geçirilýär diýip habar beripdirler. Ýöne men jigim näweli sebeplere görä gelmänmişin, ene şey diýip şu çözgüde ýazdylar. Birgiden bir kanun galp hereketleri etdiler. Görmeýänem bolsaňyz görüp goýun ine. Siz görýäňiz meni çağalykdan maýyp men jigim. Siz eline ola hateken çörek bereňizde de şoň çörekdigini bilen okşa men jigim. Bir utanyň açyk etýän işiňizden. Bir gezekdäl, iki gezek şular ýalyk ýagdaýlar gaýtalanny. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow haýyş etýäs biziň işimizde adalet bolsun, adalet isleýäs, bir adaletli garap bermeňizi haýyş etýäs. Hormatly prezidentimiz meniň asawar käsem doldy. Öňkü şahyryň aýtşaly 40 ýyl maýa gezýänçäň ýekece bir ýyl ner gezgen diýen ýeri bardyr. Mene 4 ýyl maýa gezdirdiler. Indi eger şu mesele düzelmese menem ýekece bir güna ner gezjek bolaryn. Indi bilmedim ahiresi türmede geçirmeli bolsa belkim takdir şeýledir. Özüm bilen tanış etsem, Saýat Ýetirawnyň
Qarabek Gülşahamçasynyň Dayhan birleşiginiň ýaşaýjysy 76-njy ýylda doğulan Tetiwa Maysa. Ýagny gyýdym garýag diýip öldürden, körpeçe gyýdym garýag diýip öldürdenäni 23-nji ýylyň 26-njy maýynda ýollu hadisasynda aradan çykdy. Onu kakan alim maksat öz 10 ýyllyk akşamdan gelýärkä 5 motorlu bolup kowşup ýoluň gyrasyndan ýürep barýan gyýlarmyň kiçikçesini körpeçe gyýdym öldürdenäni kakyp öldürýär. Ve kakan uğruna kaçıp yakındaky dukana kaçıp gitýärde öýündäkilere habar etýär. Öýündäkiler öldüğüni Liwap vilayetiniň Milli Howpsuzlyk gullugynda işleýän Rozip Şöhrata habar etýär. O da organ işler Garabekli organ işgärlerine buyruk berýär. Motor almaklaryny olaram diňe ölçäge siretmän diňe motor alyp şol oglanyň uğrunda laýalar. Gyýdymyň jesetini ogluma izinden barıp oglum gatyrwan ýeňsesinden çekip alyp goňşular bilen üýe getirdi. Ondanam Garabek hasahanasyna öz bagryma basyp özüm eltdim. Daňdan 4 çelli jesetini aldyp sakladylar. Başga işleriniň hemmesini düzedip ýakyndaky dukanyň kamerasyna çelli alyp hemme işlerini düzedip men çagam daňdan 4'te ilme berip goýberdiler. Gitip ertesi gün insan ýoluna yolladyk. Emma hiç ýyl organ işgärleri çaganyň öldümi galdymy hiç zady barada pikirim etmediler. Ondan şunu tönden soň men özüm iş ýapyp oýlanyp barada maglumaty eşitip men organ işgärleriniň ýanyna bardym. Ondan şundan soň temaň ýapylanyny eşitdik gal. Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary Ulahemdegiçi Berdimuhammedowlar men garaşsyz jurnalist Sultana Çylova ýene-de size ýüzlenmek isledim. Ýakynda 14 fevralda Türkmenistanyň Howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň ýanwar aýy boýunça zemleriniň netijesi boýunça geçiren ýygynyňyzda Türkmenistanyň Howpsuzlyk ministri Haramzada Nazar Atagaraýew işinden boşatmak baradaky buýruga gol çekdiňiz. 2024-2025 ýylyň dowamında Sultan Atylowany we onuň maşgalatyny öldürüp ýok etmeli diýip beren görkezmäňizi Haramzada Milli Howpsuzlyk ministri Nazar Atagaraýew we onuň nökerleriniň ýerine ýetirip bilmäli üçin Atagaraýew wezipesinden boşatdyňyzmy? Sizin görkezmäňiz bolmasa, hajatkana girmäge milk edip bilmeýän Milli Howpsuzlyk ministri Haramzada Atagaraýew we onuň nökerleri bu işleri ýerine ýetirmäge milk edip bilmezdiler. Olar hiç bir hereket edip bilmezdiler. Milli Howpsuzlyk gullugynyň Haramzada işgärleriniň soňky 2 ýylyň içinde bizi öldürmek üçin 3 ýyla geden finansykllaryndan häzirlikçe bizi Allah gorady. Eger de biziň ajalymyz siziň eliňizden bolsa, onda siz haram hereketlerinizi ýene-de dowam etip bilersiňiz. Lewabyň nirsinde don? Sayat diýen ýerinde de. Bilýän otayda. Eşitdim. Rayponu iyidi dany haram. Begençlik o. Onsoň ara men padwalda mara. 7 gün padwalda saklap boynuma yüklejek boldy. 10 tonna yükle. Menem aýtdym, gel görkezin nirde nähile üýünde 10 tonnan bas goýun gadan uğuna çeli görkezip ondan dogurdaday diýip öňünde durýan boynuma yüklejek bole allyýa gitip gelýän tiz wagtynam gelýän diýe. Agam etmedik zadyň diýen nädip boynuňy alyp bilýän sen öleýin öldür diýen. Ýöne men boynumy alyp bilmeýän. Toga tutdular kelläme o halta gidirýär bir merdivenden aşağı düşenim bilýän birim çykanymy bilýän. Arka ýok, ondan ýokary ýazýan peýdasy ýok. Urýanlaňa hiç natanamak ýüzli maskaly ayak güýjüňe togurdurýar. Ondan kelläňe halta gidirýärde eňen aşagyna ýastyk goýup kelläňe de paket diýdirip, ýo paketde howa tarkalýa-da görýär. Aýaňy togurdurýar, ıskanyň alýar. Stoljuk koyup şonňa kösediler de boynuma yüklejek bolýar. Bara ökçäň adam ýarym metr simi tok görýär. Şu hemme ölünden diýsine çeli görkezdi de
Ağam o zatlar görüp endi amjany dagyrdaýa diňe öldür diýen mene. Başga iş zat diýmen, diňe öldür. Bizim gelinimizin ölümüne de var, milisele var da elinde. Sırat var, hakikat yolu açılsa, miliselen bazı 100%'da 1000% garanti veren ölümüne, gelinimizin ölümüne miliselen eli var. Aslana talip gayrat dedi prezidente yetirsene bil. Kun tüyünem dörötgen, oğruyunem dörötgen, ölümem dörötgen dine miliseler. Türkmenin adına ıslah getir. Nemci Türkmenistan'da şonyalık vaatlar bolya. Hi, bulara çare yok mu bulara? Bize dine basımrak uruşturmağına karışacağız. Dine şonyalık haramlar kırva ayırmak için mara. Şu haramzadalan deyişinde arasını etkal. Neyse adamın başına yetti şu kırva kulüfler var. Nemci çare görülen akışlara. Dine halkın malını oğurlap iyip şu vazife yettiler para bilen haramzadalar var ha. Atı köp. Orada kulüflü prezidentin akranası mı endi? Prezident ahrana değişli adamlar. Kim? Avva. Şu yak, orada kulüflür. Avva ahrana değişli şu haramzadan iyisi. Görýärmi? Ne hil problemalar var? Cemiyetin ne hil problemalar var o? He şu golgolayan zatlar, şu golgolayan yankı şu görgülü raýatdan şu aýdyp oturan zatlary her bir vilayetde, her bir etrapda bar zatlar. Yani odal kaýdyşym ýaly her kimin buğunu çatan okşony aýtmaga, kösenip ýörler diýişlerini gasap işlerine salyp, işlerini hümledip hem nirak barmalygyny bilen oklar, barýarlar, partiýalar aşadyga ýene efire çykmakdan gorkýarlar. Efire çykmakdan gorkýarlar. Ýaman köp problemalar bar o. Ýaman köp problemalar. Bu ýan kaýjym ýa-da damjajyk şu. Öýüňizden bilýäňiz siziň köpýiňiz. Indi biz näme diýär? Biz şu da ýüregimizi agyrtýar. Şu bolup duran da bar, biz ýüregimizi agyrtýar. Men öýdüme jogap berýän. Men ýüregim agyrýar şu datlar. Men köplen şu datlar, şunu ýaldatları görsem men gijede ýatyp bilen, mok rahat ýatyp bilen, mok şu datlaryň pikirini edip. Ondan men watan düşmany bolýan şeýlemi? Men watan döni bolýan şeýlemi? Siz şu datlara göz ýumýanlar, şu datlara doň ýüreklük bilen seredýänler bar, siziň gara haram tüýüňiziň gymyllamaýanyňyz ýaman köp siziň içiňizde. Meňe diýiljek däl. Ýöne şu datlary görüp haram tüýüňiziň gymyllamaýanyňyz bar, ýaman köp içiňizde. Ýaman köp. Şu watan töýörlükmi? Ine watanyň sesi şu watanyň sesi, halkyň sesi şu datlar, halkyň agyrsy, watan ine şular. Şular watan ol ýokardaky watan satanlar däl. Şu ýagdaýda döreden haramzadalar watan näle? Şu ýöne kaýdatlar, şunu bir hil türkmeniň köpüsine ýetirip düşündirip bolan o. Na ol alşyr hakadyp görgül ýoga edilmäkä, ýitirmedilmäkä TikTok'da şoň üstüne sürülen bolýar-da biri çykyş edip oturka. Ol ýöz TikTok'a alypdyr onu ýöz nemesini alypdyr da efirini alýar bir samsyk. Watan söýermişin öýdem ol nemede Türkiýede gul zahmetini çekip berenden biri. Sen niýe olar bilen sartyňy deňe mowdy diýär o ýokardakylaryň öýdi işin bilen bolsa ne diýär? Sen niýe öýdüňe bir jogap berýäň mowdy diýen bolýar-da. Sen niýe öýdüňe bir jogap berýäňmi diýär? Halkyň derdini gozan bolup ol bir giden adamlar ölüpdir diýen bolup oňa goýunan şüllerin bolup nämeden bolup diýär. Sen niýe öýdüňe bir jogap berip bilýäňmi diýär? Şu söýüň manysyna siz näme düşünýäňiz? Ine şonu dinleyen şu tamam şu yan hayvanın var alşyr görgüle alşyr sahady diýen zaten dinleyen ýödüňden birazjyk pikirlenip şoň sözlerine baha berjek bolup görüň şo diýen oglanyň şo yan kanatlar diýip oturan adamyň sözünde mantyk barmy logika barmy şo näme diýjek bolýar näme diýjek bolýar iň soňunda da sözün jemleşine seredin men topumy da çakanok men bu datlaryň işim ýok diýip jemleýändir dinleň. Ola öne götüň uruşturma sen. Özüňe de ýerge jogap berilmeýän sen. Yüzme-yüz kimem bolsa şeýip durmak haly. Sen şu sebepler şumat. Gelýäňde halkyň içine gelip zäherleýän bir. O plan oglan öldü diýän. Sen özüňe jogap berilýän ýerge. Kim? Haram. Jogap berilmeýän özüňe.
Falan eddi diýen da sen şumat ya tutmaly. O 2-3 tane adam öyle onu hizdat eden o. Men o bir plan edipdir, ölüpdir ya. Men olar wahşa gıdıklanırlar. Men öldürmüşüm, men öld maskalam, men öld enema tama etjegme diýen boldy, men başga tane işim ýok. Eredin şu hayvan öz sözüne cevap berbilýärmi? Sen niye özüňe bir jogap berip bilýärmi o diýär da şul haýwanyň özüne jogap berip bilermi? Ine men häzir şunu çağırtam da şol oglany. Men şol oglanyň wara özüne jogap berip bilmejekdir, men suud edip bilýän. Gelsen şol oglan. Men şoň wara şoň haýwanyň suud edip biljek. Men şoň adam dälle wara haýwanyň suud edip bilýän. Bilýärmi näde suud edip bolýar? Ya manaň ta suud edip bolýar. Sebäbi haýwan öz çağajyklaryny alada ne diýendir? Islenlik haýwany öz çağajyklaryny alada ne diýär? Hatda gijik mikroplara çenli bara, gijik mikroplara çenli öz çağajyklaryny alada ne diýär? Oňa haýwan instinkti diýil ýa, ol instinkt hemme haýwanlarda bar. Emma adam haýwanlardan, şo mörmöjeklerden käbir hilýatletleri bilen tapawutlanmaly. Akyllarlyň Pehim paygas kitaplarının çeşmelerinin aýtmagyna göre adam şolardan käbir zatlar bilen tapawutlanmaly, tapawutlanýar diýilip hasaplanýar. Emma käbir adamlaryň hereketine teredýän şolaň tapawutlanmaýanlygyna men göz getirýän. Şo beýle haýwanlardan. Haýwanlara mahsus näme? Imek, içmek, saçmak bagyşlan bolýan. Bir amatly jerde yatmak, yatajyk ýatanmakmy, sürünjük ýatanmakmy, hiýin gadmakmy, ya bir ýanky högürtüjük ýatanmakmy, şo taýda rahatça ýaşamak, özüni goramak, öz mühimligini goramak, öz howpsuzlygyny goramak, iýjek işegini tapmak, iýi biçip şey diýip ömrüni geçirmek. Başga zat däl. Eger adam diýilýän janlaram diňe şoň bilen meşgullanýan bolsa, ýagny menden dogan çağan ayal aladasyny etmeli. Diňe şoň uğruna sertepil bolyp, alyp, ýuguryp, diňe şo çağajyklaryny ýimitip, belli bir näme ýugury çenli soňra bolar kokka berýär. Ol ýanky on dogran nemesi, enesi. Ýöne şo belli bir ýugury çenli şey diýip alyp çykşy çağajyklaryny eklen bolmaly, öýdem etmeli. Hatda keteki sürünni, keteki hiýnäki janlaryň hem getiren zadyny sen alyp getirip bilsen, ol ullokan zat. Hawa şonam çağan bilen paýlaşy bermeli. O taýda hiç adaletlik duýgusy ýok, rehimdarlyk duýgusy ýok. Ol ýyrtyjylar dünýäsinde onu ýaldat ýok. Diňe öýüňi bilmeli. Indi adamam diňe şoň bilen meşgullanýan bolsa, onda haýwanlar näme tapawdy bar? Käbirler aýtmagy mümkin. Ýön kaýdyşym ýa, ýön gep geçiklemeň birinde men bellek geçipdinde aýyna bizde kaşaň jaýlar we bizim maşyn we bizim ýegin eşiklerimiz näme janlarlarda ýok, bu zatlar ine mende sawat we näme. Haýwana gerek däl, sen wara ol kaşaň maşynyňa gerek, sen wara kaşaň jaýyňa gerek däl. O jaý sen üçin amatly jaý, sen üçin rahat jaý. Häzir getiren etdiň şo jaýyň içinde nädir bir tilkini ýa towşan ýaşatjak bolsaň, penjereni näme gapyny açyk goý, al gapyny tok koýuna gider. Algaby tok koýuna gider, sen başyna da ýapan okşalar, şo jaýyň wara sen aýyp bir köpüge derek gaşalar. O sen ketegin. O sen jaý diýen zadyňa guwunt duran zadyňa o ketek bol, sen özüňe ketek ýazanypsyň. O ketegin birden beýleki janlarlara ýaramly däl o ketegin. Şoň üçin sen o ketegini näçe ulguray, näçe kaşaň edip duray, sen haýwanyň tapawutlanan ok. Sen ketek görünüşinde ýasadyň onu. Şoň bilen mümkin jok bolýan. Şonu bir üýtüşik, bir üýtünlik, üýtüş diýip görkezjek bolýan. Evolýusiýa bir ýokary derejesi ýok. Ol haýwanyň bir görünüşi. Ol haýwanyň öz ketegi bar, öz üçin ýasaýar. Sen hem özüňe ketek ýasanypsyň. Bar tapawdy şol, başga tapawut ýok. Onda seni esasy tapawutlandyrýan zat näme? Beýleki janlarlardan. Esasy tapawutlandyrýan zat sen näde tapawutlanyp bilerdiň? Senleri himdarlyk diýilýän duýgu bolan bolsa, senleri himdarlyk duýgusy ýa-da newsagyrjylyk duýgusy bolan bolsa, başga bir janlara özüň ýaly iň bolmanda özüň ýaly bir özüňe meňdeş bir janlara, ýani adama ýardam etmek. Şoň kynçylygyna ýüregiňi gyýdyrmak duýgulary bar bolsa, onu sen beýleki janlarlardan tapawutlanýan diýip bolar ýöne.
Kämir canlarlar we haýwanyň içinde şolatlar maksut bolan nemeler bar. Men öňüräki odolky bir videolarymda da görkedendir. Ayy garp bolup barýan gargany tuğdan halat edýär. Ayyn halat edýän ok. Ay öýdüne meňzemeýän. Ay hüýdemjerji janlar ol. O guş o garga o guşlar toparana degişli. Hatta var şol janlarlaryň görnüşi hem üýtdeşikde şo taýda. Ýöne şoň suwa çyp garp bolup barýar, garga çyp bolup çykýan nokta goň bar. Ay penjejigini uly diýip bara ödem epesli var ol ýanky kenardan aljak ýeri var ýa-da guşun garp bolup barýan ýerini bir 1 metrden ara o taýda. Bolin şo taýk elini uzadyp görgül bara ay şo garp bolup barýan gargany suwdan çykaryp şeýdip goýberýär. Ben ijegen bolana bolmasa ay etici janlar şoň bir iýa ýerediň bol ýok şonu şeýdip şoň ara kötenip duranlygyny duýýar-da. Şoňa kömek gerekdigini duýýar-da. Şoňa da gynanýar, şonu gynan şerehimdarlyk duýýusy bar. Endi jek bolýanlarym şolar ýa ýyrtyjy janlarlarda da käbagt bar. Adama mahsus bolmaly häsiýetler ýüze çykýar. Emma son kuwatlar teredýän bolýan bir adamyň özünde ýitip barýar şo häsiýetler bolmasa adama mahsus häsiýetler diýilip hasaplanýar şo zatlar, şo rehimdarlyk, duýgudoşluk diýilen zatlar. Onuň şo häsiýetler görkedi urýan bolýan. Sen wara bir hili däl hanaň içine giren sagdan adam bolarsyň-a, ýa-da jemgyýet wara däl hanadan jemgyýetiň özi däl hanaýa bir zady öwrülse wara. Onuň şoň içinde sagdan adam, sag adam däl bolup görünýär. Kä türkmen jemgyýetine teredýän bol şoň ýaly bir zat bolup barýar. O sebäbi ine bidaý diýýärler, şoň ýaly kösenýän adamdan aladasyň etmeli. Şu kösenýän adamdan wara şunu şeýitmäň o, şular kösemäň o diýip ine ýangy 4 san çagaly ene tany köçäden tutdyrlar-da. Şoňa ýüregiň gyýylmaly. Şunu şeýitmäň ho diýmellämi şonu edýänler. Şunu bolýan şolaň günäti belki baram bolsa, şunu sebäbini öwrenin ýöne bir gejejik ýumruk ýaly çagalary köçede galdyrmaň ho şular günälem bolsa bir ýatar ýaly wagtlaýynça da bolsa yer beriň o bir jaý tapyň o diýmellämi ýüzlenip iňolman efirleň üstü bilen ýödüňiz şolara jaý tapyp bilen dokmy bolýar. Sizin ýagdaýyňyz ýok ýöne şoňa duýgudoşluk bildirmeliňiz-de. Şoň bildireň dogma siz. Bildireň dogma şoň. Biz ýalylar bildirýärem bolýan. Biz näme bolýas? Biz däl bolýas. Biz watan dönükleri bolýas, biz halka haýynlyk edýän bolýas. Ýanky takar kelle ýaly haramzadalar, haýwanlar var, men diňe özüm bilýän, men öz enetam bilýän, men ölenler, ýitenler bilen işim ýok diýär. Günaýdy otyra. Alşyr aýdýar sen plan ölüne ýaşadan adam öldü diýe. Alşyr şoda bir giden türkmenler Türkiýede ölüp barşalyň jehetleriniň Türkmenistana gowşurulmaýanyny aýdýar, şoň arada ne diýär? İlçana konsulluk etmeli işini eden o diýip otyr bolan bar. Sen niýe olar bilen tartyň diýenmi diýär? Sen öýüňe jogap berip bilýärmi diýär? Başga da soýýar, sen öýüňe jogap berip bilýärmi diýär? Bolýar şol öýüňe jogap berip bilmesen ýöne ýüregi agyr ýaşaň. Şoňa jany gyýylýar alşyryň şo bolup duran zada. Aňyrda enatalar aglap otyr. Çağamyz öldü Türkiýede getirip beränki puly ýok, o enatalar ol çağan getirmek, ol uçora ýükläp bara ölen çağan getirmek diýilýär. Bir giden çykda jadyr ýa. Şo zatlar üçin hem ilçana konsulluk diýilýän guramalar işläp otyr. Türkmenistanyň watanyň adamdan işläp otyr, emma jinnek ýaly şol urda zat edýän. Alşyr şonu gowulgaýar bolýar. Sen watan dönükler diýip atlandyryp ýörok, sen adamlar diýär, sen bilýän şonu. Ödem goşulýar şoňa. Iň soňunda da sözüm näme bilen jemde ýa. Men olar ýalnatlar bilen işim ýok, kim ölse kim ölsün. Onu sen näme gürleýär? Onu sen näme üçin alşyryň edýän işine burnuňy sokýan? Sen ne adam käçilik duýgusy ýok bolsa, sen ölen bolsa. Şol adamda ýok, şo adama maksus bolmaly duýgu bar. Ýok, bir jigam ýok. Haýwana maksus duýgular bar. Aga men niýe enetam, men niýe iňe saat diýil şaňalam bitirmek, öz enetama hyzmat etmek, boldy men başga zatlary işim ýok. Kim öldi, kim galdy, men işim ýok diýär. Günaýdy otyr da. Özüniň haýwan derejesindäki bir janlardygyny özi boýuna alyp otyr. Şol bir wagtyň özünde de alşyr görgüle akly güreçjek bolýar. Sen şolary etme diýär. Näme etmeliler?
Nefsini agırma diye. Näme? Sebäp düşünüp bilen ok özünde şo duygu yok düşünýärmi adamlar? Köpüýüňizde bar, şo duygu ýok da. Onuň size geň bolup görünýär de bar, şo bolmaly dip düşünýär. Bolmaly, ol rehimdarlyk, nefs agyrmak bolmaly. Duygudaşlyk bolmaly. O nämen görkezýär? Siz şoňa düşünmeýän bolsaňyz, siziň haýwanlygyňyzy görkezýär. Siziň haýwanlygyňyzy görkezýär. Siz şu bolmaly diýen bolsaňyz, siz özüňiz gitmeli, bejertmeli. Özüňizem ýükde bir spesialista bilermen tapmaly Türkmenistanyň içinde olaram düşünmeýär. Sizi bejeräjek, siziň arzyňyzy dinläjek adamlaryň özüleri haýwana gotaýdy. Bunuň özünde köpesinde rekimdarlyk ýok. Siz bir adam kärjilik duýgusy bolan adam ýyty bolan bir ýurtlara çykmaly, şo taýda bir bilermenleri, şol urdak spesialistlere çykmaly, barmaly bara. Ölen psikologiýa urunman, psikoterapiýa urunman barmaly görkezmeli. Diýmeli adyňyza maýdaýynmy? Adam ölýär, ýitýär, bir giden bir adamlar ölüp ýatýar bolýar, men haram gylynmaýmylan oklay diýmeli. Men guňşym atşatyr bolýyn. Men arkaň gerka we ip ber, meni şoňa negsen we magran oklay. Men haram tüýümi gymylan okşoň şu normal zatmy diýip soramly. Ýokurdakylar halk üçin bir jinnek ýaly iş eden ok bolýan, şu bolmaly diýip düşünýän, şu normalmy diýip soramly. Bir giden adamlar çağalaryny ekläp bilen ok. Çağalaryna pul geçirip bilen ok daşary ýurtlarda. O görgüllerem okuwun ýerine giýje ýatman işleýärler. Okuwum öwrenip bilen oklar, hiç de adam öwrenip bilen oklar. Kösenip berler. Geçirämel pullaryny geçiren oklar ýurduň içinden bir $100, $200 şu artık maşonu geçirip beren oklar. Ýöne men şu piňime dä şol. Men şoň üçin haram tüýüm gymylan ok. Men çağam okady, okan ok. Şoň üçinem beýlek çağalan, beýlek enaçalan kösenji şol atlar meni beýinjelik eden oklay. Şu normalmy diýip soramaly. Ondan sonra taňa hakyky normal adama duşsaň, bilermene duşsaň. Ýok sen ne normalny diýerler. Sen beýniň, sen duýguýyň, sen psikologiýaň zaýalanypdyr diýerler. Sen düýüpli bejeri şeşmeli ýa-da täzeden ýasalmaly diýerler. 100% garantiýa berýän. Şon diýerler, şo datly şanyň bilen, dogurçulluk bilen şo dat baryp aýdyp bilsem özüň hakynda. Men seniň köpüýüňde ýüzlenýär. Şo duýgular ýoklar bar. Duýgusy zaýalanlaryň bar, duýgusy porzap ýatanlar bar. Porzlukdan başga da çykan ok. Duýgu diýip şey çykarýan zatlaryň porzluk. Porzluk aýdyň ejeňi näme diýip, näme diýip. Näme üçin ýa-da? Näme üçin men ejemi görde ýatan ejemi näme etjek bolýan aýdym. Sen näme halkyň derdi bilen näme işiň bar? Näme watanyň işine burnuň sokýan? Watanyň işi, watan ol halka. Halkyň derdini bir goz goýas. Yo biziň de paçşamyla dil ýetirýän. Şu paçşa sebäpli bolup durdar şu zatlar. Paçşa sebäpli bolup dur. Düşünüp bilen oklar, sebäbi han feýörlükden başga da başaran oklar. Şu han feýörlügem watan feýörlük durýar diýerler da, görgüller. Onun bilen diýen nesseňini şu ýanky alşyra, şu iýgesiň görse oturun takyr kelle bar, haýwan. Şolar ýalan diýen nesseň, şolar ýalan diýen nesseň, şolara gulak atsaň nähil bolmaly? Sen hemme adam kärjilik, adamçylyk duýguýuňy öldürmeli. Şolar barym bolsa içiňde bar, öldürmeli. Kim kösensin, kim horlansın, kim köçede doňup galsyn, ýüýsiz ugdarsyz köçädiň bilen ol bir güjük çaga da bolsa da o negesini agyrar. Neşta da Ýewropada da hatda görýär sary. Nidaý ba Hudaý haklasyn şu köçede bir ýerde bir mäwläp çykýatan gijik pişik çagan görselem alyp baryp adamlar alyp bar şonu bar. Şuta da ýörüçe pişik it taklanýan ýerler bar, periodlar bar dary. Şoňa tabşyrýarlar o, üýeler. Türkmenler şonu derejem köpüsi. Mäwläp ýatanymy diýip öldürüp geçerler köpüsi. Aýdaýyn. Bu taýda bolsa adam hakynda gurrungy diýer, adam hakynda, adamlaryň çağalar hakynda, garry gurtular, görgüller, pensiýadan kesilip oturan görgüller hakynda gurrungy diýer. Siziň hem duýguňyz şoňa hiç işlemeýän bolsa, onda siziň duýguňyzda, siziň özüňizde problema bar, bizde problema ýok. Adamlar şoňa düşünüň.
Şoňa düşünün. Bulan diýen nesseň hemme duyguýuny üçürmeli, adamçylyk, adam kärçilik diýil ýandyr da. Adam kärçilik diýil ýa. Şu ýanky hilýatler we adama mahfuz bolmaly, hilýatler umumlaşdyrylyp adam kärçilik diýil ýa. Kärçilik diýmek şoň bilen meşgullanmak, ýagny adama mahfuz zat bilen meşgullanmak. Şoňa adam kärçilik diýipdirler. Onam akyllar, onam sanak geçýärler. Adam kärçilikli bolsa adam şular ýaly hilýatleri bolmaly, o sanalyp geçilen mawtumul atamyň ýeterlerinde o zatlar bar. Gadymy akyllarlaryň hemme dünýä belli gadymy akyllarlaryň kitaplarynda ýeterlerinde sanalyp geçilen adam kärçilik näme bolýar? Emma sizde ýok bolsa, onu düşündirip bolanok ondan. Bolanok. Sizde haywan kärçilik bardyr, ýöne adam kärçilik ýok. Şoň üçin aýdylýar diýen adamlar ama köpüňde. Adam kärçiliksiz diýilýändir. Adam kärçiliksiz diýilýändir. Ana sizin ünlüýän zatyňyz şol. Adam kärçilik görýäňiz bolýan. Siz bara näil kakyn hilkin tutan ýaly bolýar. Käbir adamlar bar. Käbir adamlar mitçide barsa diýdi, içinde janarwak bar bolsa, sandyrap kakyn hilkin tutýar diýdi. Ya awada tanalara şu Hudaýa dua edilen yerlerin öz awrasy energiýasy bolýar da arasy ener. Şu içinde äjitmäjit olanlar bar ýa. Men şu zatlar gözüm bile gördüm o. Men onu beýle bir howaýa zat däl. İçi janarwakly adamlar şolar ýaly ýere barsa arasy yerler. Dua okulan yerlere şu awrasy energiýasy hat bir temiz güýçli bolan yerlere bar. Tandyrak başlaýar. Siziň hem käbiriňiz şon ýaly adam kärçilik bir häsiýetlerini, şoň alamatlaryny görýäňiz bolýar, içi jynny nemeler bolara, kakyn tilkinli. Şeytanlar. Şoň ýa sandyra berýäňiz o. Sandyra berýäň agadyňyzdan näme çykýanyny da düşünýäňiz o. Etmeň şonu. Näme etmeliler? Gowluk etmeň. Rehimdarlyk görkezmeň. Duýgudaşlyk görkezmeň. Etmeň şonu, etmeň diýip sandyrak başlaýar. Özlerim düşünýän ok. Gelin o düşünjeli hem gaçýa. Gaçýa gel düşünjeli hem. Hep özüne jogap berip bilen ok. Soňky takır kelden özüne jogap berip bilmeýär ýaly, bolmasa Alşeýer aýdan bolýar da ol. Özüne jogap berip bilýär mi? Alşeýer jogap berip bilýär. Näme üçin jogap berip bilmeýärler? Alşeýer adam kärçilik häsiýetini görkezen adam, görkezip ýören adam. Görgülýänçe şoň şeýlem ýygnadylar. Tiňe ýetmäjit eňe ýygnadylar. Şo janar wagtlar ýygnadylar. Täbi Alşeýeriň edýän zat oňa kwat beren ok olaň dünýä garaýşyna. Şoň şeýlem olar ýygnamaly, olaň eline güýç bar. Ana güýç kimiň elinde häzir bu? Häzir kwat. Şeytanyň gullarynyň elinde. Köpelip barýar şoňam şeytanyň hyzmatkarlary, şolaň hyzmatçylar, dal eskerler köpelip gidip barýar. Şolam bizi alada goýýar, menem şo alada goýýar. A düýnüň unukdyn ha TikTok'da bir toparda o siýasat takynda da däl da. Men girsem hem öz adym bilen girýän, men gizlenýän girýän, gün öz adym bilen TikTok'da girýän. Bir topara girdim. Bir gadakly temany goýdy gapdyrlar, o men şüýnem gadakly bolýar. Siýasatda asla degişli zat däl o. Siýasatda asla degişli zat däl. Meňem ýuguranyň pören temam, şo temalarymyň biri köp ýyllar boýy ýuguranyp pören zat. Ýokurda bir samsyklar otyr benim aşakda ýazdım da, o bu diýen zatyň gaty heňe gelen o güne şunýaly kitaplar, çeşmeler bar. Şonam okap, ondan soň gurulay diýip ýazdım da bir giden çeşmelerini. Onuň şo taýda şol toporyň adminlerinden biri men tanany oken. Gurulay oturan tanaýa men onu aňýan. Geldi bilen o gurulay oturan. Ýöne adminniň biri men tanaman öýdem orsiýetde oturan bir aýal maşgalaly, türkmen aýal maşgalaly. Men onuň ýokary çağıryp başlady şol ýanky sen bilýän bolsaň şulurdan ona geldi aýda. Menem baramok, bar. Sesim çykaramak, jogap beremek, bar. Mara bular jyn gaçan ýaly, jynlar ýaly jargajak bular. Men tanaýanlar bar. Bu görülýän ki adminniň biri men çağırýan aýalam men tanany oken, görüp durna. Ondan bir näçe gaýtalady, gel ýokaryp. Ay menem aýtdym bolýar çağıryn, al ýokaryp diýdim. Olam bolýar diýdi, ally. Ally bolýar şol aralykda şo da oturanyň biri aňyrda liçkada bana eýem gepişirip otýar. Bu aktivist bana alma diýip da. Orgun şol aralykda men gürläp başladym da, şo temadan gürleýän men tiýatrda degme. Ýanky adminde moýyp otýar, hiç da sesini çykaran ok. Men aňýan, bana eýem aýdy otýarlar aňyrda. Şu
Halk düşmanı şu diýip. Halk düşman diýen ýokary şonu alma diýip. Ondan birden ýan haýalyny maňa çykdy. Men birazjyk gürlemden soň oturdu. Sen nidi aktivist diýerler çynmy diýdi. Diýerler diýe. Sen aktivista diýen ok. Ol meni ömür dinläp görmeýändir o. Sen aktivist diýerler çynmy diýdi. Menem aýtdym, ýok, men aktivistəm, men jurnalist diýdim. Menim garaşda jurnalist diýdim. Sen nidi, men diýdi, söýgüli prezidentimi ýamanlaýamyşyň çynmy diýdi. Men diýe söýgüli prezidentimi ýamanlaýamyşyň diýe, sen çynmy diýe. Men aýtdym, o meseleň näme beýerik getirdiň? Biz şu wagt diýdim, başga mesele hakynda gurrun edip otur ha diýdim. Men onuňa da gerek bolsa jogap berip biljek diýdim. Ýöne şu wagt diýdim, başga temany gowalga otur diýdim meni. Detsene meni öçürük goýberdi. Kerediň adamlar. Şol aýalyň özi, men kimdigim, men tanany o. Tanany o eken. Görünüp dur, özi görkezip otur. Men tanqid edenim bu aýamda da, indi bolýa, men şoň söýgüli prezidentini men tanqid edipmişin. Ýöne şonda da bir karara gelmeden üňürti dinläp görsen gogdan men näme diýip tanqid etdim. Ine men şu atkyny şular ýaly tanqid edip otur. Men näme-de ýalan söýleýän, men aýdýan adam näme-de hakykata, durmuşyň reallygyna gabat gelen ok. Sen teljer görmelisin aýlky. O neden ok? O neden ok? Bular näme? Bular edil dini sektantlar bora. Fiýat diýilýän adam özi men öňüm agdak geçipdim. Ýadyňyzda bolsa bir näçe gepleşiklemde. Sektantlyk diýilýände dini maksud, siýasata da maksud. Siýasatyň içinde siýasy sektantlar bolýar. Siýasy sektantlar bilen dini sektantlaryň psihologiýasynyň, psihikanyň işleyişi bir meňdeş. Ol men pikirimde ol psihologlaryň pikiri, garaýşy, gelen netijesi. Men Hudaýy uýanyp din uýup ýörenler mi? Olar Hudaýydan, olar diniň fanatigi, diniň sektantlary. Aňdarmalyk bilen gidýär. Onuň sen wala adam bar, hiç açan sagdan pikirlendirip bilen ok, şu edýän wadyňa bir hili adamçylykdan çykyp gidýär, uçtaýdy logika ýok, uçtaýdy mantyk ýok diýip düşündirjek bolýan ýöne koýja zatlary da düşündirip bilmeýän sektantlyk diýilýänler şoň bilen tapawut bolýar. O tapawut ýok, ol diniň içine girip edilýän şu sektantlyk ýa-da siýasatyň içinde. Indi siýasatym şu siýasy sektantlyk edil şolar ýalar. Şu ýanky aýal ýa gurrundan men şeňte düşme göre ol din naram däl, o din nar bolup görnür, o din nar däl ol. Emma şoň beýnetiniň işleyişi bar, beýnetiniň işleyişi. Şo dini sektantlaň ýaly edil. Näme üçin? Sen men svetoýma bir ýerde dil ýetiripmişim. Niýe bu goýuny getirin? Häzir men dinarlaryň toporuny ýeren boldum, bir ýerde de Muhammed peýgambere dil ýetiren boldum. Ya Allah dil ýetiren boldum, ya Gurhana dil ýetiren boldum. Men giren ýerimde de şol admina aýtsa biri da, "Ey sen kim allyň o? Bu peýgamberimize dil ýetirip ýören adam ol" diýse, "Şutar desene şurýar." Şol wara gyzyklanjak bolom durmaýan. Şo söýdüň öýde ýeterlik, şo ýankyja, ýekece söýdüň öýde wara, "Ey bu Gurhana dil ýetirdi." Ya bu Allah dil ýetirdi diýse wara, "Ha şeýlemi şo derejedäki haramda adam" diýip desene men öçürýär. Ýanky siýasat sektant da, ýanky biriň watandaş, heleýime aýalymyz bar şolaya. Dil şon ýaly psihologiyada hereket edýär. Yani onu aýdan adam näme diýipdir? Sen niye biziň diýe söýgüli prezidentimizi tanqid edýärmisin diýdi. Şoň öýde ýeterlik men ýok etmek üçin. Adam hökmünde, men şahsiýet hökmünde öçürmek üçin ýeterlik. Ondan sen wara dinlaryň eline ýarag ber. Ine şu teň svitoýuna dil ýetirdi, Allahyňa dil ýetirdi, ya Muhammediňe dil ýetirdi diýip gönüldürýär meni. Mümkinçilik döre dödüm. Sen cezalandyrjak däl, şuňa näme etseňe dädip eline ýarag berip, men öňümde goýsam öldürýär şonu. Ýanky heleý bar, şoň heleýiň ýanynakylar bar. Şolaram şonu edýär. Şu teň svitoýuna dil ýetirdi, svitoýum olar üçin svitoý kim? Prezident, şoň kakasy haram buly. Şoňa şular bilen dil ýetirdi diýip, ýöne eline ýarag ber. Öldürýär şolu. Öldürýär, beýguman öldürýär. Şu kiziň arasynda tapawut barmy? Tapawut ýok. Bu zaýalyk bilen, bu beýni zaýalyk, din bilen beýni zaýalanan bilen siýasy sektantlyk bilen beýni zaýalanan arasynda tapawut ýok. Sebäbi dini sektantda da Huda ýok, bu siýasy sektantda da Huda ýok. Bilen ikisinde de Huda ýok. Siz pikir etmeň o dinlarda Hudaý bardyr. Ýok, onda din bar. Onda din bar, Huda ýok.
Hudaý bar adam onu ýaly bolup bilmeýär. Hudaý bar adam düşünür. Hudaý kemsetjek diýem kemsetip bolmaýanyny düşünmeli. Hudaý diýilýän zat kemsedilýän zatmy? Hudaýdan kemsetip bolýam, keçeldip bolýam Hudaý ýok. Keçeldip bolarmy ony? Hudaý hakynda men tanqid etmäge hakkym bar, oşul adam öz pikirini aýtmaga hakkı bar. Tanqid etmäge hakkı bar diýip düşünmeli. Hakyky Hudaý inanýan adam, Hudaýyň şeýle çäksiz, şeýle gudraty güýçli, şoň emriniň, şoň kuwatynyň hemme zady gurşaýanlygyny, hatda men kuwatymyň şondan çykýanlygyny düşünmeli şol adam. Düşünen ok diýip ol näme diýär? Ol Hudaýa uýanok, Hudaýa düşünýän, ol dine uýa dini düşünýär. Dine hizmet edýär. Bu adama men siýasatyň içine wa dini sektatlyga ýerim wa ýa-ni siýasy sektatlyga ýerim. Onuň beýni şol ýaly işleýär. Düşünjek bolanok şol adamyň o prezidenti tanqid etmäge, prezident hakynda öz pikirini aýtmaga hakkı bardyr. Prezident ile alalaşmazlyga da hakkı bardyr diýip düşünen ýok. Ol hantyr. Hantyr üçin hanyň bokam ýanky bagyşlaň bolýan keramatly hanyň hanyň pişegem keramatly, hemme zady keramatly. Şolar ýaly adamyň öňünde häzir bar, men käwat pikir edýän, näl pikir edýän diýeni. Şu özüm esadan biziň Türkmenlerde de gedek gelen ne diýenler? Şu diýen Türkmenistanyň içinde diýenler. Özüm näme men fin edemde şon şokda pikirlenýän diýeni. Şu sosial ulgamlarda bar. Tapaw diýär ol. Ýanky Facebook bolsun, Instagram bolsun, TikTok bolsun. Türkmenistanyň hökümetiň täderlikleri bar, Türkmenistanyň döwlet täderlikleri. Şonu elan edip duran käbir kanallar bar. Käbir kanallar bu ýani aýdýana milli liderimiz Gurbanly Berdimuhammedow plan ýurdun prezidentini kabul etdi, şoňla duguşyk geçirdi. Täderlik çykýar. Ya arkadaly serdarymyz plan näme plan ýa-ni açylyş çäresine gatnaşdy diýip bir ýöne täderlik çykýar. Şoň aşagyna ter edýänler, ýöne koýja täderlik, o ýöne koý habar ol. Ýöne koý habar. Ana haram uly başga bir näme bir resmiýen kabul edip şoňla duguşyk geçiripdir. Ýa-da serdar Berdimuhammedow bir çäre gatnaşypdyr. Şu habaryň aşagyna ter edýän uly. Ey bor alkyş söýleri bar, bor alkyş söýleri bar. O taýda bir ýitdeşik bir gahrmançylygam ýok, hiç adam ýok. Adaty bir bolmaly zatlar. Adaty bir bolmaly zat, adaty bir bolmaly şäher. Ay arkadamdan aýlanaýyn. Ay serdarymdan aýlanaýyn. Ay prezidentimden aýlanaýyn. Ay padşahymdan aýlanaýyn. Ay sen bolmadyk bolsaň biz nähil bolardyk. Ay guwunýan, ay size guwunýan. Janymdan aýlanaýyn, mehribanymdan aýlanaýyn. Hiç kim şolar bar, şolaryň köpüsini bar, hiç kim zastaw eden, mecbur eden, şonu ýadan ýazmasaň size plan da atýar üstünden bar, hekemet duran ýok, şonu görünýär, şolaryň şol akauntyna girseň, ýöne koý studentdir, ýöne koý işgär görünüp dur, ýöne koý daşary ýurtda pogartyp ber, o daşary ýurduň adamlaryny poguny artyp beren adamdyr. Şolar şonu ýalatýar. Edem men bazara ne de uçallı diýenler. Ne de uçallı diýenler. Gepleseň näme diýerler? Ay näme uruş söýgüş ýok. Ana şo biziň diýe gahrma arkadamyň edýän hyzmatyny ýetiýjeden ne? Ya oglunyň hyzmatyny ýetiýjeden ne? Uruş söýgüş ýok, paragatçylyk asmanyň arasynda. Şol ýaly boş zatlarda. Men şol ýalara näme diýen diýsem, käbir guruluşyk görýänler. Dünyada diýen resmi tadan akrar edilen 194 sany ýurt bar diýenler. Inne alyp gör diýen ýadyr dünýäde şo ýurtlaryň näçesinde uruş edip boşar. Bolýa ýöne kaýrak öz içinde etnik çatmışlıklar zatlar bolan ýurtlaram alanda ondan geçen o. Yani Azrail aramzada Siyonist döwleti hücum etmedik bolsa Eýranda da ýakan ýumrançylyk uruş bolmaly, Liwanda da bolmaly. Häzir Liwan bilen Eýran bulaşdyryp duran Azrail. Indi Azrail'im almatyny alyp dur. Ene 3 döwlet bulaşyp dur. Amerikada hücum edip dur, ýani Amerikan özüni, öz territoriýasyna ok atylan ok adeden Amerikan öz içi ümdümlik. Indi 3 döwletde häzir ýaragly çakmışyk bar diýdik da. Ondan başga haýry ýurtlarda bar.
Afrikada bir tan yurtda bar, ýa-ni Nigeria bar. Nigeriada bir ýaragyly çakmışyklar bolupdy belli bir derejede. Onuň Sudanna ýaragyly çakmışyklar ine bir 5 tane ulut da häzir alyp gördüm. Şonu goý 10 niwalar. 10 tane yurtda ýaragyly çakmışyk bar. Şolar imbitalalyk däl, uruş bar diýelim. Bolýa. Ganan 184-nji hiç ýaragyly kat çakmışyk ýok. Asmana maratsa, ýani men diýjek bolýanlaryň para kaçylyk. Şol taýdaky prezidentliň hyzmaty bilen bolýan zatmy ýa-da dünýä jemgyýetçiligini döreden ýagny nemeti bar. Ýuridik binýady bar. Kanunçylyk binýady diýip bir zat da bir geden meni odalamaýdypdym. O onuň derejesinde Birleşen Milletler Guramasynyň çäginde gol şeklen bir giden alalaşyklar bar. Şu alalaşyklar ýol berenok. Edenin etmäge ýol berenok, şoň üçin belli bir derejede bar. Şu alalaşyklar saklap dur, mehanizmler bar, sanksiýa girmek zat ýöne Amerika bilen Izraila gerek gelende şonu edibilenokdur. Emma häzir başga ýurtlar etjek diýse kiçirak bir ýurtlar. Şoňa şu zatlar ýol berenok. Şondan çekinip edibilenokdur. Şu zatlardan çekinip edibilenokdur. Ol sen haram gulyň ýa serdaryň üçin näl? Häzir Hudaý saklasyn ellerine yaragalyp barar 20-30 ming tane Taliban Türkmenistan içinde şolyk girýär. Sen Gurban gulyň gorap biler öýdäňmi? Ya serdaryň gorap biler öýdäňmi? Eger şolara bagly bolsa şolar saklap bilýän bolsa gorap bilmeýär. Indi siz aýdarsyňyz onda näme üçin Talibanlar şol berenok? Diýmek şu atalagul goraýandyr diýip düşünýärsiň, şolar uğrunu tapýandyr. Ýok. Taliban Hataýdan çekinýär, Taliban Orsiýetden çekinýär. Çekinýär Orsiýetden belli bir derejede, Orsiýetde de bähwetli däl. Haçan Orsiýet gowy asyndan düşere. Orsiýetiň ýagdaýyny dolu bulaşdyryp bilseler ýadyr, onu Talibanyň girip etjegini ediberler. Ýöne belli bir derejede şolar ýaly çekinmek nemelerem bar. A bolmasa siz pikir edýäňiz şu Taliban şu Türkmenlerden çekinýändir öýdäňiz. Hakykatdan Türkmenistanyň goşundan çekinýändir öýdäňiz. Çekinen oko. On saklap oturanam haram ulam däl, on uglum däl. Şon ýaly bir giden daşky has objektiv faktorlar bar. Has giňişdeýin faktorlar bar. Şolar saklaýar, şolar dudurýar, olar çözmokdan. Siz hem alýaňyzda bar, o bir giden dünýäde häzir iyi misal alyp bolupdy. Şonun bar. Alagat. Yo, bizimle prezidentimizin şon kakasyny ne diýen zady diýen bar. Yo, o nomeryňyz geçen ok. Indi gödäňne tutdum. Şu parahatçylyk zat diýen zady gödäň şolara bagly. Sen şu tak bir çopan ertip otur. Ýene bir daýhany ertip oturt çadyr serdaryň ýerinde. Oturt. Hiç zat etmedin. Hiç zat bilen ok küçük bir topoy bir otur. Şonda ýagda ýütýär eýändi ýok. Ýütýäni. Gaýta gowy bolar. Näme üçin diýdiň? Adamlar var bir iğne ganak 20 çıkamına piyaskelçilik öğretmez. Yani çopan var edel ne etmeliğini bilen o, ne adı piyaskelçilik öğretmeliğinden bilen o. Bular bilýär, bu tohum ma haram tohum. Adamlar günlü ne adı kıyınlaştırmalığını bilýär. Bular ne diýär? Yaramadlaşa adamın hallaryny, halkyň hal ýagdaýyny yaramadlaşma uğruna edip bolmajaklar edip otýar. Edip bolmajaklar şu hakykatynda kanun näýe işlemeli? Kanun, konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýasynda da ýalňyş meňzeşe madda bar. Ýani halkyň hal ýagdaýyny yaramadlaşdyrjy kanunlar kabul edilmeli. Islendi kanun diňe halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrmaklyga gönükdirilmelidir diýilen düzgünler bar. Ýani demokratik ýurtlaryň konstitusiýasynda. Doğru maýdan Türkmenistan konstitusiýasyna şolar ýaly madda bam ýokmy bilemok ýöne ağla we demokratik ýurtdan konstitusiýasyna şonu ýaly sen täze bir ferman çykarýanmy? Täze bir kanun kabul etýänmi? Şol diňe halkyň hal ýagdaýyny diňe ýokarlandyrmak, gowlandyrmak we gönükdirilmeli. Eger şol kabul edilýän kanun ýa ferman tersine işleýän bolsa, tersine işlejek bolsa, şonu ýaly kabul etmekligi kanunyň öýdi, ýani konstitusiýaň öýdi gadagan edýär. Tenem şonu subut edebilseň aýdal bolýar. Haýsy bir ýurtda şonu ýaly kanun kabul edilýär. Parlamentin deputatlary oýnatdylar, sesleri kabul edipdir diýeli. Ýürüýüşlere malya ýürüýüşden bir topar ýa aktivistden bir topar ýürüýüş tutýar, adwokat tutýarlar, gidýärler, şu kanunyň özüni suwda goýýarlar-da näme diýerler? Şu kanun konstitusiýaň şu düzgünne garşy gelýär. Ýagny bu halkyň hal ýagdaýyny yaramadlaşdyrmak üçin işleýär şu kanuny suwda edip bildiler, şonu ýatyryp bilýärler.
Şon ýaly işlemeli men diýjek bolýan adam ýanky meselede şu kanun, konstitusiýa şon ýaly işlemeli. Türkmenistanlyklar şu meselede Türkmenistanda kabul edilen täze kanunlar halkyň hal ýagdaýyny gowulandyrmaklyga hyzmat edýärmi? Şoňa garşy gönükdirilendigini subut edip biljekmi? Ýok. Ine soňky günler ýyllygyna täze düzgünler täze fermanlar kabul edildi. Kanunyň bu maddasyna şular ýaly üýtmetmegi ýerildi diýip ýöne habar çykyp durandyr. Ünserýärmi şoňa? Ýöne bir neşdireň, şu soňky habarlardan bir neşdireň. Olam näme degişli? Köçe ýol hereket düzgünlerine degişli. Şony häzir hasan berki çekmişinler. Ýagny öňkü salynýan jerimeler azmyşyn. O türkmen görgüli türkmenlerin içinde köçe ýol hereket düzgünni bir bozjak bolup beren adam ama ýa-da öňünde allawrdan polisiýa teredip duran bolsa, gödegçilik edip durka hiç on bozjak bolup duran adam mı? Öňkü salynýan jerimeler azmy? Halkyň hal ýagdaý şeýle gowy, aýly günlük şeýle gowy da bar. Indi şu öňkü salynýan nemelere minni jerimeler az bolup indi şonu köpeltmelilen no neme barmy? Netije çykar bilýärmi şonu? Odalama halkda gizdeci ýok. Gadananlary, bedenenlerini eklenjine ýeten ok adat halkyň adat raýat. Men gurrun edýän. Indi şu ödülkü salynýan jerimeden hem has şu jerimeleri köpeltmeklige derurluk barmy? Derurluk ýok. Onda tiňleň şonam az görüp Türkmenistan häzirki oýnatgy bar, ýa-ni Serdar tu. Ýene ferman kabul edip şu salynýan şu köçe ýol hereket düzgünleriniň ýöne köçe düzgünleriň bozulan ýagdaýyny bir näçe etse şu jerimeler artdyrmak barada täze ferman kabul edip ana şonam oglan edip oturýar. Diňleň şonu. Jerimeler ýokarlanyp näçe boldy? Ine ähli maglumatlar düşünükildildi. Türkmenistanda ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmalary üçin öň bar bolan jerimelerin köpüsi 2 esse ýa-da ondan köp artdyryldy. Mysal üçin texniki näsaz ulag bilen hereket edenler üçin öň 50 manat jerime bellenen bolsa, indi bu görkezji 200 manada ýetirildi. Derman gutusy ýa-da ot söndürji bolmadyk ýagdaýyna öň 10 manat tölenýän bolsa, täze tertip boýunça 100 manat bolýar. Howpsuzlyk kemerini takmadykları üçin öň 20 manat jerime bolan bolsa, inni 100 manat tölenmeli. Goşmaçy enjamlar ruhsatsyz oturdanlar üçin jerime 100 manatdan 200 manada ýokarlandyryldy. Telefon arkaly gürleşip ýa-da video düşürüp ulag dolandyrmak öň 100 manat bolan bolsa, inni 200 manada deňmeli. Yükleriň kadydan artyk daşalmak üçin jerime 200 manatdan 500 manada çenli artdyryldy. Demir ýol geçelgelerindäki düzgün bozmalar üçin jerime 200 manatdan 400 manada çenli ýokarlandy. Iň uly köşmeler serhoş ýagdaýda ulag dolandyrmak bilen baglanyşyklar. Şeýle ýagdaýda ulagyň başga adama berilmegi öň 600 manat bolan bolsa, inni 1000 manat boldy. Hukugy bolmadyk ýa-da serhoş adam tarapyndan ulag dolandyrylanyna jerime öň 700-den 1200 manat aralygynda bolsa, indi 1200-den 1500 manat aralygynda bellenýär. Şeýle düzgün bozma 1 ýylyň dowamyna gaýtalansa, öň 800 manat jerime ýa-da 15 güne çenli tutsuk edilýän bolsa, täze düzgün boýunça 1700 manat jerime ýa-da şol möhletli tutsukluk gözüňde tutulýar. Täze düzgünler 2026-njy ýylyň 1-nji maýyndan güýje girýär. Bilseňizmi? Käbir jerimeleň mukdaryny 10 artdyrmak karar edildi. Yani odol 10 manat jerime salynýan eken, indi şonu 100 manat etmeli edipdirler. Odol 20 manat jerime salynýan eken, indi şonu 200 manat etmeli diýilen ýaly. Ýa-ni düzgünler wa täze. Bilseňizmi? Bu nämen görkezýär? Halkyň hal ýagdaýyny gowulandyrmak ýa-da köç hakykatdan hem köçe ýol hereket şu düzgünleriniň bozulmagyny wara hakykatdan çynnokaýlyk bilen şoň öňüni almak üçin edilýändir diýäňizmi? Näme şon ýaly 3 batan ýol hereket düzgüniniň bozulmagy barmy? Şon ýaly statistika barmy? Ona bir görkezden oklar. Eger şon ýaly karar kabul edýäňim, onda ilki halka ýetirin, düşünüriň näme üçin edilýär şu. Ine köçe ýol hereketi şu jerimeleň azlygy sebäpli şunça meçhurde, ine şu görnüşi şunça meçhurde artypdyr, bu görnüşi bunça meçhurde artypdyr. Şoň üçin şunun jezasyny güýçlendirmäk berki dämetek bolan oklat diýip halkyň öňüne adawet berilýärmi? Ýok, berilen. Düşündirýänem ýok.
Näme birden şunu ýalatlar edildi. Menin tek diňe köşe ýol hereket düzgünne degişde tarapyny alyp otýar. Olaň häzirki soňky döwürler giýiren ýanky jerimeler bar, bu dokument pasport bilen baglanyşykly, başga zatlar bilen ol ýanky öýüň registrasiýa etdirmek, ýanky ýaşaýan ýerinde hata durmak, eýle beýle bu ýerden zatlar şeýle bir arttyrly da şu wagt jerimeler zatlar jedalar. Kelleň tutýan odalar adamlarda diýen pul ýok diýende. Ol ýa bu taýda düzgün boldum. O taýda ýalňyşlyk goýberdim, bu taýda ýalňyşlyk goýberdim diýip bar. Bir näme şeýle dilýär diýseňiz, men gyzyklanyp gördüm. Şu ýugurdyň içinde bir kontaktlanmada şu zatlar bilen gyzyklanyp taýda görenler bar. Olar aýdýa bilýärmi diýär. Näme şeýle diýär şunu diýär. Ýokor haramdadyr. Döwlet büdjetinden bular pul berip olaň aýlyny galdyrjak diýär. Yani inflyasiýa gidip otýar. Äder haritlaň bahasy gymmatlak gidip otýar. Aýlyk günlüklerim galdyrasa gelenok. Hatta organ işgärleriniň, polisiýanyň. Iň esasy bu pady itlerin polisiýalar. Ýokarky rejimi taklap oturanda şoňa esas hyzmat edip halka darap, halka mugyra getip, halkyň gözüni gorkutup oturan esasy gural bar, polisiýalar. Ýokarkylaryň şol ýanky zawun siýasatyny şeýdip saklamak üçin sen bulary birazajyk bilen öňüne fin koklamak. Bulara da diýmek bar, bilen aýlyna galdyrjak diýär bular. Ýokarkylar galdyrjak diýär. Büdjetde pul ýok. Hatta manadam ýeten okadyr bankyň öz dolanjyny. Onuň bilen näme diýär? Halky talan diýär, odalan ruhsat berip otýar. Halkyň talan ýandygyny bilýär. Şo polisiýa diýilýänniň garmaýak halkyň bar iň soňky köpüniň hasabyna özlerine girdejediň oturany bilýär ýokarky. Şeýde beklenip oturany. Indi bular näme diýen? Aýlyny galdyryp bolany, ýani bir zat edip bulara istimul bermeler, höwetlendirmeler. Bir itleri öz işini. Ýokarky näme diýär? Tanýan jerimeler köpeldi. Şoň hasabyna baýan diýär. Odallyýa ne şular ýaly aýdal aptiýaçkan ýokdugy üçin. Derman gutujugy diýýärdi. Maşyna aýdal derman gutujugynyň ýoklugy üçin 10 manat jerime salynýan bolsa, indi 100 manat edin şol. Iň irtaralýan zatlaryň berem şol, öňü bilen taklanyna aptiýaçkan wam diýip soraýar. Texas motordan geçdiňmi, näme wam, eýlen wam, ýöne koýja zatlar soraýar. Burgun jerim indi öňküden 10 etse, 5 etse, 6-7 etse artdyrýarlar. Olam kime bähitli? Şo sawyanlara bähitli. Sawyanlara bähitli. O pulun köpüsi adatça protokollar doldurulman kiýselerine salynýar o pul. Ana näde pöwgöslendirilýär, ana näde olaň aýlygy artdyrylýar, ana şeýdip aýlygy artdyrylýar. Indi garamaya kalkonda ne etmeli? Inflyasiýa gidip otýar. Ýagny haritlaň zatlaryň bahalaryny gymmatlak gidip otýar. Eýranlaky uruş bilen baglanyşykly hasam gymmatlady. Ýöne köýje iýmit önemleriniň bahasy gitdi ol. Suwunyň şahyna çykdy diýilýär da, keýiň şahyna çykdy diýilýär. Gitdi, emma aýlyklar, pensiýalar, pasobalar galdyrylany. Galdyrylany gaýta tersine, ana geçen ýyl ol haramdady bir ýaşuly bar. Hanyň düwünçüne satylan ýaşul diýen men olar. Hanyň düwünçüne satylan ýaşullar bar. Ýokarky näme diýse şoňa el çarpyp oturan, ýokarky näme karar kabul edilen diýse, halka garşan bolsa şoňa da el çarpyp şoň golla ýasy pesler oturanlar birini öňe çykaryp aýdy halkyň diýä, näme diýä? Hal ýagdaý diýä, şeýle bir gowulany diýä. Hawa, halkyň diýä hal ýagdaý, ykdysady ýagdaý, üçüncülük şeýle bir gowulany bolýar, şo ýagdaý gödüňni tutup diýä, prezidentimiz hem arkadagy, ýa-ni milli liderimiz arkadagymyz diýä. Mundan beýlek diýä, aýlyk haklaryny, pasobalar, pensiýalary diýä, galdyrmazlygy çeklep edýän. Şolaň üstüne her ýyl ýüklenýän bir 10% 10 götermejik näme bar? Aýlyk galdyrmak, pasoba galdyrmak. Şonu ýatyr diýä. Ol elbetde ýokurdan berilýän görkezme şon teklibi, şo teklip bilen çykyş etdip, ýanky haramda samsyk oýnatly ýaşula ýokurdan görkezme berilýär da. Şon diýjekler diýip bilmeýär. Hiç edem islenini getirip şonu diýmeli diýär. Öýden bilip otýar. PNT'de ýetenok, pasobede ýetenok. Anha watansewer ýaşullaňy. Ana siziň iýil ýaşuldy, hormatly adamlaryň näme diýip otýar? Halka garşy kararlary oňlap otýarlar. Iýil ýaşuldymy şolar?
hormata münasip mi şolar? Şular ýalda el göterip kabul edip oturan haramzadeler hormata münasip mi? Bizim şu meseleni gallarsak bizim watan düşmanı bolýarmy? Ey şunuň da bolanok diýärsäňe menem şu diýip otyr. Şu bolanok şey. O görgüli käbir pensionerler belki bir ýaşylyň pensiýasy gowdur. Şonu kabul edip şoňa radylyk berip oturan belki bu oýnatdylar bar, belki olar ýygy giderilje han dugunçygyny alyp oturandyrlar belki bolanok. Ýöne adaty garry gurtulan o ýagdaýyla gyzyklanyp görýänler. Ýaşar ýaly däl diýerler, o ýaşar ýaly däl diýerler. Ýa-da kynçylygam nämeden ibaret? Sen diýä pensiýa nämeň ýetenok, stažyny ýetenok diýip tutýarlar diýe. O Sowet döwründe işleýän edaralar, zatlar, kärhanlar ýapyllar. Bilen mara stažlar hakynda ki maglumatlar saklanmandy köp ýagdaý. Ondan olara bara höwes bilen döwlet näme diýe haramzadalar ýokardakylar. Höwes bilen iň minimum pensiýa berýärler. O görüllere maýdýa, nädiýe gyzyklanyp görseňiz diýe. Şon bilip bolýar diýerler da. Oň üçin näme etmeli? Ýokardaky oturan şo döwletiň, hökümetiň işgärleri bara sırtlaryny galdyryp birazjyk hereket edip şo görüli garrylara kömek etmeli şo maglumaty tapmak boýunça wa. Şo ýapylan edara kärhanalaryň maglumatlary, kagazlar, dokumentleri arhivlerde ýatyr. Onu ýaşylyň öz galdyry bilen o. Bizim garry enelemez, o zatlar döwürjelep oňa akyl ýetip, niýerik barmaly, niýerden soramaly, nädip tapmaly onu bilen o. Halk üçin ala dediýän bolsa ýokardaky siziň hanyňyz bara. Ýörüýte komissiýa döretmeli her bir vilayatda. Her bir vilayatda ýörüýte topar döretmeli. Şol urda şo pensioner şo garry gurty görgülleriň bara işini ýeňilleşdirmek. Şolaryň iş stažyny tapmak, arhivlerden dokumentlerini galdyryp tapmak, şolaryň hakyky şolara bara berilmeli, pensiýalary berer ýaly, şonu dikelder ýaly etmek üçin ýörüýte aýlyk berip topar döretmeli. Yo, bular ona metjek däl, o topar döretjek bolan olara aýlyk bermeli. Ola aýlygy sen bular öz kisesini ursunmy, özleri urlasynmy, ýa-da halkyň bäkmegi üçin şolar ýaly topar komissiýa döretsinmi? Yo, ona etjek däl. O garry gurtularyň onuň öz haklaryny, hukuklaryny dikeldi bilen oklar, subut edip bilen oklar özleriň iş stažyny. Netijede de olara şular ýaly iň minimal pensiýa berýärler. O pensiýada näçe? 300 manat, 500 manat. Oňa kim ýaşa bilýär o? Ana arada TikTok'ta bir görgüli ors dilli milleti orsmy bilemok ýa Azerbaýjan, Türkmenistanda ýaşap beren ors dilliler bar. Sowet döwründe işlän ejeti kaka häzir pensiýa çykypdyr bolýan, ýanky sebäpleri şol problema sebäpli bar. Stažyň ýetenok diýilen bahana bilen iň minimal pensiýa berilýär diýe. Oňa kakasyna 700 manat berilýän eken, gödegine getirin kakasyna 700 manat berilýär. Ejetine de şo pensiýa çykan ejetine de 300 manat berilýär. 300 manat diýmek näme? 10 ýaşda bolar o. Sen 10 ýaşda bolary ýaşa bilýärmi? Ikisiniň kini goşaňda 1000 manat bolýar, $50 bolýar ikisiniň kini goşaňda. $50 sen wara ol kommunal hoçoluk nämeňe töreňe ýetsinmi, toňa, gadyňa ýetsinmi? Sen war iýje gişiňe ýetsinmi, sen germanyňa ýetsinmi? Ol pensioner diýmek näme? Olaň keselden olur. Olara mydama bana derman gerek, mantana dermanlyk olama pulodur ya. Ine şo orsyň aýdan zat näseredin? Düşünerdiň diýip umyt edýän orsyň aýdýa, şeýle bir janyny, jigerini ýakyp aýdýa, men de ejem kaka minni nädip ýaşamady. Belki o ýylyň ödüm mihmançylyga gelendir. Men öz düşünme görä şon ýaly Türkmenistanda ýaşaman, ýöne mihmançylyga gelip, şo ýankydady görüp, gözi bilen görüp, men niýe ejemin kakamyň ýanyndan çykyp ýaly daşarda aýdýan şo zat göz ýaşymy gidiljek bolup men çykdym diýe daşarda aýdýan diýe şo niýe şey diýe teredin. Я сейчас очень сильно расстроена. Вышла на улицу, чтобы родители не увидели мои слезы. Это как так можно быть? Вот как так можно? Да, меня просто, клянусь, говорю, да, речь теряю от этого. Как так можно было, чтобы убрать 10% пенсионерам? Я не понимаю. Объясните, пожалуйста, почему в нашей стране до такой степени нищебродская пенсия? У моей мамы 300 манат, у папы 700 манат. Что на эти деньги они могут позволить себе купить? Даже зуб себе вылечить не смогут. Одна пломба стоит 600 манат. Вы в своем уме? Кто этот вообще указ издал, я не знаю. Наверное, сидишь, блядь, за пазухой, ништяк проживаешь, а, блядь,
Смертные люди как должны, обычные люди как должны жить? Как должны жить? Они не живут, они выживают. Они выживают. Я не знаю, как быть, куда идти, кому писать. Давайте, я не знаю, пишите комментарии. Я это так не оставлю. Я не оставлю так. Пускай пенсию поднимают хотя бы до 1000 манат. У моей мамы, повторяю, 300 манат пенсия. У папы 700 манат. Это в общем на двоих 1000 манат. Что на эти деньги они могут позволить купить себе на целый месяц? Что? Объясните мне, блядь, что они могут купить? Ничего. Они ничего себе не могут позволить. Хотя бы узаконьте до 1000 манат, чтобы была пенсия. Дайте старикам, блядь, дожить нормально, а не существовать. Nereden adamlar? Ne yan kaydışın meali Ecem bilen kakam ikisinin pensiyasını koştuğun 1000 manat bolýar diye. Bir diýe ýekece diplom bank bakatam diye arzany yani 600 manat diye. Ýekece plombaň bakasy olam arzanyny alsaň gogu nemesini alsaň materialyny aljak bolan geç gidýär 1000 dirhem. Indi diýe olar diýe saglygyny bejersinmi dermanna pul tapsynmy iýje gişigine pul tapsynmy diýe ölümüň bäri ýanyna nödüňiz gödüňini götüriň näýlem bolsa ýanky bu gyjagaş indi öz ýene satasna näýlem bolsa bir ýardam berip biler diýip düşünýär bir ýerde işleýändir azajyk tüýşürner diýip umyt edil. Apırdan çağatı çuwatı ýok bolsa näme etmeli? Aýdaly pensioner ýanky ýaly pensiýa alýar. 300 manat, 500 manat, 600 manat pensiýa alýar. Çağatam ýok ýa-da çağalara kömek eden. Her ýyl çağa bardyr, kömek etmeýän ýörenler bar. Olar näme etmeli? Olar aç ölmelimi? Na bir aýal aýdy, men diýe aç ölmejek bolup, men diýe diňe diýe öz çöregime diýe, öz çöregimi gazanmak üçin ýyldyň çöregini bişirip berýän diýe bir pensioner aýal. Häzir güýji ýetýändir ýylyň çöregini bişirmäne. Häzir ıskyndan mydardan gaçyp ketelýär adet şu ýylyň hyzmatyna medi bilmese, ondan näme etmeli? Şo görgülen bar iýmitine ýetene okşaň. Şu alýan pensiýasy bar diýmek. Şoň iýjek çöregine de ýetene okşaň üçin görgüljik bar. Iyiliň hyzmatyny etmeli bolýar şey çöregini bişirip gad edip. Ene diňläň onu. Dinledik yaşatıyor. İyice namım çöreğim kalasa iyiliğin çöreğini sırp yaşıyor. Gayrat eder kadarın yetimleri kol yap kömeli. Varlan bu göğsüne seyret, bize seyret. Horluk. Indi şu normal ýagdaýmy? Şu ýanky görgüli şular ýaly aýallar we erkekler bidiň wara atalanmaz, babalanmaz. Ene şey diýip otur, mamalarymyz wara. Şey diýip oturlar häzir. Şuňa haram tüýmüz gymylanyp. Biz şu meseleleri gowalgasak bilen watan dönükler bolýarmy? Aýdyň adamlar şu watan dönükligini biz şu görgüllere nägesem dagaryp şu meseleni häzir şey çykaryp otursak, beýlekligine de çykaraňdyk. Watan seýer diýenler we özlerine watan seýer diýenler. Siz şeýdip watan söýýäňizmi? Doň ýüreklilik bilen, duýgu doşluk etmän, biparlyk edip, wyjdansyzlyk edip, şeýdip watan söýýäňiz. Zalimlik edip, şo görgüllere nefsini dagyrman, şolaň derdini galdyrman. Galdyryp bolajak ýagdaýlary bar. Hökümet siz bar şoň galdyran bilen türmäge gideňiz o. Türmäge gideňiz o. Ýanky orsiz bar, şo türmäge akidilenler öýdýäňiz şol ejet bilen kakasynyň çekýän kynçylygyny aýtdy. Gidenler türmäge akidilen orta çykardy bir ýerde maglumat. Ya şo jagada ýanky garaja aýaly öz derdini aýtdy, türmäge akidilenler öýdýäňiz ýok. Hanyň çağalar, ýa hanyň goňşulary, han tanyş bilişleri şo görgüljük aýalyňa ýagdaýam ýok, şo görgül çörek bişirip pensiýasy ýetmeýän şeýdi közenip ber, şoň pensiýasyny galdyraýyn o zat diýip näme üçin problemi mesele gowalgaňdy. Bu bilen zamsykdan gurrun neden ortaňyz akylly soran bolup bar, boş okap çykyş edýänler bar. Okuyan oşular ama dinden boş tutýarlar öýler. Mawtumul atamydyň bar adalatly kakynda, arnamy sakynda goşgular nokomokdan gorkýar bir gidýän. Şıgıra kolyan bir topar var da arada girdim ben. Yolunca niýedenler bir ýerden magtumula degişli bolmadyk. Ol dini goşgular var. Magtumula degişlem däl o 91-nji ýyldan soň çykan goşgular Mollalar tarapyndan ýazylan da çykardylar.
Bir tane binamız haramzada o Diller Institutu'nun işläp oturan haramzadaların üstülerini çıkarttılar on Magtum'un adını. İnnem dinge şonu waytalap atýarlar. Namazyň oku, cehenneme gidersin bolmasa oralaňy tut, ay näme eýle beýle. Kıyamatda o boljakdyr, kıyamatda bu boljakdyr. Bolýan kıyamatda eýle boljak bolsa, beýle boljak bolsa, doň ýürekligi üçinem, ansapsızlyk üçinem. Biparlyk üçinem jeda bardyr, gorkaňdykmy? Siz musulman bolsaňyz. Goňşuň aç bolsa, sen rahat ýatmalar diýen düzgüne ma bardyr. Ya ýokmy? Musulmançylyga taýýamyny bolýar, diniň nukdaýy nazaryndan seredemizde. Musulmançylyga taýýamy şu da. Şu ýokarky edip oturan hanyň, siziň hanyňyz bar, paşaňyň edip oturan zatlary musulmançylyga taýýamy? Olar pensiýadan, pasoýbadan kesip zatlar gymmatlap gidip barýar. Ogurguldan pasoýba töleglerini arttırman, şeydip oturmaklyk, açlyga teze bar edip oturmaklyk. Yetimiň yetiriň duşmany bolup oturmaklyk dine laýyk gelýärmi, islama laýyk gelýärmi? Daýyk gelen ok şeýlemi? Onda şonu edip oturanlar var, ýokardakylar, halkyň duşmany bolanokmy? Halkyň duşmany bolýar. Hudaýyň Allah Tagalaň duşmany bolanokmy? Allah Tagalaň duşmany bolýar. Islamyň duşmany bolanokmy şolar? Ejide ganimlik edip, yetim yetire horlara ganimlik edip şolar duşman bolanokmy? Bu duşman bolýar. Onda näme üçin siz şogurgully yetim yetirim horlaň tarapyny tutup adalatsızlyk edýän ol hökümdarlara garşy näme üçin sesiňizi çykaraňyz? Sebäbi sizde imanam ýok, islamam ýok, hiç de adam ýok. Yüreğinizde Allah Teala da ýok. Ansabam ýok, adamçylyk ýok sizde. Namaz tewire çagyranyň bilen musulman bolaňy. Magtumul prawyň ol namada orada bagyşlap ýadan ýa o dogdoga bagyşlap ýadan goşularyny okanyň bilen sen haç bolaň ok ýa musulman bolaň ok. Sen şoňa düşüneň okmy? Sen adam kärçiligiň bilen godol bilen sen musulman bolýan. Adam kärçilik sende ýüze çyksa, şonda sende musulmançylyk alamatlary ýüze çykyp biler. Ana sende musulmançylyk bar diýip biler. Adam kärçiligem näme diýip ýüze çykýan aýtdy-ga, sende rehimdarlyk bolmaly, sende duýgudoşlyk bolmaly. Sende dogurçulluk bolmaly, sende dogur söz bolmaly. Ejizlen, yetimlen, yetirlen sen howasary bolmaly, şolaň tarapdarlary bolmaly. Ganimlen hem sen duşmany bolmaly. Rehimsiz haramzada hökümdarlaň sen duşmany bolmaly. Adalatyň tarapynda durup adalatsızlyga garşy sesiňi çykar bilmeli. Şoňatlar etmeýän bolsaň sen musulmançylyga beýlede dursan sen adam däl o, sen adam däl, sen kim bolay? Sen adam däl. Ýalňyş bolsa ýadyň men şu sözlemde ýalňyşlyk bar bolsa, şu aýdyp oturan adyň islama da gabat gelen ok diýen bolsa, subut ediňde ýadyň. Onda islamyň özünden de bir problema bardyr. Şular ýaly ýöne köýje bir logika mantyga daýyp gelip duran adam, eger şolam ýalňyş bolýan bolsa, adamyň düşünip bolmajak zady däne. Diýme onda siziň öz diniňizde de problema bar, siziň öz beýniňizde de, ansabyňyzda da onda zaýalyk bar. Şular ýaly ýöne köýdatlara da düşünmeýän bolsaň, şo zatlaryň bolmaly, pasaplaýan bolsaň, şular ýaly duýgudoşlyk bolmaly, şular ýaly adam kärçilik görkezmeli diýen bolsaň. Ine şunu aýsagam bizem näme bolýar? İmansadan biz bolýar, watan dönügen biz bolýar, halkyň duşmanam biz bolýar. Ol näil boldyny bolup? Ýagny ýamanlyga ýagşylyk edip görkezler, ýagşylygam ýamanlyk bolýar onu şeýlemi? Şoňa geldik biz ýadyr. Däl hanalan jemgyetine guruldy, türkmen jemgyeti bar, däl hanalan. Ýagny sagdyn bolup gurrun etseň we saga adamyň edäjek gurrun etseň, ansaply adamyň edäjek gurrun etseň, sen däl bolup görünýän, sen dönüp bolup görünýän. Emma çersine ansapsızlyk etseň, doň ýürek bolsaň, ansapsyz bolsaň, wujdansyz bolsaň, eden etdilikleri adalatsızlyklary görmeýän kişi bolup köre salsaň, onda sen watan söýer bolýan. Sen onu hakyky adam bolýan, halal adam bolýan. Siziň köpüňiziň düşünjäňiz boýunça şeýle bolup çykýar. Näme bolýar? Aňzaýalyk däme?
Bu psihikan bozulmagy diýärmi, şonu görkezden okmuş. Men käwat pikir edýänler şu. Daat ýok yerinden ýanky häl kaýdyşmaýaly. Oy ügün bolşup, ýerden bolşup, hiç il bakana da ýok bolyn. Bu tarip edýärler, ay prezidentimizden aýlanaýyn, ay nämämizden, paşamyzdan aýlanaýyn, hanymyzdan aýlanaýyn. Men aýdýanlar. Eger birden ýa alaq etdiň häzir diýen hökümet diýen bir düzgün ýerse diýenler. Gelin adamlar milli liderimizi mahabatlandırmak boýunça bir diýip ýerdedim. Ýagny her gün milli liderimiz hajatana gidýär. Ulu meýdana gidýär. Şonu mübareplemek desturuny ýola goýulyň diýse eder şolar diýenler. Eder şolar türkmen wara häzir şunu etmeli diýseler ýokardan düzgün ýerde. Mecburam däl, aýdaly. Siziň özüňiz de malum ýöne şundan beýle şu resmi düzgün. Yani bizim milli liderimiz Gurbany Berdimuhammedow her gün ýerden hajatana gidýär. Şonu mübareklemek, şonu wasp etmek çäresini milli däwimiz hökmünde ýola goýýas diýse, şonu etmede diýäňizmi? Men şunu oýnady baýdam ok. Şonu höwes bilen etjek adamlar ýaman köp. Şonu wara 50 göterimden köp höwes bilen eder. Üstünden kontrollyk bolmasa da. Şunu etmeliyip üstüne bir diýrenip durmasa da höwes bilen etjek adamdan aglabasynyň şonu etjegine men wara 100%'den alýan. 100%'den alýan. Mübarek meýdanyňyz gutly bolsun arkadagy diýip wasp etjek adamdan. Diýmede öýdäňizmi diýerler. Arkadagymyz meýdanyňyz şogly bolanlar diýip umyt edýäsip ýazmajaklaryny ananýaňyzmy? Men ananamak ýazarlar diýip ananýan. Halk bäkbetli meýdanyňyzyň dogamatly bolsun. Diýmediler öýdäňizmi diýerler. Ýa-da ol dügünçök han dügünçögüne satylan mollalar var ýaşullar, ýyly ýaşulsy diýýänler. Ýygnanyp keremli meýdanyňyň hatyrasyna ýyly ýaşullar bolup doga okadyk diýmediler öýdäňizmi? Diýjeklerini ananýan. Ya Cemal Taparabaý ýaly ýani ýanky bir giden köşk aýdymçylar bar. Binamyslar. Ýa şolaň gutly bolsun meýdanyňyz arkada diýip aýtmalar öýdäňizmi? Aýdarlar. Ya Güzel Şaguliýewa ýaly köşk şahirläriniň şafyrtly şa meýdanyny, şa nijatly arkadagym diýip goşky ýazmajakdygyny ýazmalar öýdäňizmi? Ýazarlar, höwes bilen ýazarlar. Bir-biri bilen ýaryşyp goşky okarlar. Ýöne ýene bar, şu ýokardaky bar, halkyň öz ýagdaýyna seredende bar. Halkyň öz aňynyň derejesine seredende has adalatly bolup görünýär. Şolar ýaly düzgün giýirden. Şolar ýaly aýlgan düzgünleri bar, giýilse edilýär şoda. Ýöne şonu eden ok, ýani halk bilen deň bolan ok şu. Halk bilen deň bolan ok. Halkyň özi bilen deň bolan bar, şolar ýaly düzgünler giýirdiler, giýirizmelem şolar. Halkyň özi bilen deň bolsa, halkyň umumy köpçüligini alsaň, şolaň münasip ýagdaýyna gödeňini tutyp bir düzgün giýirilmeli bolsa, şolar ýaly düzgün şolar giýirilmeli. Nejasatyňdan aýlanaýyn, bar kurup awo beýulyny saçyp, atyr saçyp duran nejasatyňdan, meýdanyňdan aýlanaýyn diýip wasp edip goşgy ýazjak ýa öwgüli kommentariýler, tesbirler ýazjak adamdan taja bolmady. Taja bolmady. Men şunu oýnady baýdam o adam. Oýnady baýdam o. Arada bir gepleşikden birinde neme diýdim de Türkmenistanyň içinde bir zat adat ýogurypdyr. Baýlar ýüzüne ögmek, 3 milyon görje bir sadaka zatda toýda tomoşada şu baýlan ýanyna oturup şu ýüzüne ögmek, ay eýitmek, beýitmek bar diýdim de. Ay gaty onýalam däl, ho näme ho diýen bolýar-da bir ýapdyr. Emede tesir ýapdy şu videom aşagynda. Onuň arada nimede görýänler TikTok'ta. Bir baý adam birim däl. İki tane ýaş oglan bir kaşan jaý urup baran. Şonu gijengle ýa. Şonu halka garip halka gijengle ýa. Gatyly kaşan jaý. Gatyly jaý. Onuň şoňa tesirlerini okyanlar. İkisiniň hem.
Ay Hudaýjan bize de netiýe bersin. Ay Allah can dua edýän bize de iň bolmana şuň ýar ýaly bolsun. Ay näme kilen ölen mara musulmanlar ýa-ni dinarlar. Allah'ny Hudaýy arasy kup şolar ýaly dile edýärler. Bir iki ekonomiler bolupdyr ýalan iki oğlum. Näme o näme reklam edýän we baýlyň reklam edýän we taňa näme bolanda näme sen näme çaganyň da bize näme näme üçin bu taýda onu reklam edýän diýipdir bir. Aglan wasy şonu ýüzler nasy edýär? Ýögýä bilen şo eýelerin. Ina şo jaýlan bir ödün gözüň ýönümine baýlyk diýerler. Bu bara adat adamyň toplap gazanyp gurup biljek jaýy däbi. Adata adamlaryň sanyndan däl men diýjek bolýan adam bu haram tohumyň şo çüýrükleň biri ya şolara yapça bolup şolar bilen gowy hyzmatdaşlykdaky ýal ýagylan ugurlaň biri halallyk bilen bular ýaly zat gurup gazanyp bolýan dyröýdem yok. Näme üçin diýseňiz täbiriňi aýdarsaňyz telekeçilik edip näme edip baý ýapýarlar baý diýeniz. Telekeçilik etmek üçin sen wara harit getirende dollary döwlet narhyndan alyp gitmediň. Sen ö konkurentleň bilen bäsleşip bilen ok. Sen gidip dollary harit alyp gelýän daşarykdan. Senin bazar narhyndan 20 manatdan alyp gidip harit getirip ol aňyrdaky haram tohum bilen gatnaşyk taklap 3,5 manatdan alyp berenler we dollary gidip şoňa tögdädi, şoňa harit alyp gelýänler bilen sen bäsleşip bilmeýär. Bu näme görkezýär? Olar ýaly derejede baýlyk toplap, şolar ýaly kaşan küçük gurup bilýän adamlar diňe şol kategoriýadaky adamlar bolup biler. Başga ýagdaý men ananam mok. Indi ola bir gurmak indi ýanky dollar meselesinde, harit tögdä meselesini aýdýar. Ýöne gurduň diýeli, gurundan soň şolar ýaly jaý, şolar ýaly kaşan jaý, köşkü şey dip açyk reklam edip adata telekeçi reklam edip bilermi gorkman. Teme on daşanyň şagallaryň san taja ýoga mehemeti taňa arsara polisiýa taňa arsara prokuraturasy ol haram tohumyň wekilleri ýegenler arsara müň bahana tapyp şo jaýyny elinden alyp bilýärler, konfiskasiýa edip elinden alyp bilýärler. Diýmek şondan gorkman, şonu görkedi bilýän bolsaň, şey diýem gijeňlä bilýän bolsaň, reklam edip bilýän bolsaň, diýmek sen arkaň wa, diýmek sen goruň wa. Şo ýokary derejelerde, şo haram tohumlaň işlerine sen goruň wa. Ine seredin şo ýanky gijeňlä ýanyň biriniň jaýyna ýöne seredin men diňe bir gatyn görkedýän o ikinji gaty ondan boly. Ondan hem kaşan. An bismillah. Ajaýyp jaýlan biri, oğuzdan jaýlan biri. Seresene. Ana naýňda gaty oğuzdan, gaty ýetgeçikde onlar. Görmäni göz gerek, aýtmany söz gerek diýe şu jaýda. Gel eskluziw jaýlan biri görkezýän seredin. Biz zaly görýän de onlar. Ha? Özüň baky beren Karolevski jaýlan biri de onlar. Karolevski polu Dubaýdan getirilen de onda pas zakaz hemmelatlarym zat iste. Ana naýňda gaty dege. Polu gips işler edilen de onlar klassiki Yevremon bagat hemmer el halymyz garşalya stelenimiz aboy gel. U girdiňi bäri kadar bir hoş bolupdy adzene gel tualet banya görköz. Azen tualet banyamyz bäri ikinji tualet banyamyz onuň görköz. Hemmeri 2026-njy ýyldan çoklu poli. Adzene seret bäri kaytrak stilde de onlar ýöne uwdan etdiler seredin. Ha, näýe ajaýyp. Hemme zatlar taýyn. Hemme türkmen halkyny jaýdan kösenýänler şuňa jaýda ýaşamy nisip etsin. Bärde kuhunny zonamy bolýar gel görkezene hemme da Nimetski teresene. Ha, hemme zatlaryň bar ajaýyp uwdan. Bärde uski üýtküşürak kuhunny zonamy bolýar. Indi gel. Sen bär tarapdan gel, men aňyr tarapdan görkezýän. Uwdanyň şu jaýyň, uwdanyň has görkezýän maňa tarap bakýan. Şuleýetden galşym görkezýän onlar. Näle? Özüň baha beräň de şu jaýla. Men näme gaharym belýär? Bolýar gurup sen şo jaý. Gurupsyň da bolýar sen özüňe gurupsyň. Halkyň agla we bölüňiň häzirki
garip pukara ýagdaýynda onu bar ýaýyna çıkaran bolup, efire goýan bolup, onu gijeňläp reklam etmeklikden maksat näme? Arasynda daýdan bolýandyr. Jaýsyz közenip örenlere de şular ýal jaýyň ýetip etmegini arzu edýär, näme diýär. Jaýsyz közenip ören diýmek näme aňladýar? Şuňky günlügini tapsa ertirkasa hallalla adamdygyny aňladýar, şolarja jaý ýok bolsa, sen Türkmenistanda däl, sen Türkiýede gazanjadym olar ýal jaý gurup bolanok. Sen şular ýal jaý arzu edýän ýa jaýsyz közenip örenlere. Üstünden bile izdivaç edýär da, garip halkyň üstünden izdivaç edýär. Men şu kategoriýadaky men eli täýirýän adam, men şunu ýalat gurup bilýän, gözüňiz çykdyn, gözüňiz gitsin. Gözüňiz gitsin diýär. Halkyň medeniýetiniň derejesi şu. On ýal pulun köp bolsa, on ýal emleğin köp bolsa, sen näçe yetire bir ýardam berdin. Şonu reklam edýär, gowy reklam et. Bolýa Gurhan zat aslam on ýaly reklam etmekle ündänok da sen edýän ýanky berýän hüşür rekadyň zadyň sadakan gizliň bolmaly. Şo näçe gizliň bolsa şonça gowy diýär. Ýok, sen şonu reklam et. Şunça yetim ekledim, şunça pensionera pensiyasi kösetip beren garry gurçulara men her aýda şunça pul berýän ýa şunça ýymy tertip berýän ýa-da görkede reklam et, biz begeneli, biz sen ügüli. Biz sen üçin dowa okaly, jennete düşmeň üçin. Jennete düşmeň üçin sen tohum diýjiňe dowa okaly, ýagşy arzu dilekler edýäli, şol edýän gowy işin üçin. Emma sen häzirki görkedýän zadyň näme? Menlik, gijeňlemek, adamlaň içini ýakmak, adamlaň gözüni jerýal etmek, şondan lezzet alýar. Ol şeytany duýgy. Ol bar o şeytany duýgy. Garip adamlara şonu ýal baýlygy görkezip, olaň içini ýakyp. Olarda görüplik duýgusyny oýurjak bolmak, gözü gitmekligi oýurjak bolmaklyk, ol bar şeytanlykdan başga zat däl. Şonu ýöne gizläp goýwan bolýar. Gemede gurdum diye. Nädip gemede sen on ýal jaý gurup bilýän, eliňden aldyrma. Şunun mara, şu medeniýet türkmenleri, medeniýet bolan zat, onuň şonum alkyşlap otyrlar, şonu ýüzüne seyilip otyrlar. Şo jaýyň sırtyna dyksana ýok etsene diýip bilýän adam ýok, ýüzüne seyilýärler. Şo edilýän adam bir bolaýmal zat ýokmunda kabul edip otyrlar. Olam näme görkezýär? Beýlekler hem şonu ýalat gurup bilýär, şonu ýal bir näme, şonu ýal edip gijeňlejekdigini görkezýär. Ondan wana bir tupu oýluň bar, aňyrsyna her edip görýän bolýar. Bu aňyrsynda gat köp näme kökleri bar da, bu sebäpleri bar, bu objektiv sebäpleri bar bu aňyrsynda. Bu aňyrsynda bilimsellik sowsuzlygy meýatçyr, adamlaň bar medeniýet zat öwrenmek bar. Bir adajyk edebi kram öwretilen adam şu zatlary etmeli. Şonu edýär diýmek şu aňyrsynda edip terbiýe berýän adamlaň özünde ýa yeter yetmezçilik görkezip otyr. Halkyň kollektiwlerini medeniýet edip ýene bir zat bar. Halk şonu şu edýän ýaramadlygyny şonu ýaly bir suwjuk zady, şonu ýaly bir pisindiňe oturmaýan zat, halkyň köpçüligi hem şey kabul edip oturan bolsa bolaýmar zat ýokmunda. Bulam näme görkezýär? Kollektiwlerini medeniýet görkezýär. Jemgyýetiň öz medeniýetiniň şu derejede düşenligini görkezýär. Oňa aňyrsynda da bölgeden başga zatlar bar diýmek, sen terbiýe sizde jemgyýetiň aglap köpçüliginde bar bir normal edebi kram terbiýe hem ýok diýilen düşünje gelýär. Şo zatlar onda enata tarapyndan bir berilmeýändir. Telewiziýa zady gepleşikleň üstü bilen iki berilmeýändir. Eger berilen bolsa şo zatlar bolmazsa, halk gollamazsa şol köpçülikden bolsa. Köpçülikden halkyň medeniýet edebi kram ýokary derejede bolanmasa şonu kabul etmeli, şonu edip otýar. Sonunda galy berse de bilim sisteminiň özünde adamlara näýe bilim berilýär, näýe terbiýe berilýär, enataň bermedik zadyny bilim puwdagy berýän bir berýärdi diýip arzu ederýärler de Türkmenistan öz içinde. Ana arada näme dep pikir soraşyp geçirim bolýar bir TikTokda. Iki tane ýaş gyýdy gurulýar. Biri men 20 ýaşymda diýär, beýleki hem 27 ýaşymda diýär. Ýöne köje sorak berýär, ýöne köje sorak berýär. Benim yaşlanmadan iki tane vekiline öýdüm mutonýany bular mene diýen bular okujaýyn orta mekdep guturdum. Karay bular bilimini ýerden aldyka.
Bular diýen jemgyýetde ýaşanda bir telewizionda zatdan eşden oklanym ka ýöne koýjak adam. Amerikan prezident neme paýtagty näme diýär? Amerikan paýtagty haýsy şäher diýär, ol paýtagt diýen söýdüň nämedigini bilen o. 27 ýaşly gyýt paýtagt diýen söýdüň nämedigini bilen o. Ondan olýar uruşturup tudurup beren ol näme diýärmi diýär, sartaşly diýärmi diýär. Prezident dip düşünýärdi. Paýtagt bilen prezidentin tapawydyny bilen o. Onuň ýene bir sorak berýär. Ýa-da mundan ne 10 şundan ne 10 ýyl odal dogulany bolsaň, häzir sen ýaşyň näçe bolardy diýär şonu bilen o. Kämillik ýaşyna ýeten 20 ýaşly gyýy bilen 27 ýaşly gyýy. Şundan 10 ýyl odal dogulany bolsaň, şu an sen ýaşyň näçe bolardy diýip ýöne köje sorak berýärdi. Ol bara birinji, ikinji klasyň çağatyny düşünüp biljek zat o. Men mektepde okuduk gördüm, goşmak, ayırmış o hasap etip nemelerini. Birinji klasda geçilýän zat şol, birinji klasda. 10 ýyl mundan odal doglan bolsaň, şu an sen näçe ýaşyňda bolardyň diýip soradan birinji klasyň çağalaryny, bidiň dögürmeniň çağalaryny o. 10 ýaşyň bolardy diýip aýdyp biler, şular aýdy bilen ok, şonu aýdy bilen ok, anan ýagdym. Ine diňläp görüp. Amerikan paýtagty. Nerede? Kim aýsa? Uçturup bereler. Hey. Bir yerlikli jogap ber. Prezident o. Paýtagty nerede? Amerikan paýtagty. Afrika? Men 30 ýaşymda. Şundan 10 ýyl öňçak doglan bolsam, näçe ýaşymda bolýar? 30 ýaşynda 10 ýyl mundan 20 ýaşynda? Ýok. Sen 30 ýaşynda. Men 30 ýaşymda şu wagt. Şundan 10 ýyl öňçak doglan bolsam, näçe ýaşymda bolýar? 20 bolýar. Şundan 10 ýyl bolsa bara 2026-dan 2016-a geçme bolýar. 40. Ýakynladyň. 50. Geçikdiň. 45. Ýok. 44. Ýok. 42. Aşakladyň. 44. 46. Ýakynladyň. 47. Men 30 ýaşymda, şundan 10 ýyl öň doglan bolsam, näçe ýaşymda bolýar? 10 ýyl 20 ýaşynda bolardy. Ya goşmalymy? 20 ýyl öň doglan bolsam, näçe ýaşymda bolýar? 2026. Sen ýakynlaýan 42 diýip. Aşarak etdiňe. 40, 41. 40'dan aşağı. 43. Gıyla, Mercan näçe ýaşynda? 27. 27 ýaşynda. Şundan 10 ýyl öň doglan bolsaň. 17 ýaşynda bolarmy? Aşağıda ýokary. 10 ýyl öň. Awa şundan 10 ýyl öň. 37. Nähti 37 bolýar? Ümit ýa. Awa şundan 10 ýyl öň doglan bolsaň. Şu adam 27 ýaşynda. Şundan 10 ýyl öňem doguldum. Bir de öýde bar ýa-da. 2016-da doguldum. Ona. Näçe ýaşynda bolýar? 16 ýaşynda. Ýok, ýok. Näki bolýar? 34 bolýar. Gıyla başa näçe düşündireýin? Sen näçe ýaşynda? 20. 20 ýaşynda. Şundan 10 ýyl öň doglan bolsaň. 10 ýa. 30. Ýakynladyň. Men ýakynladım. Awa. Şu wagt näçinji ýyl? 2026. Şundan 10 ýyl öň doglan bolsaň näçe ýaşynda bolýar? Şundan 10 ýyl öň näçe bolýar? Şundan 10 ýyl öň. Öňde bar ýa-da? Awa, öň öňde. Şundan 10 ýyl öň öýdüň, näçe ýaşynda bolýar? 20. Gıyla men näçe? 37. Näçe düşündirin? 37, 38, 36 bolmy? Samany men 20 ýaşynda. Sen 20 ýaşynda Sumat. Ýok, Sumat sen 20 ýaşynda. Sumat 2026-njy ýyl. Şundan 10 ýyl öň doglan bolsaň, 2026-da näçe ýaşaýan? Şundan 10 ýyl öň näçinji ýyl bolýar? 2036 bolýar. Ýok, soňra bolýar ola. 10.
Seret 2036 şundan 10 ýyl soňra bolýar. 2026-dan 10 ýyl öň haçan bolýar. Ay böyle geçti. 2006 mı? Men bunu näme üçin görkezip oturýarym? Ine şu ara Türkmenistanyň bilim sistemasynyň beren miweti, berip oturan miweti. Umumaldan. Cemiyetiň haýsy tarapyny aldan men şoň üçin dürli tarapdan görkezýänler bilen cemiyetiň haýsy tarapyny alýan bolýar. Aşağıda tarapdary weýrançylyga tarap gidip barýar. Aň düşünje, medeniýet, bilim, sowat, ansap, rehimdarlyk, duýgudaşlyk hemme taraplaryn alýan bolýar. Bir hili türkmen jemgyýeti ýöne bir hili düşünýär, doglaga tarap gidip barýan ýaly çagyşak gidip barýan ýaly. Biziň döwrümizde, biziň gaýdan döwrümizde, o kynçylykly döwürlerde de 90-njy ýyllarda taýýullar ganyň bunýaldat ýokdy da soňra waka görýärdi, howpurun ýa, o şu ýaşdan bolup beren şu tendensiýeler görýärdi, bar nir barýany bu diýenler. Bunu katana adam bolup ýa men ýa ýene biri gepläp ýa Talib Abbas ýa ýene bir katana adam gepläp barap, bu ýöňüni alyp bilmeýär ho. Köpçülükle edilmeli zat, o da aýdyşmaýaly. Şu intelligensiýa diýilýän toporun wekilleri wa, özlerini hakyky watandaşlar saýan bolsalar, türkmeniň döwletiniň hem halkynyň hem bir adajyk geljeginiň aladasyny edýän bolsalar, şulatlara beperway garamaly däl adamlar, garamaly däl. Edebi kramam ýere çalyndy, bilim sowudam ýere çalyndy. Namus mertebe aram ýere çalyndy. Indi ýöne näme diýse de bolup durup efirden. Ana arada geçen ýyl görkezdiler. Ýene de siziň ana arkadaňyzyň ýegenleri tutuş giden bir vilayetin raýatlaryny, adamlaryny we halkyny aýallaň jyntowaryna ýapylýan terapla diýip atlanlar ýaro. Görensiňiz siz onu nemede sosial ulgamlarda henidem ol elden ele geçip ýörol neme? Video. O çıkýarlar özleri. O çıkıp ol keyip çekip börler, gymmat maşinlara minip, çölüň içinde. Öňlerinden onuň ýene bir kuşdan uçy çykýar da, o gurgullarym o mardan gelipdirler, o Mar welaýatynyň inne ahala ýakynrak ýerlerinden gelendirler dary. Şoň üstünden izdiwaç edýär, ýanky nemeň siziň arkadaňyzyň ýegenleriniň biri. Oň adam Jumamurat Rejepow. Jumamurat Rejepow bolany kim bolýar? Jumamurat Rejepow diýilýän Ananadar Rejepow bar, ýanky nemeň haram bolýan giýewdi. Gurbanly Berdimuhammedowyň giýewdi. Gurbanly Berdimuhammedowyň durduna wat diýip aýallagany bar. Şoň äri Ananadar Rejepow, Nadar Rejepow. Şoň iki tane dogonyň, erkek dogonyň ogullary. Şolaň biri Jumamurat Rejepow beýlekden Kemal Rejepow şo taýda videoda görünýär da. Başga da bar şoň ýoldaşlary bar şo taýda. Ýa-da şo taýda Jumamurat Rejepow şo marly awçylaryň üstünden gülýär da. Füýär o sizýä marly diýip bolanda näme bolýar diýip, marly bolanda diýip, marly diýip trapka diýilýär da, eski diýilýär, marly diýip. Ors dilinde. Sizin şon ýaly eski öýrem diýen näil eski diýär. Aýallaň jyntowaryna ýapylýan eski diýip paýş höway diýär şon. Tutuş maryň milletini, maryň halkyna, tutuş maryň halkyna hemme millet oň içinde bar. Oň içinde türkmenem ma öýdüge ma şo marda, Mar welaýatyna bir ýaşaýan o da şoňa degişli. Biziň hemmemizi şu orta jyntowaryna ýapylýan terap edip goýdyna diňleýän goýdy. Ýene bir geder diňleýänem boldy. Marli, amma oynayalım Marli. Sen mi tekeler çok oynayın? Buradan gideceğiz. Gel kılını. Amma oynayalım, tırıyaslı Marli. Öyle bari. Ayağım ben nefisine bak seni gülüne. Bağışlan o paýş sözleri eşdilýär da. Onu men aýdam mokda gynansak da şonu gulungyz bilen diňleýän diýip men şo taýyň üstüne mara ýanky yapman berdim da şo tetin. Ine şo prezidentiň hem şoň kakasanyň nebereleriniň içinden çykýanlar şolaň gatnaşygy, şolaň beýleki welaýatyň wekillerine bolan gatnaşygy görkezýär. Özüňiz gözüňe getiriňiz. Bilintek jemgyýete çykanda özlerim video alyp şonu bir ýere goýup durlar. Gizlemeýän.
Gizlemeyen şonu bir yer koyup durlar. Öz aralarına onna yapık kapılan aňyrsynda, öz maşgalalarına gurrun edenle marlar hakkında. Ya Lewaplar ya Daşoğullar ya Balkanlar hakkında bular näil gurrun edýärka? Bize bular näil garaýarka? Marlara garaýanda adyna görkezdiler, aýtdylar. Intek on yüzlöýje zady. Jan torgana yapylýan tiryapga siziň baryňyz diýip. Indi şuna çykdy da anay, sosial ulanlarda ýaýrap berýän nara. Nime näme aýtjak bolýan? Men pikir edýän hanýan özlerini watanseýer, arnamys hakyky türkmen men öz mertebemi islenlik ýerde goraryn. Tapagy ýok, kimiň öňünde goramaly, kime garşy goramaly, men öz mertebemi degdirme näme diýip biziň üstümizden hem gülüp bize de döňük diýip beren nemeler bardy. Ine diýänler Sidiňine bolmanda marlar ine diýän. Mardaky özüňiz watanseýer diýip hasaplar biziň üstümizden neme diýip berenler, bizden döňük ýasap berenler, satlyk ýasap berenler. Näme üçin çyňkyňyz çykmady? Siziň orta ýapylýan tiryapga bilen deňedi. Menim garaşyp gördüm, ondan muna seyredip görýänler, şo video paýlaşan ýerlerine neme ýerýänler, kommentary bölümine ýerýän. Sesler şikaýet nädersiň? 2 aktivist ýazýar. Neme dip, tanqid edip şonu ýazgar. Aktivistligini görüp dur, 2 tesvirlerde. Şo videolar aşaryn. Galanlar bar. Ağızlarına su alan ýaly anonimam ýazyp bolýar şo. Anonim de özüňi tanadyp ýazyň. Siziň diýme hakkyňyz bar. Näme üçin sen beýdip oturýarsyň? Bolýar siz ýegen ekeniň ýöne. Näme üçin giden welaýatyň halkyny beýdip kemsi diýäňiz şonuňyz bolýar, ama şonuňyz kanuny aýtmaý diýip sonra berseňiz siz ýegnarlar öýdýäňiz. Ýegnamazlar. Köpçülikleýin ediň şonu. Köpçülikden eden bolsaňyz müňläp, 10 müňläp maryň özüne ilatyň özü 2 millionyny maňyrda azaplanýar. 2 millionyny maňyrda azaplanýar maryň ilat. Şo taýdan 2 adamam ýüzüni açyp çykyp bilmedi, bir adamam ýüzüni açyp çykyp bilmedi, diýip bilmedi. Näme diýip oturýarsyň o da? Näme üçin biziň giden bir maryň halkyny beýip kemsidi oturýarsyň o da? Atababadan şu taýdan gitdi, o Seljuklan gelip şu paýtagda şu taýda boldy, şu taýdan ýaýrak gitdiňiz sizem diýip näme üçin öz atababaňyzy topugyny atababalarymyzyň nesellerini beýip kemsidi oturýarsyňyz diýip ýekeňizden çykmadylar siz. Hani erkeňiz? Hani gaýratly türkmenliňiz? Yo, siziň güýjüňiz, siziň gaýratyňyz goşadyrynyň içinde gaýratyňyz. Görgül aktivistlere ýetýär. Şolaň üstünden hekek bolan bolup, şolaň üstüne sürünmäge näme? Watana dil ýetirýän o. Näme o döwlete dil ýetirýän o? Näme askar bilýän diýýän o? Gella ýurduň içine diýip, ana ýurduň içine diýip oturýar. Ana dil ýetirýär oturýar, şol watana dil ýetirýär oturýar, şol watan nämek näme? Şo halkyň watana, halk bilen watan aýrylmasy da. Halka da dil ýetirýär oturýar, sen watanyňa da dil ýetirýär oturýar. O näme üçin gaýratyňyz bar siz? O kimden gary görmejek bolsaňyz da o. Allah'ım rahimiň eli ýetenok da diýetenok. Elinde polisi ýok da ýok. Hiç da dedibilenok, şoň üçin bu ejesinde diýsen bolýar, bajasyna etsen bolýar. Talip Abbas'a da söýgünseň bolýar, dil ýetirseň bolýar, beýleklere de näme diýsen bolýar. Hanon ýaly gaýratyňyz bolsanda baranajyk eline häkim bolan adamlara da diýip görmünmi? Gözüňize basyp sizden tiryapga ýasady. Gözüňize basyp sizden tiryapga ýasady. Şonu diýme de diýbilmediňiz. Men size aýdamok, barıň da gidiň de ýakalaşyň diýem moňa. Ýa-da barıň çykyň da sizem söýüň diýem moňa. Ýok, kanunyň çägine diýim. Kanunyň çägine de diýip bolýar, sizi basma diýen edibem diýip bolýar, size alar bermedi ýalam edip diýip bolýar. Näme üçin bizi kemsitdiň diýip sora goýup bolýar. Näme üçin bizi kemsitdiňiz? Näme üçin kanuny bozduňyz şu taýda? Ýagny tire taýpa ýegirenjini oýarýan zat aýtdyňyz. Millet paradlyk etdiňiz, tire paradlyk etdiňiz. Buňy öz agyr jinayet diýip näme üçin diýmediňiz? Diýbilmersiňiz. Sebebi ýan kaýdyşym ýaly. Sizde musulmançylygam ýok. Sizde türkmençiligam ýok.
Sizde adamçılygam yok. Adamam diýibiljek däl, näme üçin diýip adam diýilýän adam iň bolmany şular ýaly ýagdaýda, şular ýaly derejede kemsedilen ne? Iň bolmany söz bilen öz mertebesini gorajak bolar. Öz mertebesini gorajak bolar. Şoň üçin wara beýden ol biziň öňümizde gürleýän bolmaň, kommentary, tesirlerde, zatlarda barıp ýatan haýwanlarça düwetdiňiňizi görkezýäňiz. Anonim bir psevdonima ada dulanan bolup bir höwen bolup eneden bolup erkek bolundy öz hakyky adyňyzy ýazyň şonu da siz şu haramzadalaryň arkasyny tutsaňyz da biz bilen wara öz adyňyzy bilen gürleşmekden gorkýaňyz da adyňyzy bilen tesir ýazmakdan gorkýaňyz da bolmasa şol sarpy tözler bar. Şol siziň üstüňizden häkimlik edip oturan gudroty güýçliler bar goşa dyrnak içinde. Siz şolara arkaňyzy diýip şolary goraýaňyzda bize garşy hüjüm edýäňiz. Şonu da adyňyzy görkezip bileňiz. Olara gerek gelene tim bol siz adyňyzy görkezip bilmeýär. Ýene bir gedek aýdýan sesiňizi çykarmagyňyz üçin şo meselede siziň hiç şeýdiňi türmäge basýany ýok. Üstüne 2 milliondan gowrak maring ilanatynyň içinden 200 adam çyksyn, sesini çykaryp. Protest ediň diýe moko, köçe çykýan diýe moko, üýüşüň sesiňizi jemläňde TikTokdan ýazyň, Instagramdan ýazyň. Kollektiwleýin ýagdaýda. Näme üçin birine maring halkynyň wekilleri, biz maring ýaşaýjylar. Näme üçin bizi olar ýaly bilen deňediňiz? Näme üçin bizi beýle kemsetdiňiz? Biz şoňa münasip boldukmy diýip. Näme esasında siz olar ýaly hukuka eýe bolduňyz? Bizi kemseder ýaly. Haýdy kanun oňa size ruhsat berýär. Şonu ýalja sonra goýup bolýar, siziň hiç ýiňiň gılıňydan bari ýere gaçyrtmaýar. Hiç ýiňe zadar berilmeýär. Ýöne siz şonu medi bilen dok. Ondan bu ýagdaýda bara nirik wariasiýan sonra uýa çykýar. Men bu sonra wara ýanky şo sonra men näme berindar özünden watansyýar, watançy ýalan bolup biziň üstümizde nemeden bolup görün, füýünen bolup hüjüm edip öldürür näsidi, siz biziň namymyzda diýýäňiz, siz biziň watanymyzda näme diýýäňiz diýip görün, bir samsyk bar, daşy uğramadyk, halleşdi. Öýden mardan ina. Menine şu haramda şu sonra verdim arada TikTok'ta gavatlaşdı da gelen bolup men üstüme sürünen. Men dur diýdim. Sen diýdim, maňa diýdim, aktivist ýen bolup gördüň, watan döňü diýen bolup gördüň, watana dil ýeterge, biziň namysymyza diýýän näme diýäň diýdim. Geldim, jogap ber diýdim, şu arada diýdim, jo Mamrat Rejep diýýän diýdim, näme ýegeni. Sen diýdim, arkadan ýegen diýdim, marlary diýdim, şuňa tiryap bilen deňe senem marly diýdim. Näme üçin? Anlaýdym, şoňa garşy gürülecek näme diýdim, gaýrat etdi şoňa garşy ýekece söz aýtsana diýdim. Näme üçin şeý diýäň diýdim. Hüm tam bedip sıradu desine yankı gurrun başka yer soğup da edip desine kaçıp gitti. Ödem. Şu vatanı gorayan, arnamız gorayan kişi olup şey dip böyle haramzada da var ya, men vatan söyer diyen haramzada. Halkın son kuzca pulunu sapırıp bara alıp soyup alıp şoň hasabına ýaşap görän haramzada bolup çykýar-da. Şu halleşiň özü. Ine soňky wagtlar ýadyr peýda bolup urady. Eýem soňky bir näçe ýylyň dowamynda bara, ine şu Ýewropa gelenden soň Polşada ýaşap ýördi. Polşada işläp ýör. Şo taýyp gelen bolup bara men adamlara kömek edýän, men sizi Ýewropa getirip bilýän, ay bärde tanışma, eýlenme, beýlenme diýip bara. Ol arkadan bara Instagram üstüne, TikTok üstüne, zadyň üstüne, sosial ulamlaryň üstüne, telefonyň, email üstüne bara. Bir giden adamlar anladyp bara olardan pul alyp ay hen Wengriýa getiren, Polşa getiren näme diýip iň soňky köpüklerini o taýda görgüldirem näme diýär o soňky pullaryny toplap, karda alyp, kol alyp, bergäm atyp, prosende atyp, şey diýip iýberýärler, bunu şoň hasabyna ýaşap. Bir adamam getirmeýändir. Şoň hasabyna ýaşap ýör. Öýdem men ýa watan söýür diýe, men ýa watanymyň adasyny diýen diýe, sizem watan diýeni diýe, siz halkyň düşmany diýe, olam halkyň dostumyşyn, olam halkyň gowunlarymyşyn, şey diýip berýär.
Öden patbeşiklerine deret. 10 milyonlarca patbeşik var. Haydi ne bir platformada altan da. Şolum avraydan peydalan yara. Şoňa yaran bildirim yaranjak köplerine soň kuwatlar bildiler şoň kimdigini şoňa garşy çykşy edip bilýänem. Ýok üýtüşip. Ina sesini ýitirýänlerim näde bitirýär? Ýüzlerini açyp şok. Kötünen adamlar açyk çykşy edämeli. Bolýan başga adamlaryň üstülen zadyny ýa-da ýüzüni gizläp bar. Şeýdi waýdýarlarda ýani şoň eden haramzadylar hakynda da o wagtda gidip beren türkmenleriň biri Türkmenistanyň içinden bir ýeriniň kötüneni hakynda maglumat bardyr. Şol Owganistanyňky bir oglana ýetirýär. Türkmenistanyň içinden. Şo halda işe pulunu bideren biri. Şunu sosial ulgama çıkarıp bersen diýär. Bu nämen görkezýär? Diýmek Türkmenistanyň içindäki tanışlary bar. Şo kötünen adamyň tanışlary. Şolaň biri onlara adilik bermeýändir. Gelip şo Owganistanyň bir türkmen tapypdyrlar. Şunu sosial ulgama çıkarıp bersen diýip öýden bar. Hal işiň tesini näme ýadypdyr şo taýda? Pul bermeýänini görkezýär. Pul alyp pul bermeýänini görkezýär. Şonu bir görgül Türk Owganistanyň bir türkmen çykarýar onu TikTok'a. Ýene aýdýanlar. Şo diýen Türkmenistanyň içinde ýaşap beren şo kötünen adamyň diýär. Öyle mollum adam eken şo taýda aýdýaram hali işin böyle. Şo diýen sosial ulgamlarda oturan diýen türkmenliň içinden öyle tanış bilişleriň içinden. Nüjeli diýen bir adam tapmadyk şo diýen efiri goýar ýa. Tapmanlar. Şo nämen görkezýär? O şu kötünen adamdan özünün şu derejede nadan gorkokdugyny görkezýär. Özlere kötünipdirler. Öz haklary köýüpdir. O taýda olarda günah ýok. Indi özlerini köten adamyň günah hakyny aýtmak üçin o Owganistanyň bir türkmen özlerini şunu çykaryp bersene diýip ödem ýadyp alypdyr. Ina şonu dinläňi, şoň tesini, ýagan tesini dinle, haliş bilen ikisini. Sana ýerde atyk görle, bolly ýaşul sylaň olur, garaş diýen, garaş ýaşul sylaň olur, bolly ýaşul diýen mollum adam ýoş sakin bol, hemme atyk görýän ganjyk güjük ýalan, o zaýbalym redaýdyň o. Şu $250 yapılýar diýen arkaýyn ol. Onu ýerine yapılýar diýen şo puluny. Oho, alaýdyň no dogunyň kene $2000 berenler emedi otur. Sen o allyň o sapsy meçem iýdiň o WhatsApp o. Sen blog edip diýini bilem o men o. Bollet berilýär şo puluň. Sen ýejeňiz kene şo pulu berilýär, şo ýejeňiz kene pulu berilýär adaňa. Sen ýejeň men ömrümden blogsoň. Yo, men sana düşündir, otur ýaşul şo ýaman problemalar içinde emmekde bolýan zat mende de şo pizze stresde. Barmın dur sabır et diyen yetişen skenin dünyasında diyen yetişemok diyen olun. O zaybal ettin o yesemezsen bilen duray o. Duray diyen duray. Düşündürüp dur sana bolin düşünen o. Siz o min sana min yekadım. Sen pul vermem sapmarsın diyen mi? Rubl attım diye şoňa 20 rubl attım diye dekondal bilemok Tinkoff'tan 20 rubl attım rahat şu an. Gelir dedi şunun içinde 20 rubl Hasan kontrol etsin neydi? Amors dedi men şunun pulu geçiremok. Men öňüm bilýän şu. Tinkoff'tan da attın geçse geçirse menden aýdaryn. Dekont berse geçen son dekont berýär dedi. Sen garaş? Ülseriň şo taýda näçe bir $250 gurrun diýär. Wala nara hali şo taýda geçirdim o geçirdim diýär. İlk feýugnya soňam ýygynyň geçirdim diýen galasa goýup da geçirdim diýen soňam diýenden soň şo taýda tekstini okusaňyz ola adam ýa-da. Sen geçirdim diýen soňam geçmedi diýär, gelmedi diýär. Yalan söz diýär. Geçirdim diýip şo uzaklaşdyryp ber geçiren o öde. Öde müň bahana tapýar. Ol banka geçirdik bir ID kont bermedi eýle öyle. Şey diýip adam maryn şey diýip nemedip ber. Ödem soň şo videoň aşagyna etdim tekstlerini, ýani nemede sosial ulgamda çykanlar goýnar. Bir geden adam ýazyp bidem gidirdikine bidem şundan kötünlük tipi neme ýa-da şolaň bir ýerine tekstini görkezýän. Ýene şu video çykandan soň aşagdan berýär diýär. Salam diýär, gowmy ýagdaýlaryňyz diýär. Menem berdim $3000 diýär. Ýöne diňe diýär garaşyp oturýarys. Geçen ýyl maýda berdim diýär. Görüň, geçen ýylyň maýyna beripdir. Entägem habary ýok, inni diýär. Jaň etemet hiç ýyly jogap berenok. Hemme ýerden ýa habarlaşak bolýan ýöne bolanok jogap berenok diýär. Aşagdan milem ýazypdyr maşennik. Bolýa maşennik bolýa. Doganım diýär, senden başga 1000 adam bar diýär. Görýänmi geçen ýyl beripdir. Soňam öçürýärmişin.
tapıp bolan oňundan diye hem yerden bloklap atýar. Ene şolar ýalan biri onuň ýene de video goýdy. Ýanky videonu goýup bulam ýüzüni açyp bilenok, ýene iň bolmany öýdi, şu kösenen adamyň öz sesi bilen goýupdyr. Onam diňle. Men dokument oňaryan. Salamu aleyküm Türkmen halkım. Ýok halaly ulana dinledik. Gaýrat edip şu videolar bakın repost edin. Görmeli adamlar görsün. Gelen oğlanlardan sonra Yetmeli yerine yetsin. Hemen gaýrat edip kömek edin. Kim şu haramzadadan ağlanan bolsa ýazsın. Bir Owanistanly Türkmen dowanyň sag bolsun buňa bir video çykartdyr. Oňa diline gelenini aýdypdyr, bil milletçilik edipdir haramzada. Dakalastywa ýok diýipdir. Dakalastywa gerekmi saňa? Men 2 ýedekden öýüňe bardym. Ejeň bilen gürleşdim. Goýaýynmy şu videolary? Halk tanasynmy sen näldigi? Ejeň hem senden bizar, ejeň hem sen kesel edipdiň haramzada. Nämetsen şonet, näde bolsaň şeýdi wallya ejeň hem. Hiç kime sen ýalak haramzada ol nesip etmesin Türkmen halky. Men 2025-nji ýyl ýanwar aýynyň 7-sine dokument tapşyrdym Wengriýa wiza alyp berjek diýip. Jigiň nazar bar. Haramzada näme Türkmenistana gelmer näýdiýärmi? 3 tanak bolup akylly sırap otaýda. Sady halka allap. Her kimem şol ýerlere pul gazanmak üçin elinde baryny berip ýa kredit alyp ýa prosent alyp ýa onsun satyp size pul berdi. Utonuň bir açyk. Bolup ýörşüňden tanaw bererna garaş diýäňmi? Men 1,5 ýyl bolup gelýär. Prosent töläp ýörnü tonşdyr. 3 tane ulan dik gurlayan, men sana 33 tane ulan getirip görkedeýinmeňmi? Sen olar dinleň o gören ýeriňden blog edýän şu algydarlary. Gören ýeriňden blog etseň olar sana nädip arzyn aýtsyn. Men şu videonu kim ağlanan bolsa bilsin diýip çekýän. Öňem sen adamlar ağlap çyrkap ýörene keniň ýöne biz habarsyz galyk. Indi hemme kişi habarly bolsun. Hiç kim şoňa ananmasyn, kim pul berenem bolsa ýzyna sorasyn. Sen näle ýagdaýda bize gyzyk kyllar. Başda götüňe deňäp imelekeniň iýjek badyň. Halkyň puluny allyň, soňundan hem gaçsak bolýarmy ýok oň ýalak edilip. Ýene de bular bir gürletýär, meni basjak bolýarlar, oň ýaly ertekiň gürrüň berme, halkyň hem aňy düşünjesi bar. Sen işiň et. Sen barada hiç kim video çykarmaýa işiň etsen. Halkyň hakyny ber, tonşdyr. Samrat filan tohumunda şuna söz geçýän ýokmy ýaşullaňyz? Hiç biriňiz şuna sözüňiz geçen ýokmy? Haly istene bolup görüşüňden ton Türkmen halkyna gelişmejek häsiýet. Şuna ýol bermäliň adamlar gaýrat edip şu videonu paýlaşyp beriň, şuňa haramzadalara ýol ýok biziň haram. Görýän bu görgül bara karz alypdyr. Öden prosente batypdyr. Prosentin töläp oturýar geçen ýylyň ýanwaryndan ýa-da 1,5 ýyl geçip barýar. 1,5 ýyl bäri şu görgül adam karzanyň prosentini töläp ber. Pulnam ýydynaly bilenok ödem näme seni Wengriýa getirjek diýip ýalan söýläpdir. Indi pulnam berenok, o görgül bara pulnam aly bilenok, wiza aly bilenok, hiç aly bilenok, şakyrgam bilenok. Bulam şoň puluny sokup ýam ýaşap o sırtyndan geçirenler o pulu. Bu eline pulu galan bolsa bererdi ama. Ya berese gelen o. Düşünýär? Ödem jigden bile hereket edýän eken. Nalary diýip çygdy bar eken. Bu görgüli ýa kösenen oň öýüne de barypdyr. Ejeti görgülen bundan geçen emengdir. Ejetem kesel bolup ýatýar diýe şo sebäpli. Ödüňiz gödüňe getiriň. Gündüňe aşa näçe adam bar ýandyr o ejetiniň üstüne. Jigdem daşary ýurtda, öýdem daşary ýurtda. Ona ejetiniň üstüne bararlar da adamlar. Näsin? O görgülem dawlenýasy galyp daýyp ýatanlar urunup men şeýle gödüňe getirýän. Ana dogron ogly İnsanlar şular ýaly maşenik bolup öýdem nämemişin, men näme üçin şonu aýratyn, şonu görkezýän. Bular ýaly adam ken. Bular ýaly haramzada we türkmenliň içinde ken. Men ýoňa gepleşýän etdim ýörüýdi. Men aýratyn şonu gitjek bolýan adam. Öden wala bu haramlardan şey dip halky kösäp ber. Halky ödem en garip bölegini. Şu ýurtdan çakyp bilse bir eklenç etmek üçin, biraz garanç edeýin dip gaýtjak bolýan adamlar bar. Olaryň karz kogul alyp şonu ýerýär. Ho, bu pully adamlar bolsa otany gaýtmaýar, otany giýirjek. O bolan adam gaýtmaýar, gaýtjagam bolmaýar. Olar şo giýirjek bolmady. En soňky jogyny ýygnap, karz alyp kogul alyp ýerýän adamlar.
Bu haramzada öýden şu derejedäki garyp adamlar, şu derejedäki pukara adamlar, görgüli adamlaryň pulunu alyp bolary kötep ber. Şol uratyň özünde de bidiýallar bar, şu halkyň agyrsyna gıýylýanlar, şol halkyň derdine gıýylýanlar. Halkyň derdini golgap şonu biradajyk bara ýokarky hökümete da ýetirmek üçin alad edip beren adamlardanam, bidiýallardanam. Watan döňüklerini ýasaýa, halkyň duşmanlaryny ýasaýa. Keteden sine diýenlerim, sidiýanlar, sizin köpüňiz bar, şu wagt gepleşip görüp oturan bir diýen samsyklar, haýwanlar üçin hem şol ýanky awtoritet etmişin. Şoňa patpisat edip, şoňa mylaýym sözler ýazyp oturanyňyzy görýän men sizin köpüňizden. TikTok'da, Instagram'da da hatta bir aşağına şoň goýan materiallar bar, postlaryň aşağındaky tesirlere her edýän. Ay gowumda inijik bratak gowumda gowumy, oňotmy, tüweleme, gaýrat et, eýlet, beýlet. Öýlerim görüp otur şu bolup duran zatlary var, soňky döwürdäki ýagdaý alýan. Şoňa wara sen haramlarda sen maşenik tip bilen iki adamdan tesirini okuyanla galany, şoňa yaranjak bolsa yaranjak. Mende de sogara derýär daray. Onu halkyň içinde awraýyň ýokaryk galdyrmak üçin türkmenliň içinde diýänler. Awraýyň ýokaryk galmak üçin, saňa ýallaklamaklar üçin, tenkini ýalamaklar üçin sen şunu ýal haramzada bolmalyň ka diýenler. Şeýdip halky çüýräp beren, halkyň iň soňky deresini sapyryp şoň gazabyna ýaşap beren haramzada bolmak bolsaň sen awraýry bolýan, sen watansewer bolýan, berekella bolýan. Şular ýaly haramzadalaryň haramlygyna garşy göreşdiň. Şoňa garşy sesini çykarsaň hem sen watan döni bolýan, watandy satan bolýan. Näme size men şonu düşünjek bolýan, özüňiz jogap beriň şoňa. Baradaçyk üşü bolan adamlar bar. Baradaçyk ansanlygy taklanan, ansawy taklanan adamlar bolsa, şunu maňa düşündirip berseňiz, men şoňa näme düşünýäňiz? Şu türkmen fenomeni bar. Türkmene mahsus aýratyn, başga halklarda da bar elbetde. Ýöne bular ýaly derejede bir hil köpçüliklerin ýok, bizeme dürli halklaryň wekillerini görýäsizler. Bular ýaly köpçüliklerin şular ýa haramzadalaryň awraýynyň galdyrylyp haramlyga garşy gürleýän adamdan hem şular ýaly derejede mertebesiniň baskylanyp harlanmagy ýaly bular ýaly beýle derejede ýok. Näme bir türkmen şonu düşündirip bilýäňizmi? O ýanky görgülaý diýär, men näl sen ne 3 adam diýip gurrun edipsiň bir ýerde diýär. Men taňy 33 adam tap bereýin diýär. 33 adam tap bereýin diýär. Ondan öýdüm arada aktivistler nemesine gelip gurrundan goşulanlar. Mundan haşa 2 ýyl tögörüň 24-nji ýylyň tamamyna 2 ýyldan adarak şonuna gelende de näme diýen bolýar? Men ýeň awtoritet bolan Türkmenistan boýunça diýär. Şu döwürde şol halkyň hamyny sepirip bereken bu haramzada. Şoň hasabyna ýaşap. Indi bir näçe ýyl bäri. Şu döwürde de ýögünen bolýar. Men ýa halkyň diýe iň diýe awtoritet bolan diýär. Sen diýe men bilen gürleşmäge de hakyň ýok diýip bir görgüljek bir lewapla diýär da. Lewap bolan şo da gürleşik bolýar da, düşünşek bolýar. O da aktivistler amma, aktivistler tarapdarlar amma olaryň şu kynçylyklar hakynda gurrun edip otur bolanlar gelip öňüne haýwat atýa, hemmesine aktivistlere de haýwat atdy, şo taýda aktivistler gollap oturan ada traýatlary da haýwat atdy. Ýa-da men iň awtoritet bolan ýa, men bilen isleňden gürleşip bilmeýär diýär. Men bilen hatda gürleşip bilmeýär, sen kim diýär, men bilen gürleşmek üçin näme bolmaly onda sen bilen gürleşmek üçin bir mert ona maýdana bol. Ýegenler bolmaly, prezidentiň ýegenleri bolmaly, näme bolmaly, ýa sen milliarder milliarder bolmaly, onam düşündiren ok. Ýöne diýär, sen ýa men bilen gürleşmäge hakyň ýok diýip tutýar. Hakyň ýok diýip tutýar. Ýa-da pul hanaşakmy diýär şo. Inferiň adamlar şo ýadyr men eşitdireýin. Ýa-da pul hanaşakmy diýendir. O pul wara gelip bu taýda azap edip gazanyma ol. Pikir etmeýän adamlar. Telekeçilik edip şirk edip oňa beýle ýetjek adam diýär, ol haramdan daşy vuramadyk ol. Güjüjük wara. O zatlara ban emes çatjak diýär. On başarýan wady näme eken? Näme bolup biler şolar ýaly haramzada? Diňe adamlar allama bagyşlaň bolan tek iş dokuş edip adamlar sokmak, şoň hasabyna ýaşamak. On bar başarýan zady şol eken, şoň bilen ýögünüp otyp pul hanaşaň wamy diýip onam diňleň ha. Men Türkmenistanyň iň awtoritet bolan ýap efirim.
Men Türkmenistanyň iň awtoritet bolany ýap efir mikrofonu. Mega kime mebez, mega senden gelen pul mana pul yok. Mega sen hiç kimsen. Sen kim, men kim o? Özüm yerim. Men seni asab edem o. Sen kim o? Men gel awtoritet bolanyň ýanyna sen kim? Men bilen iki put gürleşmäne bagyt seýaňga sor. Men 2000 gürleşim ýok sen üçin bagyt şol. Boldy. Bagyty gulanyň ýapay mikrofonu. Sikerim senin baktığını ya. Siz kim, men kim o? Özüňiz meňle deň ýapýarsyňyzmy? Pul sanaşyp bolýam siz bilen. Pul sanaşyp bolýam siz bilen. Indi seredin, indi nadanlyk näme getirýär? Men diýjek bolýanym gadymma kollektiwli nadanlyk. Indi soňunda näme getirýär? Şular ýaly haramzadalyň edenetdiligine getirýär. Ýani siz geçirimlik etmelerle da geçirimlik edip oturýarsyňyz. Göz yumurlarla göz yumýaňyz. Garşy durumlarda garşy duraňyz, şoňa ýol berýäňiz. Ondan köpçülüklerin bir üýşüp ýagarmal ýerine de guramaçylygam ýetenok siz bir üýşüp bir 5-10 tane adam bolýan bir çykyş etip bara şunyňa da bolanok da diýip ýa ine şu haramzadan işi nädir köpçülükden şonu kötenen adamlar dil biriktirip ýa-da suwda arda berip bilýärler. Şona medi bilýän ýok. Diňe dertlerini internetde aýdýarlar. Sosial ulgamlarda o taýdylary ýüzlerini gidlämäýär. Siz nämeden gorkýaňyz? Kötenen size. Olam sizi köten, ol jenayetçi, senem jenayetten kötenen adam. Netijede näme bolýar? Netijede şu ýokurkulardan başlap ýa-da men diýjek bolýan adam. Şu yegenler diýilýär, ýeneler diýilýär. Özlerini wara inni halkyň üstünden höküm sürýän elitejip hataplayanlar var. Halkyň hatabyna baýap, bolmajasy bolup bujuruq artyp zaýalanyp, beýinleri zaýalanyp gidenlere özlerine olara bir neme hataplaýarlar. Bizinde näme istegen bolýar diýip. Halky alga alan oklar. Halky saýan oklar, olar onsyna saýan oklar. Ondan daşy vuramadyk şular ýaly güjüjükler bar, daşy vuramady. Buň arkasynda daýam ýok, ýegenem ýok, hiç adam ýok. Hiç adam ýok. Diňe şu ýokurdaklara yaranmaklyk bar. Şolar öwün bolup zat eden, öwünem ýegenleri bilen bir tanyşýal eden bir görkezip tanyşdygam ýok, hiç adam ýok. Ondan wara ol ýokurdaky çüýrükler hakynda gurrun ýok. Şular ýaly daşy vuramadyklara çenli wara halkyň üstünden ondan izdiwaç edip başlaýar. Onu da halkyň ödügi näker? Halkyň ödügi näker? Sebäbi wagtynda dur diýip bileňdi. Guramaçylykly iş edip bileňdi. Guramaçylykly garşylygyň bir ködip bileňdi. Ondan bu näme diýip başlaýar? Siziň ýeçeňiz näme deýin? Çünki şulatlar bolup durka, siziň wara halka ýüzlenip, tutuş Türkmenistan halkyna ýüzlenip, ýanky daşy vuramadyk, haliş haramda arada näme diýär? Çykyş edýär. Size diýär bulamada o diýär, siziň şu günüňiz bara diýär. Ýani diýär, ýere çöreňiz ýok, daşary ýurtda atda işläp ýörsiňiz, zat edip ýörsiňiz diýär. Eklenşdip daşary ýurtda gidýäňiz zat edýäňiz diýär. Size diýär şulum köpüň diýär. Siziň diýär internetiňizden eliňizden alardym. Men diýär asla telefonuňyzy eliňizden alardym diýär. Baryňyzy ýurdan getirip diýär. Gözüňizde ot ýakardym diýär. Näme üçin diýär? Näme üçinmişin? Bular diýär daşary ýurda gidip başlady. Onuň erkekler çykýar daşaryk, aýallar jelepçilik edýär diýär. Hemmetinden bir ayaktan sürýär. Baryňyzyň hedeňiz jelep diýär o. Her iki sözüniň birem ýejeňiz näme deýin? Tutuş halka ýüzlenýär. Tutuş halka ýüzlenýär. Dinleň şonu, ine dinleň. Kunapşyňyzdan ma Türkmenistan içine diňe internet ýapmaly tutuş gerek internet näme gereksiz internet näme diýen internet bilen. Ha o nämeňe ulanýaňyz? TikTok ulanýaňyz ondan. Ondan. Kunta içiňizde Türkmenistanyň içi. Tutuş kuntu gana, tutaş naýlaýmaly tuturmeli. Ejeňiz ýani. Eğer Türkiýede ýerine hele kişer. Eğer 2 günlük bir ýere näme gider? Işe hele ýerine kişer. Size ejeňiz kim bulamaz size. Sizin dem gasit etmeli. Döwüm bilen hökümetimiz o ýaman rehimdar o ejeňiz ki boljok, şu halk boljok bolsa ejeňiz. Size men başa ejeňiz ki aýdyp bererdim size. Size demokrasiýa gerekmi, başga zat gerekmi ejeňiz kim? Bir kurşka suwa zar ederdim baryň ejeňiz kim? Düzelýän şeňe, düzeleňizden soň bolýar bereriz. Düzelin bir kurşka suwa zar ederdim ejeňiz kim? Am der ýani, onu ýap ejeň. Bu Koreýa bar ha, 10 sotukda klient
12 soğudukta Clint. Düşünmedim mi? Ana bolmaz. Size şol. Ondan sonra ne aradı koy veren ok. Türkmenistan'ın national lider koy veren ok ne mi? İlçeniz keyin men vapşa kadagan daşına Türk'tekiler, Orsakları, Putin'le Erdoğan çağırırdım, prezident çağırırdım. Yekeden deport eden dokumentim mamana deyip bolana on yazat yok ilçeniz. Bağırın arkaydardım. Günne de bir gedecek çör. O da şeyle şurruk çor. O içinde de yekece kartoşku. İlyalım çörük. İlyalım çörük. Sen emir gururun olmay diye. Kim bolcum şu halk olacak olsa. Ha, demir kadık karaya var. Kim Jong Un? Benim Kim Jong Un onu hal hiç un olurdum ben. Son diýende adyna ünserdingizmi? Ünserin. Seret. Öňgülene söýüp ya her iki sözüniň biri ejeňiz nämeden tutuş halka ýüzden ya ýene bir gedek aýdýar. Tutuş halka ýüzden ya bir gyjyk toparada ýüzden ok adamlar. İnterneti yapmaly diýe. İnternetde küntüçülük urşyn bolanýarlar diýe. Hemme erkeklerinde heleyler de ýerine galýan heleyler diýe. Küntüçülük urşyn bolanýarlar. Äärleri diýe daşary ýurda gidýärler bunu ýerinde heleyler jelepçilik edýär. Ona siz şunu alalaşýaňyz da şeýlemi? Biriňizden ses çykana erkekler. Şunu şu eden çykyşyndan bärini epetli wagt geçdi. Bir hepdeden köp wagt geçdi. Onu näme geçendir? Biriňizden ses çykana ok. Ýekece bir türkmen studentinden marly bir studentden ses çykdy. Orsiýetde okap bereken. Olam videosyny goýupda ýerýänden aýyrdy. Aýyrdy. Näme üçin aýyrýar? Naş erkeklik adamçylyk gaýraty ýeten oganda şoň. Ondan näme diýe? Men prezident bolan bolsam diýe, siziň baryňyzy diýe bir kuruşga suw dar ederdim diýer. Baryňyzy diýe bir kuruşga suw dar ederdim. Onuň beýdimekle näme diýe? Amy derýän ýapardım diýer. Amy derýän ýapmak diýmek bar, ol ýöne içimlik suwdan kesmek däl, ol ekrançylyk ýerlenen suwdan kesip sizi aç öldürürüm diýip otyrar. Inha prezident bolmak arzu edýärdim, men ýa prezident bolsamdym diýe-de, prezident bolmak arzu edýän eken. Ine soňky ýaş neseliň bara dünýä garaýşy şunýaly. Adamlara bolan garaýşy, halka bolan garaýşy şunýaly. Nädip kemale geldi? Siz pikir etmeň bu ýene bir aýratyn bir ulanjygyň bir daş uramadyk bir haramzadaň şun düşünjesi diňe şoňa maksutdyr diýip pikir etmeň. Şular ýaly adamlaryň taýjy ýok türkmenliň içinde, esatanam ýaşlaryň içinde. Men öňe aýdypdym. Şeýle bir nakl barda, hakyky gulya, hakyky gul. Gulçulukdan adat bolmagy arzu edýän ok diýe. Hakyky gul özüne de gullaryň bolmagyny arzu edýär. Hakyky gul özüne de gullaryň bolmagyny arzu edýär diýe. Şu gul wa şu haramdada. Gulçuluk atmosferasynda kemale gelipdir bu. Hemme zady mana şu gulçuluk sistemasyna sowaryp alypdyr. Indi başgaça pikirlenip bilen ok, bul arzu edýän näme diýe? Menem diýe şu ýokardaky gullaň, şu oturan gulun eýeleri bar, ýokardakylar. Şo gullum biz ýany özüniň gullugyny boyuna alýar, gaýtaklanýar. Men ýa şolar ýaly gullun eýesi bolan bolsam diýe. Men ýa ham sizi diýe, siz gullar diýe ham beter ederdim diýe. Men ne diýe şolun ýaly gullar bolsa diýene men ýa ham beter ederdim. Ýagny size ejir bermekden lezzet alardım diýe. Görýäň näýe isleg otýar bularda. Sen köpüňizde bar şo. Adamlar halat etmek däl, adamlara bir ýagşylyk getirmek däl, adamdan garnyny doýurmak däl, adamlary begendirmek däl, ýalaňaçy donletmek, açy çörekletmek däl, üýsiz ýugdarsyz üýletmek arzuwyn eden ok bolar. Ýok, men niýe şeýle bir lezzet alardım size ejir berip diýe. Sizi çörek tüz goýup, sizi şurruk çorba berip diýe, şondan başga dat bermän. Ýurtdan çykarman, türmäge alan ýalyp saklap diýe. Telefonuňdan, internetiňden eliňizden alyp şeýle bir köterdim diýe. Şonu garaçyny bilen aýdy. Şunu aýdyp otyrka, Instagramdan ýokarynda 200 tögerek, 200 golay adam otýar. 200 golay. Aşagynda şoňa garşy bir çykyş edýän adamdan taňan näçedir diýip taňak gördüm da. 6 mi 5 mi 6 tane neme negativ tesir çykdy. 5-6 tane negativ tesir çykdy. 200 golay adam otýar şoltaýdy. Kanunları ya açık bolan otýarlar, berekellah diýip alaş yani. Yani seslerini çıkarmana radylygyny berýär.
Ya dımmaklıgam radiyeliğin nişanıdır diýilen nakıl var da. Dımmaklyk bilen kabul edip otuyor. Indi özüňiz gödüňiň etirinde şunu ýaly haramda da başına gelýär ýurdun başına ene geljekken yetirlenmez ana kimala gelip indi soňunda häzirkileň yerini eýlemeli adamdan haramdadalyň ine şunu yetirleri şunu. Eýleýär adamlar. Indi özüňiz gödüňiň oturup buňa kakasy daýy bir neme ýok. Prezidentlikde, ministrlikde ýok meniň bilişime göre. Daýy kakasy Ejeti, yenisi, bacısı, ministerlikde turanlar var. Yedenlerini etip görenler var. Gımmat vaka cahilerde yaşap, gımmat vaka maşinler sürüp. Onun beynisinden yayıl arzu vadır edeceğini. Şular yal garamayak maşgaladan çıkan haramzada da şular yal isleg vavalsa. Halk vavatında, halka ecir vermek, halkın üstünden sütem etmek yal, şun yal arzu isleg vavalsa. Ol sütem edip oturan yokordakılan çağalarına gowardy halkyň bir geljeginiň bähbidi üçin bir gowda dedeýän arzu bahadyr öýdäňizmi? Oňşandy gatady adamlar. Ana meni gorkudiýandat. Ana meni gorkudiýandat. Dedim her iki sözüniň biri siziň ejeňiz, bajyňyz şonno da sesiňiz çykmady. Ýekije erkek oglan mardan bir student oglan çykdy garşy, bolan bir näçe sagat durdy, şoň wideosy soňa aýyrdy. Ayırttırandır bir daha dedim. Ya korkutup ya mırdan dedim. Ondan sonra şunlar yani daş uğramadık. Cik çıkarım şeydi otuyor. Üstümüzden izdivaç edip ayarlangadı, bacılangadı, jeleve çıkarıp otuyor o. Jeleve çıkarıp otuyor. Senin yerine dağılı ayarlangadın. Emmedi jelep deyip. Siz gideceğine de yanında jelepçilik ediyor. Şunu da var ayın söz üstü bilen ama o. Söz üstü bilen. Fizik taraftan yemek iş yüzünde barıp şun var almatını veren dok diýem moko söz üstüne mara öz mertebeňizi gorap bilmeýän bolsaň gorabam bilen dok gorajagam bolan dok gurrunul berdim Muhammedowler hakynda giden o berdim Muhammedowlerin ýegenler hakynda da giden o gurrun ona goýdygyn onana geçdim men ýa aýdyk geçdim ha olardan geçdim men bir garamaýan maşgalatyndan çykan daş uğramady bir jik-jiki şeýdi otyr efire çyk köpçülüge çıkıp şey diye otuyor. Üstümüzden izdivaç edip otuyor. Bağışla da soramadı. Şol yani student oğlandan men gürleştim, näme etdik, düşünüşdük, videosunu ayırdık deyip çıkış edenler. Bağışla diyen nädir? Maňa ýalňyş düşünen bolsaň bağışla diyen nädir? Men diýen bolýa başgana gödüňni tutdum, näme gödüňni tutdum diýenim aýdy bilen o. A sen günü manasyny aýdyp oturýardyň. Siziň ejeňiz näme deýinip tutuş halka ýüzlenip tura, oňa başgaça näme diýip düşünip bolýar. Siz diýe daşary urda gitýäňiz bol ýeriňizde aýarlaňyz, jelepçilik etýär diýip günü tekstde aýdyp oturýar, oňa başgaça näme düşünjek. Hemmeňiz ýugurda şoň üçin dolak getirerin diýip oturýar, oňa başgaça näme düşünjek. Sizi bir kurşçosu zar ederin, intek bulamaz size, gödüňizde ot yakaryn diýip oturýar, oňa başgaça näme düşünmeli onu? Başgaça many ýok onun. Şonda da ötünç soğuramadı. Men niye şu talip olana diye, şu student olana ayırttım diye, düşünüştük diye, yine ötünç soğuramadı. Şu talip olanın öňünde de ötünç soğuradım diýmedi. Bu näme görke diye diýmek onda var, belki hakykatdan ama. Eger siz şular ýaly kemit etmeklige de şeýle geçirimlik edip, şular ýaly kemit etmeklige de gödüňizi ýumýan bolsaňyz, şu meseleler goýan bir ýaly adamlar hem siz üçin düşman bolsa, şuna bolanok diýen adamlardan hem watan dönüňi ýasamakdan başga nady bilmeýän bolsaňyz, onda var, belki hakykatdan hem siziň var ejirden gödüňiz açylmaly. Belki hakykatdan hem siziň ejirden gödüňiz açylmaly. Belki millet hökmünde, halk hökmünde siz şundan başga adam münasibem däldiňiz. Şundan başga adam münasibem däldiňiz, o şu günkü günüňiz var. Belki şu günkü günüňiz has köpdür. Belki ýokarda oturanlar var, siziň üstüňizden izdivaç edip, nat edip, şu günlere siz halan adamlar belki size göre has yeni adam kayarçılıklıdır. Belki has yaramaz zatlar etmelidir sizde. Näler var garşylyk duýgusyny oýarmak üçin.
Näle bir adamçylyk duýgularyňyz bir ýerlerden bir dümüp çykmak üçin size belki onda hem ya beter yumruk, beter bir ýeke dawan gerekmika? Beter ejir gerekmika? Gan ýutmalym kaldy halk. Bolmasa bu gidişine gidip otursa wara watan görüşünde durmaz. Halk hem halk görüşünde ýitip gitmek bilen bolýar. Şoňa gidip otur, başga da ýok. Şoň üçin ine udak guruladım şu wagt men. Ýa-man köp näme üçin men udak guruladım? Bir giden faktları, videolar bilen, zatlar bilen men delillendirip görkezmek üçin men şoda topladım. Sen gödüňde bir basaýyn. Gödüňde bir basaýyn şoda gödüňde şu basyp görkezemizde inni sizde näme oýun ýaka men şonu biletim belýär inni. Sizin gödüňizde näil garaş bar, näil teklip bar. Näil duýgular döreýär şoň netijesinde. Biz niýerik barýar? Nirden geldik? Näme üçin beýle bolup ber? Şu bolup duran zatlar bolaýmaly zatmy? Şuňul alalaşmaly zatmy? Ya alalaşmalylmy? Alalaşmasak näme etmeli? Sizin gödüňizde näil pikir bar? Men şu zatlar hakynda biraz pikirlendirmek üçin aýdýan bolmasa köpüňiz o ýanky iki tane gyýdy bar. Paýtagtyň nämedigini bilmeýän otur. Ýani ýa-da 10 ýyl mundan odal doglan bolsaň şuň kogun näçe ýaşaýanyny bilmeýän oturan bir giden haýwanlar bar. Şolar ýa bolup ýaşap berdiň, bir giden ýöne koýdatlar hakynda da pikirlenip görüňiz. Şoň üçin pikirlendirjek bolýar diýdi bir adajyk. Pikirlenmeseňizden mara beden türgünleşmese, soň tehel kynçylyk görse, türgünleşmedik beden mara, kynçylyk görmedik bir ya fizik agyrlyk görmedik beden onuň ýöne koýjak zatlarda da ýykylyp ýatyr da. Beyni, aň, düşünje, antap diýen adam şoň ýaly şonu bara şoňa trening berip durmasaň, şoňa türgünleşdirip durmasaň şu darýa zatlar bilen bara oýurup baradasyk silkelep gözüne de basap şeýdip durmasaň ol bara odan şu tendensiýa bilen ulmy köpçülik bar, ýani köplük bokluk diýär, bir malýal onuň niýerik aňdyrylsa, hiç hakynda pikir etmeýän şu aňdyrylan tarabyna gidip otyr, gorpa gidip barýarmy, guýa gaşjakmy, uçutdan aşağı gaşjakmy. Oň bilen iş ýok, şeýdip gidip barýarmy da. Duruň ho diýip şeýdip silteläýmesek. Men maksadym şu birazjyk pikirlendirmek adamlar her taraplayın. Ondan vatanseverlik näme? Hanseverlik näme? Yalamaklyk näme? Yalayjylyk näme? Götermeklik näme? O hakyky vatanseverlik, hakyky näme? Vatançylyk bolanda näme bolýar? Şulardan hakynda da biraz pikirlendiresim gelýär. Siz näme pikir edýäňiz? Şu pikirleňidi, şu gaýrat ediňiz, şu gepleşiň aşagynda ýadyň. Gepleşiklerin paýlaşyň adamlar birazjyk pikirlenmekleri üçin, meni reklam etmek üçin näle ho? Şu meseleler hakynda pikirlendirmek üçin paýlaşyň ho. Kesip böleklere bölüp paýlaşýaňyň beý tutuşlaýyn, paýlaşýaň tapaw ýok. Ýöne birazjyk pikirlenmekleri üçin halkyň adamdan bar, biziň halkymyzyň birazjyk pikirlenmek üçin paýlaşyň diýär. Gepleşiň soňunam adatça düşmeýäl saz bilen näle sizin köpüýüňiziň hakyky ýagdaýyňyzy görkezýän bir kadr bilen, video kadr bilen jemlemekçi. Onam synedin, oňa da synedin, hökman synedin. Şo taýda sizin köpüýüňiz şo ýatakdaky duran wekiller bar, ýatakda agylly bir hökmet diýär, bilen sizin arkadagy, ýa-ni näme, milli gahrymanyňyz bar. Arkadagyňyz nutuk söýläp dur, nesihat geçip dur. Ha, o maliýatyň içinde o görürsiňiz. Maliýatyň içinde de bir giden, ýani bir belli bir janlarlaryň wekilleri bar. Ha, şo taýda käbirlengiz, öz ýüzüňizi görürsiňiz, özüňizi tanarsyňyz diýen umyt edýän. Gözläp özüňizi görjek bolan şo taýda belki görürsiňiz, belki özüňizi görmeseňiz, goňşuňyzy görürsiňiz, garnaşyňyzy, tanyş bilişiňizi görürsiňiz, hökman görürsiňiz tanyşlaňyzy. Şol agyryň içinde. Ana şoň bilenem şuňky gepleşigi tamamlamakçy. Onu näme häzirlikçede bilferdiň ýani şuň köp taýwan. Halkymyň awadan we bagça durmuşdy, ýaşady. O dörejelikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Tarihi gymmatlyklary, edebi mirasymyzy öwrenmek. Dünýä hem ýaymak boýunça atyrly işler durmuşy geçirilýär.
umuman ata-babalarymyzyň paýgasy etingen halkymyz dörejiligi, döwletçilik hasaplapdyr. Şeýdip dünýäniň edebiýatyna, medeniýet mirasyna uly goşupdyr. Şan şöhratly geçmiş taryhyna ser salsaň, pederlerimiziň beýik işleri sende bir goş duýgularyny döredýär. Şol duýgular taryhyň gatlaryna aralaşyp täzenim maglumatlaryň üstünden hem ertýär. Däp bolşary rahmet urusudumda hem din zarış günlerimde dörejilik işlerinden meşgul oldum. Kän oýlanyp şöhratly taryhymy hakkynda toplan ençeme maglumatlarymy kagaza geçirip täzem kitaba ýazyp tamamladım. Bu kitaba Hakkıyda Gowhary diýip at koydum.